Иероглифика? Да, да, и там древнекитайский язык. Там другим языком написано, там другой синтаксис, другая грамматика, все по-другому, и ты очень много домысливаешь. Поэтому у нас очень много известных переводчиков и, соответственно, очень много переводов. Каждый переводчик, он интерпретатор, и он проводит это через себя, то есть дает свое несколько субъективное видение того, что написали древние философы. Поэтому, конечно же, прочитав оригинале, у тебя будет больше представления. Да, я читала и Лунь. Это очень сложно? Это очень сложно. Лунь Юй – это основная книга это очень конфуцианства. Сложно, да. Дорогие друзья, в общем, вы поняли, я не знаю, какие вы языки изучаете, но все это языки не те. Надо учить, конечно, китайский. Чем раньше начнете, тем лучше. Это так же, как играть на рояле. Если с 3 лет вы не начали, то вас в консерваторию потом не примут. Поэтому где-то с 5 лет уже надо начинать как раз изучать китайский. Остальные все, зачем они? Но я вспоминаю одного, к сожалению, умершего теперь веселого очень политика, который мне сказал: вначале надо учить русский, а потом китайский. Так что русский вначале, потом китайский, и все будет хорошо. И тогда вы будете настоящими умницами. Поняли меня? Ну и слава. Mari Yeňiş Tikin fabriginin öňürýän erkek goýnaklaryny tede hüdürleýär. Ýokary hilli, dürli biçüli, islenlik pasyllara niýetlenen, owadan hem döwrawa, arassa bagdadan öňürilýän Türkmenistanyň yerli brend önümi inni Täze şeherimiz, Arkadag şeherini. Islenning eşikler bilen sablaşýar, dürli renkli, toy bayramlaryň ýaraşygy, ýeňşiň ajap goýnaklary. Arkadag şeherindäki Yeňiş dükanynyň telefon belgisi 864 05 50 99. Heder ýoly öz göz başyny qadim etken alyp gelýär. Atamyň maňa öwreden dünärini menem öz neslime ýetirip bilsem, armanym näme? Menem tizlere ulansadım. Atam ýalyk ysy bolardy. Men owadan oturup ýasaram. Men öz maksadyma ýetdim. Ata kesbi ogly halal bilen sözüň manysam, hut men saýlan ýolum bolmaly. Bugun hünärim bilen uly awray eýe boldum. Aý bölük me bilenimleri bugun peder dowamatynyň şöhleти bolup, kalplara nur paýlaýar. Mehriban eýleşler, edip çağalar. Türkmenistanyň döwlet sirki siziň ähliňizi Täze ýyl bayramçylygy münasibetli ilkinji gezek görkezilýär. Altyn bagalyga atly sahnalaşdyrylan sir goýullaryny görmäge çagyrýar. Çykyşlaryň dowamyna siz Türkmenistanyň döwlet sirkiniň artistleriniň şowkully sahnalaryna dünýä belli galkynyş milli aty sünnäki oýullar toparynyň ahal teke bedewlerini ýerine ýetirýän çylşyrymly hereketleriniň şeýle-de erkin ýagdaýda tälim berilen atlaryň çykyşlaryna tomoş edip bilersiňiz. Türkmenistanyň döwlet sirkiniň Täze ýyl bayramçylygy münasibetli görkezýär. Türk dünýäsiniň zadyly täsirliklerine tomoş etmäge gelin. Habarlaşmak üçin telefon belgilemimiz 36 10 95 36 10 34. Иногда нам кажется, что мы совершенно одни и ничего не можем сделать. Но, как поет мой папа, с небом ты не один. И самое главное, вокруг нас очень много неравнодушных людей. Просто главное – это увидеть. Потому что в объединении мы можем гораздо больше. В объединении сила. Вот рука. Это вот мы все пальцы. У нас получится что-то, когда мы соединимся в один кулак. Вот кулаком можно сделать больше, чем если
ты уже по одному. Когда мы объединяемся, тогда у нас получается. Тогда и масштаб, и с душой, и с настроением. И тогда вот рождается что-то такое уже грандиозное. Так что давайте объединяться, друзья. Меня зовут Вера Кинчева, и сегодня я ваш уютолог. Еще Сократ сказал, кто хочет сдвинуть мир, пусть сначала сдвинет себя. Быть небезразличным и объединяться во благо других и себя может абсолютно каждый. Просто нужно начать это делать. И сегодня мы едем в Люберцы, чтобы поделиться уютом с жителями, для которых понятие «мой дом» выходит за рамки личной квартиры. Я председатель многоквартирного дома. Нахожусь в одной из наших консьержных. Здесь жители приходят, могут оставить своих детей, животных, там, чтобы консьерж присмотрела. Сами мы пробовали здесь делать ремонт. Не совсем удачно, поэтому нам очень нужен совет профессионала, как можно что сделать еще, чтобы было уютно, гармонично и для настроения. О, зима пришла негаданно, нежданно. О, да давайте. Здравствуйте. Здравствуйте, моя хорошая. Давай, проходи. Могу? Могу, конечно. Ждете? Двери открыты, да. Ну, погнали. Проходите. Та-да! Проходи. Здравствуйте. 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 Моя добрая, заходите. Присаживайтесь. Вера. Джульетта. Да? Все правильно? Все правильно. Мы вас ждали. Слушайте, я тоже ждала, потому что для меня это... Спасибо большое. Но это большое дело мы сейчас будем вместе с вами делать, потому что благодаря вам и пространству вашему мы сможем послужить примером, как стоит подходить к своему делу и как на самом деле немного нужно для того, чтобы начать жить в красоте. Вот, поэтому я вас благодарю за эту смелость. Расскажите, пожалуйста, как у вас все здесь устроено и вообще? Вообще мы делали за недели 2, наверное, 3 до этого сами ремонт. Здесь были бабушкины обои, старая мебель. Вот этот дедулин шкаф, как Лейла говорит, шатается, как дедушкины зубы. Во все стороны он ходуном. Решили сначала покрасить стены. Думаем, давайте сделаем такой синий цвет. Купили. Банку нам дали краски, управляшка. Добавили синий кулер. Я говорю, какой хотите цвет? Она говорит, синий. Развели. Голубой. Да, голубой. Голубой. Разбавили, получилось у нас цвет какая-то бирюза. Я говорю, ну ладно, будете как на море. Типа желтые шторы, синее море. Ну, в общем, этот объем краски закончился. Говорю, бегите еще за одним кулером этим, как он называется, колером. Разбавили, получился какой-то другой оттенок. Лейла говорит, ну ладно, что делать? Будет 2 разных стены. Все, будем оставлять как есть. И вот у нас такая трехсторонняя какая-то получилась, 4-сторонняя разноцветная комнатка. Я так понимаю, что по количеству кофе и всяких сладостей к вам все время приходят в гости. Да, день не бывает всегда. И Вот с жители детьми, дома. Жители дома, да. Также могут детей оставить мне. То есть тут еще такая игровая. Ну, как гостевая и холл, здесь кипит жизнь. Мы здесь собираемся, можем обсудить какие-то вопросы по дому. Допустим, какой-то переждал человек, что-то пришел, да? Это гостеприимство называется. Гостеприимство. А профессия консьержа, это идет в плотнейшей связке с гостеприимством. Поэтому Да. у вас все Жителями, верно, да. все от сердца. Вы большие крутыши, что своими силами начали трансформацию, а я ее продолжу. Вот. Да. Хорошо. Спасибо. Я всегда говорю, девочки там в других домах, пробуйте, объединяйте людей на какие-то субботники, и так создастся костяк. И испокон веков у нас были эти субботники, это прекрасная вообще история. И если хочется жить в красоте, то эту красоту можно из своего дома выпускать и на стены идти дальше. Поэтому у меня есть предложение для Давайте. вас. Значит, здесь буду шаманить я, и ваша помощь мне не нужна, потому что я хочу сохранить сюрприз, чтобы была вот эта вот детская неожиданная радость. А вот входная группа, подъезд сам, предлагаю собраться, сейчас поднять людей, которые хотят с нами объединиться и хотят красоты и покрасить подъезд. Давайте. Да? Да, это будет здорово. Супер. Хорошо.
Все, что мы видим вокруг, все, что нас окружает, это и есть наш мир, который мы можем преобразить, добавить красоты и частичку себя. Просто нужно захотеть. Да, котик Хан? Да. Ну что ж, приступим к покраске. Для покраски нам нужны люди, которые населяют этот дом. Пожалуйста. Супер. Ну что, господа хорошие, готовы ли вы преобразить новым цветом свой подъезд, собственно говоря? Да! В чем кайф перекраски? Всегда, если что-то не понравилось, можно опять взять, собраться и перекрасить. И перекрасить, да. Отличный повод собраться. И помогают все, не только там сосед, да, уже какие-то люди там тебя уже как-то знают, уже что-то несут, а можно с вами. Да, конечно, можно, почему нет? Потому что мы все вместе, не только в этом доме, мы в районе все вместе. А потом уже, когда смотришь масштабно, уже даже с другого конца города приезжают, там, вам что-то нужно? Да, нужно. У нас там и делишься идеями, растениями, помощью, поддержкой, людьми. Вот получается целое объединение. Вот так с малого начинаешь шагами, и уже оглянулся, думаешь, начинал один, а и уже вокруг столько людей, которые душой с тобой на одной волне. Вера, может быть, эти батареи снимем? Ну, если мешает, то снимай, не знаю, как сама. Ты же у нас капитан. Капитан. Краска быстро сохнет. Да, она же на водной основе, чувствуешь, она вообще не пахнет практически. Да. Когда ты делаешь вместе, собираешься, допустим, собрались соседи все вместе, и ты в потоке энергии, ты даже не замечаешь, как время летит. Оглянулся, уже это готово. Оглянулся, не успел чихнуть, зевнуть, оп, уже здесь готово. В этом потоке энергии все вместе, все это быстро делается, на одной волне, с настроением. И ты от одного смотришь на одного, заряжаешься, вроде смотришь, там один доволен, и второй доволен, и все вместе, и когда уже результат видишь, прям на этой волне понимаешь, ну, какие мы молодцы и как много можно сделать, объединившись. Очень даже хорошо. Что хорошо? Все хорошо? Получается, нравится? Конечно. Правда нравится? Шикарно. Да. Хорошо. Лучше, чем было. Но это точно лучше, чем было. Конечно. Зеленый рознь. Я-то фанат зеленого цвета, на самом деле. Но вот этот, он прям очень печальный. Я все время удивляюсь, почему бюджет же выделяется на покраску. Почему идет выбор именно в пользу таких странных цветов? Ну, видимо, какие, может, дешевле, какие-то... Так нет, но вот тоже странно, мне Ну, скажут. можно даже добавить тот же колер. Конечно, и все. сделать. И будет приятный цвет, в котором будет классно жить. Потому что этим должны заниматься заинтересованные люди, Да. которые неравнодушны, то есть как жителям должны принимать Ну да. участие. Да. Которым не все равно. Пока всех ждешь, у одного Кристины, у других Родина, у третьих кошка родилась, а жизнь пролетела. Можно было бы уже 20 подъездов покрасить. Это правда. Вот, как здорово. Все прям, 5 минут и готово. Так вообще действительно очень мало времени. Да, прям быстро все. Подожди еще немного, ладно? Потом пойдем ко мне сосиски есть. Ну, осталось... Осталось чуть-чуть. Нет, осталось вот поменять потолочные светильники на теплый свет, и все, и будет прям красота. Да, цвет шикарный. Да? То, что надо, да. Спасибо вам огромное, спасибо за помощь большое. Спасибо вам. Это, да, начало, чтобы всем вместе объединиться и своим примером показать людям, что каждый может это у себя дома сделать, в подъезде. И Легко и просто. Во-первых, хочется больше. Хочется больше передать людям
то настроение, которое теперь у нас в доме. Хочется больше дарить, хочется больше отдать, хочется больше сделать для нашего дома. Еще потому что если мы смогли так и здесь, значит, мы можем еще больше и вот здесь, и вот там, и с каждым человеком. Хочется больше делиться. Если вы забыли, ну или вообще не знали, то наша золотоключница Аня дважды обладательница титула «Лучший консьерж мира», и сейчас она поделится тонкостями своей профессии и любовью к своему делу с Лейлой. Я пригласила Глеба. Глеб пораньше начал работать в отелях, уже в общей сложности уже 17 лет у него за плечами. И он был руководителем службы консьержей. А сейчас, вот уже 2 года как, Глеб возглавляет компанию «Хост», консьерж-сервис, которая несет эту функцию в жилые дома. Как известно, во времена Средневековья не было электричества. И как только в замках темнело, консьерж это был человек, который был хранитель свечей, потому что «сьерж» в переводе с французского языка значит «свеча». И, в общем, все обращались к консьержу, чтобы он со свечой отвел в покое всех обитателей этого У него были замка. ключи от всех дверей. И главное, консьерж был хранителем секретов всех обитателей этого замка. Когда мы с Аней слышим это слово «консьерж», мы чувствуем гордость, потому что консьерж в отеле – это, наверное, волшебник. Это человек, который может поменять настроение гостя. Даже тем, что он встречает тебя, когда открывается дверь, улыбкой, и видит, что ты не в настроении, и говорит тебе: не переживайте. Все будет Это хорошо. мелочи жизни, все будет хорошо, мы сейчас совсем разберемся. Уже настроение поднимается. И человек сразу да. же уже чувствует, Я что он с вами согласна. в зоне безопасности, что все хорошо. Вот, поэтому даже такими маленькими какими-то штуками. Да, у консьержа нет слова «нет». Нет, да. Ты просто находишь альтернативу, что-то лучшее, другое, вот, но никак не отказ. Абсолютно верно, да, потому что очень просто сказать слово «нет», отказать, а вот решить вопрос, когда… Вот по поводу «нет», извините, Да. я говорю, по поводу «нет», вот у нас был такой случай, мама спешила, у нее ребенок 4 месяца, значит, оставила в 12 часов до 7:30 вечера. Вы его кормили смесью? Да, кормила, и также там, ну, то, что нужно маленькому ребенку, там 4 месяца, естественно, там и чуть-чуть погуляла там с ним. Но все равно, как бы, да, это уважаемая Джулия, да, то есть она тоже в курсе в этом. Наша председательница дома, как бы она тоже удивилась очень, как это все решилось. Я говорю, да вот так, я прошла эту Вам практику. нужно поставить прям памятник. Да, не только вот этот вот вариант, то есть есть еще вот с детского сада могу ребенка забрать. Просто по-человечески вот я им помогаю. Человек, когда вот стучит, говорит, мне нужна ваша помощь, как можно отказать? Мы хотели здесь поговорить Спасибо. про искреннюю заботу, а она у вас уже встроенная, скажем так. У вас очень открытое сердце, это сразу чувствуется. Один известный ательер американский сказал, что гостеприимство невозможно научить, но можно нанять правильных людей. Да, да, в самом деле так и есть. Вот есть еще один момент, вот одна из хороших, ну, в училище тоже. Она говорит, Лейла, ты у нас как смайлик. Все время улыбаешься. Вот. Да, да. Это то, без чего не начинается гостеприимство. Да, да, ты прям, она меня смайликом И называет. это то, что сложнее всего научить. То, как мы выглядим, то, в чем мы одеты. Эту информацию считывают люди, и мы гордимся тем, какую униформу мы носим. Об этом, кстати, мы в «Проуют» тоже позаботились. Даже так? Да. А это очень красивый женственный бренд, и мы подобрали тут костюм, в котором вам будет приятно Безумно рада. Спасибо вам. работать, и вы Спасибо. будете его одевать как доспех. Спасибо, моя хорошая. Благодарю. Браво. Аня и Глеб. Замечательные люди. Всего рассказала то, что я реально не знала. Насколько это важно для людей, для жителей дома. Почему еще мы хотели
вас погрузить в истоки профессии, потому что мы слышали, что вы стеснялись ее. Да, есть такое. Мы говорим слово «консьерж» с гордостью. Я консьерж. Ну что ж, приветствую вас в городе Люберцы, и мы готовы приступить к трансформации. Поэтому погнали. Теперь наше самое любимое – это расхламление. Ну вот, почти красота. Теперь можно наводить красоту. Аккуратно. She's crazy like a fool. What about it, daddy cool? Цвет достаточно нейтральный, серенький. Поскольку у нас на той стене будут обои с цветами, это будет очень красиво смотреться. Человек живет в этом каждый день. Он в этом живет, он это видит. И он приходит к себе домой, и пусть человек должен отдохнуть душой, отдохнуть глазом, отдохнуть сердцем. Он приходит домой. Не просто там сухая бабка-консьержка его встретила, там, ой, недовольна. Нет, он приходит, видит, у него чисто, у него приветливо, ему комфортно. И он так выдыхает и думает, наконец-то я добрался до дома. Сел даже на лавочку около подъезда, да? А там наша красавица Лейла вышла с улыбкой, там, на кофе пригласила. И он думает, господи, ну как же хорошо, что я здесь живу. Вот так вот у нас. Джульетта сказала, что консьержная – это не просто помещение, это душа дома, куда забегают жители на чашечку кофе и оставляют своих детей Лейле, пока уходят на работу. Поэтому там необходима красивая кухня, за которой я сейчас и отправлюсь. Во-первых, не могу не сказать, что у вас как-то невероятно красиво. Я с этим зашла, я даже с претензией зашла, что так красиво. Снимают ли? Наверное, да. А? Кто придумал? Интересуюсь, нас снимают. Да снимают. Ты хочешь уйти? Нет, не хочу. Куда найти себе место? Без предубеждения. Без предубеждения, по-честному. Кто придумал? Ну, совместными усилиями, я думаю. А визуальное решение? А визуально я придумал. Это очень, очень стильно, очень красиво и талантливо. В этом нет сомнений просто. Да, я просто пришла как подтверждение этому. Просто очень радостно у себя в городе, в своей стране находить места, в которых ты заходишь и ничего не хочется поменять. Это редко на самом деле. А здесь это так. Ну, очень стараюсь. Это видно. И вы делали это с большой любовью. Вы же молодые, ну, в смысле... Ну, относительно. Не конкретно вы, ребят, давайте, а именно ваша история. Ну, лет 7, наверное, да? Скорее 6. 6 лет вы делаете Да, кухню? Да. Ну, мы раньше занимались производством фасадов, просто кастомизировали для
одной крупной шведской компании, которая покинула наш рынок. А сейчас занимаемся полным циклом, собственно, работы. Наконец-то произошел этот божественный толчок, чтобы вы начали делать... Наверное, это можно назвать в какой-то мере и так. У нас нет такой задачи, как там, условно, в 90-х, быстро что-то сделать, продать, Удешевить как бы продукт. впарить что-то вот именно, неважно какого оно качества, просто заработать там на ком-то, да. Здесь, так как мы сами, вот ты видишь, да, что мы любим как бы такую как бы эстетику, красоту, мы стараемся сделать так, чтобы клиент получил как бы классный продукт, чтобы мы могли быть уверены, действительно, что мы предлагаем клиенту тот материал, который мы сами проверили. Ну да, чтобы себе домой да, поставить. конечно. Вот. Вы приглашаете сюда кого-то еще, чтобы внедрялись другие предметы интерьера, да? Ну, есть немножко, скорее, у Кости есть свой бренд своих подсвечников, которые можно увидеть. Но это немножко такое было вдохновение, на самом деле, от того, что мы вместе стали делать вот этот проект, и в том числе мы стали делать вот такие ручки из латуни. То есть у нас в стране, оказывается, есть производство свое собственное латунных ручек. Я фанат латуни просто. Скорее, у нас это ручное производство. Да, это немножко, ну, как бы из прошлого, в том плане, что сейчас уже современная там, молодежь вряд ли умеет там работать на станке, как мне кажется. Руками. А это все, ну да, руками. А это все ручной труд. Мне нужна кухня для нашего прекрасной консьержа Лейлы, которая не совсем прям стандартная кухня, там нет вытяжки, там просто вот есть... Ну, мы делаем любые кухни, Да. поэтому да. Система Любые хранения. системы хранения. Давайте выберем. Давайте. Потому что у меня, по сути, такие тоже романтичные цвета, цветочки. Ну, мы тоже не чужды романтики. Я вижу, поэтому мне очень близко и нравится. Выбираем? Давайте. Цвет фасада. Мне вот к этому тянет прям. Давай вот этот. Давай. Выбрано очень быстро. Очень быстро, да. Кстати, очень редко, когда так быстро. Я всегда быстро очень выбираю. Ну, то есть я как-то чувствую, и все. И столешница. Ну, наверное, если это... Какой-то консьерж, вот, да. Да, то, наверное, подойдет лучше из ЛДСП. Вот у нас есть цвет фасада. Вот у нас есть латунные ручки. И к нему красиво смотрится натуральное дерево, которое, ну, поднатуральное. Мне кажется, да, я соглашусь, Под очень Всё, красиво. я согласен тоже. Все, ну все, Вот, замечательно. хорошо. Ну, это будет красиво, конечно, мы Да. обожаем латунь. И грязно-розовый. И грязно-розовый один из наших любимых. Правда? Ну, посмотри, ну. Ну, в принципе, да. Красиво. Тоже такой, ну вот, опля-ля, и очень красиво. Ну, давайте консьержу поставим подсвечники, мне кажется. Тоже. Да? Конечно. Хорошо. Спасибо, я очень рада познакомиться. А мы-то как? Нет, вы крутые, вы там классные. И очень с вами хорошо. Здравствуйте, Лейла. Здравствуйте. Сенечка. Здравствуйте, Лейла. Хорошо, вы выглядите. Я рада вас видеть. Просто Замечательно. как Спасибо. Все Спасибо. подошло. Лейла и так сияла, а теперь еще вся в золоте, да? Класс. Да. Солнечный свет. 100%. Вот так вот. Мы с Аней подготовили уникальный гид по городу Люберцы. Начнем с прогулок, например. У вас есть Наташинский парк, Люберецкий. И мы здесь написали как раз небольшие, составили гид, куда можно было бы поехать за город и что находится недалеко от Люберец, совершить такую, да, поездку на выходные. У вас тут недалеко есть Малаховка. Есть. Один из легендарных стародачных поселков помнит момент знакомства Маяковского с Лилией Брик, например. Здесь в летнем театре пели Федор Шаляпин и Антонина Нежданова. Теперь тут уютный летний парк, где летом продолжает звучать музыка, а зимой можно кататься на лыжах и санках. И недалеко от города. И прикреплять туда на новую доску, да, информацию. новую информацию. Вот так. Ага. А вы знали, что в Люберцах есть свой Гранд Каньон? Так называют карьеры с терракотовыми берегами и песчаными дюнами. Летом здесь бурлит жизнь. Люди
приезжают со всей Москвы загорать. Будем знать. Видите, как сколько всего есть. Набор полезных мелочей. Здесь мы попытались собрать все то, что может пригодиться жильцам, а вы, как заботливый консьерж, всегда есть все под рукой. Совсем скоро вы в новом костюме, с гидом, с новыми знаниями. Благодарю. В комфорте, в уюте, красиво будете приходить на работу. Мы очень хотим, чтобы вы дальше продолжали сеять вот это добро, которое искрит от ваших глаз. Спасибо. Вы, правда, невероятно. Вашим жильцам очень сильно повезло с вами. Согласен с Аней. Ну и наша обычная история, которая называется «Холодильник», который мы сейчас перекрасим. В общем, была досочка, которую вы видели, микроскопическая, пробковая. Она это неудобно, это некрасиво по масштабу этого холла, лобби, и как угодно можно это назвать, не работает. Поэтому было принято решение мною найти вот такую доску, чтобы всем было удобно это прочитать. Тут не повторяется ни один листочек. Можно поднять и еще себе досуг на прогулку выбрать. В общем, классно получилось и, по-моему, очень удобно. А сейчас мы займемся обуючиванием всей этой истории. А обуючивать будем, конечно же, цветами. Ну, просто герой каждой нашей серии Замиокулькас. Он будет не один. Самый неприхотливый чувак в мире растений. И наш практически финальный штришок – это коврик. Вот такой. Не знаю, как вы. Для меня слово «уют», слово «ковер» – это синонимы. Не сидела я в падике никогда на полу, только на ступеньках. Ну и последний штрих – это цветочек. Помнишь, какой был цвет раньше здесь? Да. Какой? Я особо не помню. Вон он такой вот, можно сравнить. Видишь? Очень мягкое освещение, мягкий свет, очень красивый. Попали прям в какую-то Сказку новогоднюю. Джунгли? Много детей в подъезде живет? Да. Вот. Можно взять детские рисунки, собрать в какое-то количество и в деревянные рамки повесить. Это сразу тоже. Или какой-то стенд сделать и туда сделать ладошки детские. Ну вот ножки на коврик постелить, а ладошки на стену. Да. В общем, у вас идей куча. Да, спасибо. Да. Спасибо. Спасибо. До свидания. До свидания. Хорошей прогулки. Да, спасибо. И тебе, дорогой, и вам. Спасибо огромное. Спасибо. Ну вот. Спасибо. Так. Ну, начнем с куавров. Куавров. Хочется очень застелить лесенку гвоздичками.
Лера. Лера. Очень приятно. Значит, Лера жительница города Люберцы и мастерица макраме. Здесь есть вот такая труба, которая пожарная. И поскольку от нее никак нельзя избавиться, вот мы с Лерой придумали плести ее такой занавеской макраме. Расставим. И, ой, я запуталась. Мы сейчас ее распутаем. Мы подвесим и распутаем. Здесь есть подвесы для цветов, чтобы добавить такого большего уюта в интерьер. Соответственно, она с одной стороны будет длиннее, чтобы перекрывать зону входа, а с другой стороны будет короче, чтобы было удобно ходить и она не мешала. Нам надо подвесить, чтобы понять, как это, насколько будет красиво. А ты давно плетешь? Я плету уже 2 года. Сначала я начала делать изделия для своего дома, для ребенка, а потом уже перешла на такой более масштабный уровень. Уже стала плести для друзей, для других заказчиков. Вот, и плету. Давай вешать? Да, давай. Так, я полезла тогда туда. Тяжелая. Сколько весит она? Получается, весит около 4 килограмм. А если полностью размотать, длина ниток где-то около километра, даже чуть больше. Обалдеть. Теперь люберчане знают, что по соседству живет фея макраме. Я планирую сейчас устроить предновогодний мастер-класс. Ага. А какая может быть программа? Я хочу либо новогоднюю игрушку, получается, шары, плетеные техникой макраме, либо ангелочки рождественские. Прям очень люблю видеть уже готовый результат, еще когда своими глазами. Вообще. Да. Я рада. Спасибо. Ну, а теперь... И фея, консьерж, конфеточку ребеночку дала, который мимо прошел, и у всех хорошее настроение. Цветочки. И давайте звать Джульетту и Лейлу в эту цветочно-волшебную атмосферу.
gotta do to make you care? What do I do when lightning strikes me and awake to find that you're not there? What do I do to make you want me? Ух ты! Класс! Прикольно. Я хотела такой цветочек. О, она еще и такая бархатная, приятная. Дети, прогулки, кофе. Это где можно взять? для таких, как я, да. О, еще и конные клубы у нас тут, оказывается, есть. Даже я не знала. В общем, такую идею нужно будет в каждый подъезд нам внедрить. Пойдем посмотрим. Блин, у меня сердце сейчас вылетит, наверное. Вера. Блин, боже мой, вообще так здорово. Это невероятно. Обалдеть. Я начну расплачивать. Замечательно. Прям вообще замечательно. Я такого не ожидала. Замечательно, да. Это супер. Спасибо тебе. Это Вера, очень ну классно. вот, не зря Вера говорит, по шамане. И холодильник, смотри, вообще классно, да, сделали. Вообще. Блин, Замечательно. супер. Смотри, Я даже такого не ожидала, что у нас настолько будет так все. Настолько классно. Это называется сделано действительно с душой. Это есть профессиональный глаз. Помнишь, я тебе говорила? Да. Профессиональный глаз совершенно другой. Уютно, все как для выполнено с себя. заботой. Как для себя сделала Да. Вера, да? Вот как для Очень себя благодарна. сделаешь. Это здорово. Это ваше рабочее место, смотрите. Прям как дома. Будете сидеть, наслаждаться, встречать гостей. Здоровские цветочки. И замечательные эти коврики. О, для животных, смотрите. Так что, если вам будут давать собаку на передержку, да, пожалуйста, вот можно напоить. Вот кухню. Кухня супер создала. Кофе. Да, кофе можно будет теперь пить и пить у вас. Помните, когда мы с вами только делали ремонт, я говорю, вот здесь бы очень хорошо смотрелись такие лампы, которые свисают. Прям вот так. И Вера как услышала. Это уголочек для детей, скорее всего, да? Да. Я даже этот диван даже не заметила, когда зашла, представляете? Ух ты, ну слушайте. Это бомба, да, мы покрасим также и в нашем втором, в нашей консьержке. Потрогайте, как будто кожей обит. Все нежно, уютно, комфортно. Лейла, я приезжаю к вам сюда жить. Обязательно. Вера! О, Вера! Ты моя хорошая. Ты моя хорошая. Спасибо тебе за все. За эту Да, уют, садимся. за это Лейла говорит, руки красоту. целовать. То, что вы это все для нас все сделали. Спасибо Я не вам ожидала, огромное. что учтено все, продумано все. Теплый домашний свет, подошел, кофе пьешь. Я заметила, что у вас кофе растворимый был. Она варит его. Я еще тот кофеман. Да. Давай сварим. Сейчас? Давай. Давайте. Давай. С завтрашнего дня с радостью на работу. Да. Прям душа будет рада. И я к вам сразу с утра на кофе. Лейла, ты где? Да, Лейла, вы где? What do I do to make you love me? Oh, what am I gotta do? Замечательно. Вот он как будто... мы без сахара? Да, без сахара. А он как будто бы прям такой... Потому что натуральный. Я знаю, вы всех радуете. Я знаю всех людей мечту, то, что мечтают, и они не могут это исполнять, вы это исполняете. И я рада, что я с вами встретилась. Я рада, я рада. Вот честно, я тебе от души говорю. Все уже. Спасибо. Спасибо большое. У меня теперь по планам, я думаю, что вот нам нужно будет начать с первого подъезда, там, пошаманить, тоже привести немножко в уют. Но у меня много идей, что мы будем теперь внедрять. Ну, я знаю, если ты начнешь, то дело до конца С вашей доведешь. тоже помощью и поддержкой. Да, обязательно.
Вот мое рабочее место. Замечательное. Спасибо, Верочка, тебе огромное. То, что ты мне такую красоту сделала. Аж радостью буду говорить, что я консьерж. Замечательно. И каждому консьержу я желаю, чтобы такое вот уют у них было. И счастливым домом мы можем сделать не только свою квартиру, но и свою улицу, свой город и даже целую планету. Этот мегаполис называют третьей столицей России после Москвы и Санкт-Петербурга, а еще городом будущего, потому что здесь давно ездят беспилотные автомобили, а вскоре в небо поднимутся летающие такси. Это жизнь своих. И я в Казани, друзья, городе, который опережает время. Если бы я жил в Казани, я мог бы стать летчиком-испытателем. Нет! Разбились. Вам было страшно, друзья? А мог бы дружить с роботами и обучать их боевым искусствам. Апперкот. Есть апперкот. Из жирных породистых кроликов. Слушай, я всю жизнь думал, что как раз кроликов нужно брать за уши. Но кем бы я ни был, диджеем, главой многодетной семьи, судостроителем или мастером, который шьет национальные сапоги, я совершенно точно жил бы в уникальном месте, где прошлое и будущее переплетаются и органично дополняют друг друга. Это жизнь своих! Все? Наверное. Не знаю. Казань – город древний. Ему уже более 1000 лет. А это бронзовая копия кареты, на которой Екатерина Великая приехала в Казань. Город ей очень понравился. Она говорила, что он один из самых красивых в России. Добиралась сюда императрица из Москвы больше недели, потому что карета ехала примерно 10 километров в час. В 18 веке быстрее было просто невозможно. А в 19 веке люди начали ездить здесь на трамваях. Двигался он уже со скоростью 25 километров в час. Но потом прогресс рванул так, что уже не остановить. И сегодня некоторые люди в Казани передвигаются уже не по земле, а по небу. Сейчас мы с вами побываем на уникальном предприятии. Здесь находится один из крупнейших производителей вертолетов в мире. Казанские винтокрылые машины настолько круты, что могут летать и в Африке при температуре плюс 50, и в Арктике при минус 50. Знаете, друзья, я смотрю на все эти железные конструкции, и у меня что-то так воображение разыгралось. Такое ощущение, что я попал на базу охотников за монстрами из будущего. Вот здесь, к примеру, кости стального левиафана, огромного железного кита. А тут распятый технопаук. Но на самом деле это все просто мое больное воображение. Мы находимся в фюзеляжно-сборочном цеху, где рождается корпус будущего вертолета. На Казанском вертолетном заводе собирают Ми-8, Ми-17 и легкий пассажирский Ансат. В год выпускается около 100 винтокрылых машин. Леша, вот готовый вертолет, правильно? Да. Фамилию правильно только написать не Ма, а Мо. Хорошо. Зачем вы его весь заклеили изолентой, скотчем? Что это такое? Малярный скотч? Это изолента. Так. Потому что фюзеляж заехал в дождевальную камеру. Какую камеру? Дождевальную. Дождевальную. Да. Ну, конечно, все понятно. Здесь идет дождь. Эй! Вы готовы, морячки? Сейчас начнется шторм. В дождевальной камере испытывают свежесобранные вертолеты на прочность и влагозащищенность. После такого душа машина должна остаться сухой внутри. Не, ну а что, действительно похоже на тропический дождь. Такое ощущение, что я попал в какую-то экзотическую страну и пришел муссон, даже озончиком пахнет. Ребята, а есть зонт? Я хочу погулять под дождем. Роман Удовиченко – человек, который первым садится за штурвал новой машины. Таких профессионалов в России совсем немного, и они на вес золота. Правильно, летчик-испытатель – это престижная профессия, это, можно сказать, верх карьеры. Редкая, но очень нужная профессия.
Прежде чем произойдет реальный взлет на вертолете, пилоты очень долго тренируются вот на подобных тренажерах. И мне очень повезло, потому что я сейчас получу урок пилотирования вертолета, пусть и виртуального. С чего начинаем? Начинаем мы с руления. Ну что, пока что мы неплохо справляемся вдвоем. Да. Смотри, Ром, там девчонки нам машут. Надо навестить. Что происходит? О, боже! В мертвую петлю зашли. Так. Нет. Разбились. Вам было страшно, друзья? Мне было один раз. Прежде чем готовые вертолеты разлетятся по всем уголкам мира, они проходят строгий техосмотр. И что смотрим? Состояние лопастей, чтобы никаких не было повреждений. Посмотрели, оковки все целые, забоин, вмятин. Если все в порядке, соответственно, двигаемся дальше. Проходим мы по периметру. И дальше смотрим состояние лопастей рулевого винта. Тут их у нас 8, поэтому Ми-8. А как 8? Тут же видно 1, 2, 3. 3 лопасти. И там. Ну, 5. Да, 5. Ну, да, тогда логично, Ми-8. Все правильно. Вот. В логике не отказать. Есть ли какие-то, может быть, приметы? Может быть, там, не знаю, через левое плечо поплевать или постучать о борт? Кошку с собой берем. Кошку? Да я шучу, нет, конечно. Пожалуй, самый опасный этап производства вертолета – это его испытание. В 18 веке сказали бы, что это все равно, что сесть на необъезженного скакуна. Меня в испытательный полет не взяли. Не положено по технике безопасности. Что ж, Роман – хороший учитель. Я многое узнал об устройстве вертолетов и о том, что не надо делать во время полетов. Интересно, а как живут летчики-испытатели? У Романа Удовиченко уже подрастает смена – дочь и сын. Возможно, в будущем они пойдут по стопам отца, но пока катаются на безопасном виде транспорта. Семья Романа живет в просторной квартире, с красивой детской и даже с мансардой. Сколько денег нужно для счастья в Казани? 20 на человека, наверное. Так вот, мне кажется, должно быть минимум. Я иду по улице Баумана, одной из самых древних улиц города. Именно отсюда войска Ивана Грозного в 1552 году штурмовали Казанский Кремль. Часть стен Кремля была проломлена, поэтому первое название улицы – Проломная, ну а затем Большая Проломная. Сегодня же это местный Арбат, пешеходная зона. И на пролом сюда идут, ну, не знаю, разве что туристы за сувенирами. Местные шутят, если турист приехал в Казань с одним чемоданом, то уедет обязательно с 2. Друзья, что хочу сказать, на главной пешеходной улице Казани сувенирных магазинов просто какое-то невероятное количество. Глаза разбегаются. И я понимаю, что если попытаться обойти их все, то можно потратить весь день. Но мы рискнем своим временем и зайдем хотя бы в несколько. Что же выбрать в качестве сувенира так, чтобы не прогадать? Что, мое любимое – охота на самых интересных жителей Казани. Какие сувениры нужно брать? Чак-чак. Вас снимает Первый канал. Почему вы ничего не говорите? Большинством голосов победил знаменитый Чак-Чак. Но мы по дороге встретили деликатесы поинтереснее. Кто бы что ни говорил, а я хочу колбасы. Потому что колбаса – это наше все. Это грильяж, томленые орешки с сухофруктами, все политое медом. Это магниты, чучмак и элеш. Магниты, все, Да. я беру. Талкыш, калеве. Это вот Казань, а что из нее привезти? Ну, можете тюбетейку. Тюбетейку, да. И что интересно, тюбетейки не просто так. Вот такая форма. Дело в том, что это был мужской головной убор, и он надевался под шлем, чтобы было удобненько. Вот так вот. Че, парни, как вам? В Казани есть одно место, где можно найти все, что угодно. Это блошиный рынок. А кролик-то сколько стоит? Держите. Пожалуйста. С погодой мне не повезло. Сегодня, как из ведра, льет дождь. На рынке я встретил интересных людей. Отца и сына, которые ходят сюда каждую неделю. Они решили спасти меня от дождя и пригласили в гости.
деревне Нарманка вряд ли можно встретить человека, который еще не пробовал крольчатину. А все благодаря Семену Ишееву, который в свои 15 лет свое увлечение вот такими ушастыми превратил в серьезный бизнес. Он зарабатывает почти 50 тысяч рублей в месяц. Да уж, в его возрасте я о таком мог только мечтать. Поголовье, да, кроликов. Это какое? 60 штук. А максимально сколько у тебя было? До 100. Нормальный должен быть жирненький. Слушай, ты прям без церемоний с ними обращаешься как бы. Да, им, в принципе, с ним так нормально, за шкурку, им не больно. То есть ничего страшного с ними нет. Если вот за уши их брать, то им больно, да. Слушай, я всю жизнь думал, что как раз кроликов нужно брать за уши. Нет. Заблуждение. Дамы и господа, это полное заблуждение. Кроликов нужно брать вот так, правильно? Да. Ну-ка. Пушистые, милые, красивые животные. Я решил попросить купить у отца 3. Такой, будешь разводить? Такой, ну да, хочу разводить немного. Семен сам удивился, когда кролики начали множиться в геометрической прогрессии. Как зарабатывать деньги на кроликах? Ну, в основном это у меня прибыль от продажи живьем. И как быстро они множатся? Ну, то есть... Месяц и рожается. И поскольку рожается обычно? От 6, ну, в среднем 8-9 штук. Семен, покажи, пожалуйста, с какими государствами граничит Центральный экономический район. Семен после школы хочет поступать в институт. Есть такая тяга к экономическому какому-нибудь образованию, маркетолог, экономист, то есть в плане бизнеса что-то. Казань – самый многонациональный город нашей страны. Из 190 народов России здесь живут 115. Посмотрите, какое странное сооружение. Вот Маковка православной церкви, рядом минарет. Ну, а само здание вообще выполнено в католическом стиле. Это храм всех религий, единственный в мире. А вот кому и как пришло в голову объединить представителей всех религий под одной крышей и чужих сделать своими, мы сейчас узнаем. По рождению я мусульманин, по профессии православный иконописец, а внутри я йога-буддист. И поэтому это соединилось как бы в одно место, потому что нельзя разделить ни мир, ни вселенную. Это мама всех славянских богов Лада, в руке у нее камень с вершины горы Белух, священный для алтайцев. Это масонские ордена всевозможные, Мальтийский крест. В 1994 году вместе с братом Ильдаром Ильгиз Ханов начал строительство храма всех религий и теперь продолжает общее дело один. Буддистский зал, индуистский зал, христианский зал. В общем, Казанский храм всех религий – это своеобразный микс стилей. Может быть, мне можно как-то вам помочь в этом деле? Вот берешь и накладываешь камешки. И делаешь орнамент, никаких проблем. Никаких проблем. Ну, сейчас посмотрим, возникнут они, не возникнут. Они возникнут. Иногда руки делают лучше, чем человек головой делает. Храм всех религий. Так это место называют жители Казани. На самом деле это своеобразный культурный центр. Здесь часто проходят выставки художников, мастер-классы для детей по рисованию, лепке, мозаике. Утром встал, делал йогу, побегал и тихонечко пошел работать. Вы занимаетесь йогой? Я йогой занимаюсь больше 50 лет. Было бы интересно увидеть, честно вам признаюсь. Проблема. Боюсь, что я так повторить не смогу. Мне попробовать? Сломаешь шею. Что не сделаешь ради искусства, что называется. Так. Все, молодец. Я тебя поздравляю. Художник здесь не только работает, но и живет. Знаете, удивительно то, что вот мы посмотрели внутреннее убранство самого храма. Все богато. Столько работы, столько труда, столько, я так понимаю, финансов вложено. У вас так очень аскетично, честно говоря. Художник с собой ничего не забирает. Он оставляет поэзию, творчество, идеи, мысли.
свое детище Ильгиз Ханов вкладывает все деньги, которые зарабатывает, и даже пенсию. Люди приходят со своими заботами, с какими-то проблемами, уходят, у них всех глаза горят, они говорят: как ты это мог сделать? Я нахожусь в IT-городе Иннополис. Это, так сказать, наш ответ Кремниевой долине в США. Здесь живут и работают самые талантливые программисты и разработчики России. А еще это город, в котором будущее уже наступило. Казань называют городом инноваций. В Республике Татарстан вообще много всего необычного. Опа! А это что такое? Это что, пылесос? Ну-ка, стой, стой. А, так это же доставщик. Ты голоден? Все, сейчас закажем, нет проблем. Пара кликов в приложении, и заказ на пиццу оформлен. Через 15 минут на горизонте показался наш умный механический доставщик. Вон он застрял. Эх, ничего вы без людей не можете. Забуксовал, дружок. Раз робот застрял, 2 робот застрял, 3 робот застрял. Алло, здрасте. А мы вот тут робота-доставщика заказали с едой. Вот, а он застрял в сугробе, мы его нашли, но не знаем, как открыть. Я сейчас напишу разработчикам, чтобы они открыли робот. О, господа, друзья, чудо случилось, наша пицца. Давай. Пошел. Официально в Иннополисе, который расположен в 42 километрах от Казани, живет менее 5000 человек. Это город с самым молодым населением в России. Быстро, да? Люда, как вас называют тех, кто живет в Иннополисе? Вот в Москве живут москвичи, в Омске омичи. В Иннополисе это иннополисяне. То есть практически как инопланетяне, но действительно, да, название такое забавное, но нам оно нравится. Инополисяне. Да. Очень как-то мило звучит. Александр Гращенков и его жена Людмила считают себя счастливчиками, потому что смогли обосноваться именно здесь. Сначала супруги жили в Набережных Челнах, потом в Санкт-Петербурге, затем даже в Арабских Эмиратах. Но в итоге выбрали Иннополис. Я ем вишню. А по-английски I eat cherry. I eat cherry. И что, Иннополис действительно отличается от всех других городов? Я иногда, например, вызываю беспилотное такси и еду за детьми в детский сад. Те же самые, например, дронопорт. Слышали ли вы, что у нас здесь в Иннополисе есть дронопорт для того, чтобы доставлять посылки с помощью дронов? Здесь, чтобы войти в квартиру, не обязательно иметь ключ. Дверь открывается по отпечатку пальца. Убирает дом робот-пылесос. Кофе тоже варит специальный робот. В России такие гаджеты есть не у каждого, а в Иннополисе этим никого не удивить. Круто. Столько всяких фишечек, и, наверное, за это все нужно платить. Да, есть какая-то часть в коммунальных услугах, которую снимают за биометрию. Честно, вам не подскажу, но общий платеж коммуналки у нас выходит в районе 6000 в зимний период с отоплением. Если это летний период, то, соответственно, 2000 меньше, около 4 выходит. Получается, что и в глухой деревне, и здесь, в городе роботов, коммуналка примерно одинаковая. Почему же Иннополис до сих пор не стал городом-миллионником? Быть может, потому что жилье здесь очень дорогое, от 150 тысяч за квадратный метр. Зато аренда квартиры совсем не бьет по карману. Если это однокомнатная квартира, то это 12 тысяч плюс коммунальные услуги, двухкомнатная 16 плюс коммунальные услуги и трехкомнатная 20 плюс коммунальные услуги. Зарплаты в Иннополисе гораздо выше средних по России. Зарплата по всем жителям нашего города варьируется в районе 80-120 тысяч рублей. Ого! И здесь совершенно нет случайных людей. Чтобы получить право жить в Иннополисе, нужно, чтобы хотя бы один член семьи работал в сфере IT. Я, конечно, не могу соревноваться в интеллектуальных способностях с местными работниками, зато в настольный теннис вполне. Тем более, что 10 минут спорта заряжает лучше, чем чашка кофе по утрам. Ну что, Саш, на подачу? Угу.
В теннис играете? Ох ты ж какой! Так. Мы занимаемся компьютерным зрением. Компьютерным зрением? Да, заставляем компьютер видеть так же, как люди, чтобы компьютер мог распознавать людей, мог распознавать машины, мог распознавать деревья. Это все, в принципе, достаточно известные технологии. Ну, то есть есть те же самые Face ID, или это просто российский аналог? Хороший вопрос. Да. Вообще, скорее, российский аналог. Мы немножко другую систему делаем. У нас не только распознавание лиц, у нас несколько продуктов. Есть продукт, который позволяет находить оставленные предметы на улице. О, есть, это очень круто. Вот есть это мне очень нужно. Моей супруге. А есть продукт, который позволяет находить оставленных детей на улице? Вот в разработке сейчас. Очень ждем. В городе будущего есть даже собственный университет. Университет Иннополис довольно ламповое место, то есть здесь не очень много студентов, здесь порядка 1000 студентов на данный момент. Отличное место для того, чтобы остаться, для того, чтобы развиваться в IT. ВУЗ готовит специалистов в области информационных технологий и робототехники. Здесь вообще уверены, что умные машины — наше все. Данный аватар, на нем был шикарный фрак, дирижерская палочка. И он дирижировал оркестром под музыку. Что играл оркестр в этот момент? По-моему, Вивальди. Где он может понадобиться? Например, в тех местах, где присутствие человека крайне нежелательно. Работа с опасными материалами, работа в опасных газовых средах и так далее, и так далее. Соответственно, мы можем поставить такую систему, а оператор удаленно может контролировать процессы. То есть это система для того, чтобы максимально обезопасить людей. Я решил почувствовать себя железным человеком и узнать, каково это — быть настоящим роботом. А как вы его называете? Есть у него имя? Просто экзоскелет. Просто экзоскелет. Разве ж это имя? Может, сантехник? 3000? Сантехник. А? Можно и так. Нет, просто техник. Просто техник, Просто да. техник. Звучит гораздо лучше. Техник, да. Я приду за тобой. Так, все, вы готовы? Я готов. Вы можете начать... Все так говорят. Так. Двигать, например, потихонечку правой рукой, поднимать ее, да, сжимать локоть, фиксировать плечо. Да. Поймите, как ваши суставы двигаются и взаимодействуют с суставами манипулятора. Техник, как же ты крут. То есть сейчас... Восстание машин начинается здесь. А возможно, какие-то боевые навыки можно ему придать? Ну, вообще, чисто потенциально. Потенциально можно сделать все, что угодно, все, на что хватит фантазии. Апперкот. Есть апперкот. Это жизнь своих, друзья. А это техник. Техник, помаши рукой. Потрясающе. Я решил спуститься в кафе Иннополиса и переварить впечатление за чашечкой кофе. О, официант. Наконец-то мой кофе. Так, можно кофе сюда, пожалуйста? Вот сюда, да, поближе. Ой, какой ты... Это ж... Вот неудивительно, что... Ваш заказ готов? Угу. Понятно. Все, дорогой, ты свободен. Езжай отсюда. Уходи, робот. Робот. Ваш заказ готов? По-моему, я сломал его. Ну, как обычно. Приятного аппетита. Уходи. Спасибо большое. Спасибо. Уходи, робот. Брысь. Согласитесь, впечатляет. Осталось только дождаться, когда в Иннополисе появятся роботы-бухгалтеры, роботы-учителя и роботы-программисты. Хотя, с другой стороны, что же тогда делать нам, живым людям? Вот тебе бы понравилось, если бы появился робот-оператор? Вот и мне бы не понравился робот-ведущий. Так-то. Но пока одни селятся в городе будущего, другие погружаются в прошлое, без которого, как известно, нет будущего. Мы находимся на острове, который стал островом сравнительно недавно. Дело в том, что раньше тут был обычный городок, но в 1957 году здесь построили Куйбышевскую ГЭС. Водохранилище затопило все низины. Из-за этого практически все население городка пришлось эвакуировать. Фактически, примерно полвека добраться сюда можно было только по воде. Но в 2005 году наконец-то построили дамбу. И теперь жизнь в Свияжске снова кипит. В Свияжске есть все, что нужно для жизни. Пристань, автовокзал, магазин и даже полицейский участок. На острове живет всего 243 человека.
Вот видите этот дом, стоящий особняком. Тут живет человек, который свою профессию освоил по книгам «Сделай сам» и по старым фотографиям. Чему он научился и что из этого получилось, мы сейчас узнаем. У меня как психическое заболевание, очень люблю лодки. У меня лодок много. Архитектор Павел Тиняев как герой мультика про летучий корабль. Захотел построить и построил. Когда я начал делать модельку, я начал просто гнуть деревесину, смотреть, как она сгибается, и вот понял, что вот это сгибается вообще на раз-два. И вот она, хоп, соединилась, и я такой, о, классно, ну давай попробуем. И вот уже мы сделали за 3 дня, то есть у нас такая За была... 3 дня такая лодка корпус получилась. собрали за 3 дня, Ничего мы себе. сколотили. Эта лодка называется «Струк». Легкое весельное судно, которому не страшно даже мелководье. Именно на таких 1000 лет назад ходили по Волге рыбаки. Начало положено. Первый борт Павла Тиняева уже спущен на воду. Свияжск был основан в 1551 году как крепость и стал первым христианским поселением Казанского края. Поэт Александр Сергеевич Пушкин, когда увидел Свияжск, воскликнул: «Вот и нашел я тебя, мой остров Буян». Это главное достояние Свияжска. Еще буквально несколько лет назад эти постройки были в прямом смысле этого слова скрыты под землей. Ну а сегодня любой желающий может в буквальном смысле прикоснуться к истории. 16, 17, 18 век. И это сродни чуду. Самые маленькие домики 16 квадратных метров, самый большой 32. То есть люди жили в экстремальных условиях. Наверное, давно просто приходили покушать, поспать. Раскопки у слияния рек Свияги и Щуки начались в 2010 году. Тогда археологи обнаружили первые дома и предметы быта 16 века. Вокруг места раскопок и построили здание музея. Получается, что деревня теперь находится под крышей. Интересно, что в Свияжске у многих жителей есть прозвища, прям как по старой доброй русской традиции. Ну, например, Женя Праздник. Это не я, это мой тезка, местный веселый балагур. А еще я сейчас в гости иду к Гене Голубятнику. Как, я думаю, вы догадались, у него голубятник. Вот она. Сейчас посмотрим, как здесь живут пташки, птицы мира. Ловко. Это голубчонка будет. Голубчонка? А да, ну она поменьше, видишь. Голова у нее. Белоснежная, божечки. Так, а это голубок, да? Это голубок уже. Перо, видишь, как у широкое? 12 перьев должно быть в хвосте. Вот здесь вот 12 перьев, если посчитать. Красивые. Мне люди помогают летом. Это спасибо им всем, кто дает мне на корм. Знаете, вам, Геннадий, я тоже хочу свою лепту внести. Голуби у вас красивые. Вот вам на вон туда 2 мешка. У Геннадия 2 голубятни. В одной живут взрослые птицы, в другой – голубиные семейства с маленькими птенцами. Тут это семьи, тут маточник, тут мальчик с девочкой. Понимаешь? Я не продаю, я дарю хорошим своим друзьям. Рождаются, дарю. Дарю. Доброе надо делать. Доброе, понимаешь ты. Мне кажется, я познакомился с персонажем из фильма «Любовь и голуби». А вы скажите вот туда, вот в эту камеру. Может, вас услышит Александр? Александр Михайлов. Привет большой. Я вас жду на своей голубятне. Приезжайте, пожалуйста. Может быть, вам кудрявого подарят. А, да, я подарю. Здесь действительно живут удивительные люди. Такие же необычные, как и сам старинный Свияжск. Смотрите, какое большое и необычное здание. Внешне оно напоминает Казан. И вы можете подумать, что здесь варится плов на всю Республику Татарстан. Но нет, здесь варится семейное счастье, потому что это главный дворец бракосочетаний. И такая форма у этого здания совершенно не случайна, потому что Казан – это символ большой и дружной семьи. На сегодняшний день Республика Татарстан входит в число лидеров по количеству многодетных семей в России. У нас родился первый ребенок, старший мой сын. Я мечтаю стать программистом. Потом мы с женой запланировали не просто так жизнь прожить на этой земле, ну и нести вклад. Установили еще одного ребенка. Хочу стать популярным певцом. Потом Господь нас благословил, дал дочку. Я хочу стать поваром, когда вырасту. Потом так получилось, что Бог нам и еще 5 детей дал, которые нуждались в маме и в папе. Я мечтаю стать
механиком. У меня мечта стать экскаваторщиком. Я хочу участвовать на скачках с лошадьми. Я хочу стать художником. Я хочу стать полицейским. И сейчас у нас еще ребенок родился, Семен. Знакомьтесь, семья Алексея Камашева. Супруга Лия и дети. Лев, Ильмир, Ислам, Анвар, Ралина, Азалина, Айнур, Лиза и Сема. Камашевы живут в огромном двухэтажном доме. У нас есть 3 кровати. Здесь Азалина, это Лизина, здесь моя. Ислам тут спит. Так. Айнур со мной тут спят. Порой мы думаем, что мы детям помогаем, а получается так, что дети нам помогают. Кормлю коз и периодически покупаю там продукты для дома. Гуляю с собаками и играю на баяне. Даю воду, сено, овес. Кормлю уток, кур, даю воды. Я помогаю за Семой следить. Обязанности убираться на кухне, поливать цветы и давать курам воду. Моя обязанность присирать стол и семить столик. Сема, сколько тебе лет? Что-то он какой-то неразговорчивый у вас. В чем проблема? Он стесняется, наверное. Он стесняется, наверное? Да. Родители признаются, воспитывать 9 детей совсем несложно. Все отработано до автоматизма. Каждое утро подъем, школа, уроки, работа по дому. Все делается без напоминаний. В каждой комнате медали и почетные грамоты детей. Готовят Камашевы тоже вместе. Сегодня шеф-повар Алексей. Дети, какое у вас любимое блюдо? Что самое вкусное? Гречка. Гречка? Солянка? Туда солянку, надо лимончик обязательно. Передать лимон? Ой-ой, давай. Опа. Все, взял, спасибо. Скажите, а вот у вас хозяйство, да? Насколько сильно это помогает экономить деньги? У нас очень здорово выручили утки в этом году. Куры, яйца нам несут. Вот козы, молоко. А сколько в месяц нужно денег, чтобы все были сыты, одеты? 100 тысяч. 100 тысяч? Да, для нашей семьи. 10 человек, это по 10 тысяч. Мы живем довольно скромно. Когда вы идете в магазин или на рынок, что вы покупаете? Крупы. Крупы? Это самое основное. Любим сухофрукты очень. Орехи. Конфетки. В общем, это дом полная чаша. Точнее, полный казан. И здесь точно знают секрет семейного счастья. Что самое главное, чтобы жить дружно? Кто знает ответ? Любовь. Любовь. В первом месте любовь. Все остальное потом. Без любви вообще ничего не получится. Правильно. Любовь. Ну что, всем приятного аппетита. Солянка потрясающая получилась. Бомба. Друзья, помню, я как-то уже говорил, что у каждого города есть свой собственный уникальный запах. Так вот, за всю Казань я вам, конечно, не скажу, а вот ночью на улице Баумана ярче всего пахнет духами. Ну и где, как не здесь, лучше всего увидеть ночную жизнь Казани. Да, жители Казани, они такие. Всегда готовы показать, помочь, обогреть и накормить. Несомненно, местное население гостеприимное. Вы точно не уйдете от них голодными. Татары всегда отличались трудолюбием. Всегда в каком-то поиске. Стильные, добрые, открытые. Мы открыты к тем людям, которые приезжают к нам. Сердца их расположены к добру. Казань – это город, в котором соединяется Европа и Азия. Здесь минареты соседствуют с православными храмами, по историческим мостовым ездят роботы-доставщики, а здания из стекла и бетона органично переплетаются с архитектурными шедеврами прошлого. Но самое главное – это люди, которые здесь живут. Гостеприимные, открытые, мудрые, по-настоящему свои. С вами был Евгений Кривцов. Увидимся на Первом.
Salam älige diýleşler, sagamana turanmasaňyz. Biz siziň her biriňizde berkjan saglyk, eksilmez bagyt, maşgalagy berligine, ýurt abatlygyny, maşgalag ojagyňyza arskal döwlet bereketiň hemra bolmagyny, törüňizde çagy ülketleriniň belentden belent ýanglanmagyny, halkymyzy ösüşli ýollardan öňalp barýan türkmen halkyň milli lider gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzulap, gözellik töretýän elleri atly söhbeti epleşigimiziň nobatdaky sanyna başlaýar. Ina edilýärler täze 2024-nji ýyla täze hyjul, täze güç bilen gadam basdyk. Ina bu ýylam Günnogorun sözü sady, akyllar şahyrymyz, filosof Magtumuly Pragynyň 300 ýyllyk toýy toýlanjak gelemez. Inha hemmämide mälim bolşýaly, geçen 2023-nji ýylda gahrman arkadagymyzyň saýasyna, arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna beýik akyllar şahyrymyz, sözü sadymyz Magtumuly Pragynyň 300 ýyllyk toýuny giňerimde taýýarlyk görüldi, ömrüge dörejeligi Almataýdan öwrenildi, ýaş nesillere geçirildi, wagt edildi, dünýä ýaýyrly, dünýä dillerine terjime edildi. Elbetde bu zatlaryň ählisi akyllar şahyrymyz Magtumuly Pragynyň diňe türkmen halkyň içinde däl, onu dünýä halklaryň arasyna goşky seterleri öwrenilýänligi şaýatlyk etýär. 2024-nji ýyllaky gepleşigimiziň täze sanyny bizim Magtumuly Pragynyň goşky seterlerini wagt etmegi makul bellik. Karan işi hargıl dostlar, mün maltasın atsa bolma. Bedatla emeliyetse, bilim asılda çoğulmaz. Bedatla emeliyetse, bilim asılda çoğulmaz. Hali dünyada anlanmam, altın kümüş yokulmam. Giyovlara kömül vermem, burduğun zürriyat çoğulmam. Başın yattığı yetenne, tavır karar bulmaz senne. Gücün kuvatın gidende, oğul gıylım yatı olmaz. Gücün kuvatın gidende, oğul gıylım yatı olmaz. Asap çağlar, kimse gülür, kimse ağlar. Türlü meyve beren varlar, oğulur cennetçi olmaz. Türlü meyve beren varlar, oğulur cennetçi olmaz. Türlü meyve beren varlar, oğulur cennetçi olmaz. Gelin mehribanlar, biz bilen söhbetdeş boljak ileşlemizle tanış edeýin. Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň 13-nji orta mektebiniň halepa muallimi Şahirana denan Bibi Segat Gurbanova, şeýle hem Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Türkmen Halynyň Milli Muzeýiniň baş günärmeni Ogul Sapar Çarbaýewa. Şeýle hem
Gepleşigimizde Aydım Sazlyn bezejek Bagşyýymyz Maýakuleva adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 1-nji derejeli hünärmeni Çarmurat Anamradow. Mehribanlar, täze ýylmazdaky täze sanymyzda birek-birek hoş gördük. Şu ýylmazam düşümli ýyl bolsun, awra getirýän, yrskal döwlet bereket getirýän ýyllaryň biri bolsun. Şu ýyl Magtymul Praganyň 300 ýyllyk toýlanjak ýylymyz. Täze sanymyzda Magtymul Pragaýanyň bir ömrü götürejiligini wagt etmegi, goşky tetirlerini wagt etmegi makul bildik. Ina edilýärler, akyldar şahyrymyz Magtymul Pragaýanyň goşky tetirlerini watançylyk duýgulary, mihmantöýerlik, dostlugyny gatnaşyklary, edim, terbiýe, ruhy, päklik açyk görülýär. Inha 300 ýylyň dowamyna 3 asar bären biziň kalbymyzyň, ýüregimizde öz ornuny tapan goşky tetirler Magtymul Pragay her bir türkmen halkyň öýüne günni agdalýar, bagşylamaz her bir toýda baralamazda goşky tetirlerini aýdyma geçirip halka ruhy lezzet berýär. Elbetde eýem beýim oglum mektepden başlap Magtymul Pragaýanyň ömrü dörejiligi giň işleýän okuwçylara öwredilýär, wagt edilýär. Gepleşigime siz bilen dogam etsek. Magtymul temasy men özüm şahyr bolanymdan men üçin has ýakyn. Şoň üçin men şol tema edebiýat tapany geçemde şeýle bir hogluk ýa-da şol temadan okuwçylara tapşyryp başlaýan. Ine şu Magtymulynyň ömründe öwredilýäni goşgularyny geçmeli. Şoň üçin berriňiz bir goşgusyny ýat tutuň diýen, Watan hakdaky edip ekram goşgularyndan ýat tutup geliň diýen. O Magtymuly temasyny geçýän günümi her bir okuwçy bir goşguny ýat tutup gelýär. Eýem şol çağalary Magtymula has bir ýakynlaşdyrýar-da. Magtymulynyň şygyryýet bäsleşi geçirýär okuwçylaryň arasynda hem molumlaryň arasynda. Men hem şol şygyryýet bäsleşige özüm hem gatnaşyp 2 gede vilayet derejesine gelmäge hukuk kazandym. Onsoň okuwçylara şonu şu günlerden eýem tapşyrýan, urukdyrýan bolyn içinden bir goşgy ýazýanam, surat çekýän hem çykaýa okuwçylaryň içinden. Men okuwçylara ilk bilen öwredimde Magtymulynyň ömrü döredijilig barada aýdamda bilmeýän soranlara aýdyň bu garyp adamaz asli gerkez ýurdy etirek ady Magtymuludyr diýip şu goşgularynyň üstü bilen düşünürýän. Onsoň doga kılsam jefri çepa eskerdir, ilm öwreden ussat kıwlam pederdir dip ilkinji ilmi bolsa öz atasyndan Döwlet Mämet Azadydan alandygyny, Döwlet Mämet Azady hem öz döwrüniň bir görnükli şahyry bolandygyny, wagty Azat ýaly ajaýyp eserleri ýadandygyny okuwçylara düşünürýän. Onsoň okuwçylara men şu türkmeniň diýen goşgusyny her okuwça bir topagyny ýat tutdurýan. Sebäbi şu türkmeniň diýen goşgusyna Jeyhun bilen Bahr Hadar arasy, çölüsünden öwser ýeli türkmeniň gülgün çosa gara gözümiň garasy, gara dağdan iner siýli türkmeniň diýä bolan eýe Magtymulyň ýaşan ýerine Balkan dağlaryna gitdiýär-de ýüregim. Eýem siýahat etdiň sen şo ýerde. Al ýaşyl bürünüp çykar perisi, kükreyip barkurar anbarın iyisi, bewtöre ak sakkal yurdun eyesi, küren tutar gözel, iyili türkmeniň dilini, eýem şol gerkez obalaryna siýahat etdiň sen, al ýaşyl giyinip şaňyrdaşyp, gedenençe çykan gyýdylar gödeňe gelýär. Ol merdiň ogludyr, mertdir pederi, göröwli gardaşdyr, serhoşdyr seri, dağda, düzde, kogsa, sayatlar diri, ala bilmez, yol borsogly türkmeniň diýmek bilen eýem göröwli ýaly gerçek ýigitlemediň bolandygyny şol döwürde şeýle bir watany söýenlikleri, watany gözleriniň görüjidek goranlyklaryny şol bir topa goşgyň üstü bilen şol gödeňden janlanýar-da. Onsoň yürekler, köňüller bir bolup başlar, tarsa ýygyn erer topraklar, daşlar, bir soprada taýýar kılınsa aşlar, götürler ol akwaly türkmeniň diýmek bilen edil häzirki günümizde Magtymuly şol döwürde 300 ýyl mundan ozal biziň şu günkü döwrümizde arzu edipdir. Biz häzir şol Magtymulyň nesilleri bolup, biz şol Magtymulyň eden arzuwyna ýetip oturýarys. Bular Magtymulyň eden arzuwynyň amal bolandygynyň alamaty diýip düşünürýän. Çağalary şol Magtymulyň goşgularyna bolan söýge, Magtymulyň goşgularyna urukdyrýan. Magtymuly öz goşgularyna aýdypdyr, kitap okan gullar manydan doktor diýip. Sebäbi kitapda köp zatlar aýdylýar-da, adamlar öz
bir Magtumulyň goşgularyny şol döwürde Jemşidiň jamyna deňäpdirler. Bu bolsa Magtumula goýulýan bir diýsen bir ullakan hormatdan nişanna. Magtumulyň her bir goşgusy akyl, paýkas, edep, ikramda gödel bardyr, gödellerden ziýada. Onuň hyzmatyna durasyn geler dip gyz gelinleriň şeýle bir akylly, asylly edep billiklerini, olaryň zähmet söýerdigini, öýüň bir tuğudygyny, namasadygyny, ardygyny durasyn geler diýen goşgyň üstüne aýdyp geçer. Eýem edep alýar şo gyzlar. Magtumuly söýdüm, sada salsaň uż bolar diýip aýdypdyr. Ina şol aýdanam şuň kunna hakykatdanam durmuşda hasyl boldy. Häzir Magtumulyň goşgusyna aýdym aýtmaýan bir bagşam ýokdur. Häzir kunna bagşylarymyň dilleriniň senasy Magtumulyň aýdan goşgulary bolup dur. Munyň özi bolsa şol Magtumulyň ýadan sözleriniň bakydygy, ebedidigi, nesillerden nesillere geçip gelýänligi, onuň sözüniň agramlygynyň alamaty bolýar. Şonuň üçin şol sözler 300 ýyl mundan ozal ýazylan bolsa, edi şuň günne ýazylan ýaly bolup biziň aňymyzda durýar. Biz onu söýüp okaýar, silap okaýar. Dogry bilen molum her bir sungat adamsy öz döredin sungat eserini Magtumulynyň keşbini, Magtumulynyň sözlerini aýdyma geçirip öz döredýän sungat eserini canlandyrýar. Gepleşigimiziň şu ýerine bagşymyň aýdyp berjek aýdymy dinlep, ededileşler soň ýene söhbetleşik arkaly dowam edibereriz.
kaşini asıl bilmeden kaşifin Dar meclis dol khay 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 berkhlo kaşini asıl bilmeden kaşifin Mahtumul Prağı öz goşgularına gonmak täze ýurda ýaşy, haly palas törde ýaşy diýmek bilen çekilýän zähmediň şeýle bir känligini, olara sylamallygyny, olara hormatlap töre ýazmalygyny bir setiriň üstü bilen aýdyp geçýär-de şo hala bolan şol Mahtumulym söýgüsiniň şeýle bir çäksizligine sen düşünýäň-de sebäbi şu halynyň haly bolýança ýuň bolmaly, ýuwulmaly, daralmaly, egrilmeli, boyolmaly, çitilmeli, ýurdulmaly, umuman şu haly bolýança şoň gatwyr kän güzaply zähmet ýatyrda. Şoň üçin şol zähmete şu ýeke setiriň üstü bilen bir ajaýyp bir täsinlik bilen bir beýan edipdir bolýan, şonu başga söz bilen aýdar ýalyla şeýle bir ustatlygy talep etýär şol. Mahtumly meňle ýygyň ýüzüne gaşlar goýsam kümüş bilen diýmek bilen özüniň şu dergärçilik kär bilen meşgullananyny aýtýar. Dergärçilik kär hem bir nepisligi, ustatlygy, zehini, döretüçüligi, sabry, kanahady talap etýän kärde şol kärim şahirçilik bilen bir deň kär diýen ýaly şu döretüçüligi senden gaty güýçli talap etýän kärde şol käri ustatlyk bilen ýerine ýetiripdir. Hem şol goşgusyna aýtýar, meňle şo ýüzük ýasap berenligini aýtýar. Onsoň meňli diýen bir ajaýyp gaýdy söýenligini ýöne ony alyp bilmänligini, aýrylym diýen goşgusyny okanyňda bilmek bolýar. Mahtumlyň şu öz ömrüniň döretüçüligini şu şygyrlar okanda bir ýandan şoň nähili ýaşanyny nähili bolup geçendigini şo goşgularyna beýan edipdir. Bu bolsa şol öz döwrüniň wasbyny edenligi, şo öz döwrüniň taryhyny şol goşgularynyň içinde ýazyp geçendigini aýtýar. Mahtumly Praga köp adamlar öz bahalaryny beripdir. Ne kemine şahirimiz şeýle baha beripdir. Köp wakalar görüp geçdi. Olar hakda durup geçdi. Söz meýdanynyň oragyny Mahtumly orup geçdi diýip aýtýar. Hormatly izleşler, Arzu haly dükanynyň islenlik ajaýyp haly önümlerini Garrukuliýew köçesiniň ak toprak binasyna täze açylan Arzu haly dükanynyň satyn alyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň ähli haly önümlerimiziň vilayet şahamçalarymyzda hem satylýanlygyny size ýatladýar. Bahalar hallara görä dürli-dürlidir. Telefon belgilemi 862 36 55 66 863 07 91 70. Arzu haly dürli hil, dürli baha. Mehrwan vatandaşlarym, Türkmenistanyň Dokma Senagaty Ministrliginiň Aşgabatyň Panbarhyt fabrigi gelin gyýlarymyz üçin ýokary helli panbarhyt matalary götürilýär. Ajaýyp ögüşgünli renklere baý, dürli gülleri özüne jemleýän ennamy juda ýakymly panbarhyt matalary Aşgabatyň Panbarhyt fabriginiň dukanlaryndan satyn alyp bilersiňiz. Biziň salgymyz Garrukuliýew köçesiniň uğruna ýerleşýän Aşgabatyň Panbarhyt fabriginiň dukany. Atamrat Niýazow şah ýolunyň 117-nji çaýyna ýerleşýän dukany. Şeýlekem dokma.com.tr internet dukanymyzdan satyn alyp bilersiňiz.
dünýalaky ullukan baha hemmekşe berilen ok. Şumaq tumulyň şol aýdan sözlerine yadan goşgularyna hakyky berilen baha şol Matumulynyň ilkinji suratyny çekme üçin bäsleşip gurnolýa şonu Ayhan Hajiýew şumaq tumulyň obasyna baryp garnaşlarynyň ýüzlerine seredip sorap ýydyp şeýdip bir ajaýyp surat çekýär. Şol surat hem bäsleşikde ýeňji bolýar. Şol surat bilen hem häzir biz Matumulyny tanaýas. Matumulynyň şol suratda bir sarihatly, asylly, akylly adam bolanlygy görünýär. 1970-nji ýylda Matumulynyň Aşgabat şäherimizde şo surat esasyna ýadigarlygy döredilýär. Şol ýadigarlygyň ýanyna biziň ajaýyp şäherimiz Kerim Gurban Epesew şeýle diýär. Ýöne bir ulu däl, juda ulu sen, dağ oğlu, dağ şiiri, mağtım ulu sen, şonuň üçin saýlap daşlan ulusun, yasadyk biz senden dağın ýaşysyn diýär. Şu ýaşysyn diýen goşgusyna Matumulyň öýkünip ýatdyr şu goşgyny, ýöne şunda Matumula berilen baha diýsen ulu da biz döretdik senden ýa bir dağın ýaşysyn, dağa deňeýär. Şol sözleriniň agraslygy, onuň özüniň bir öňe sürýän pikiriniň, paýhasynyň watan söýüjiligine alyp göreňde de bir akyl paýhas berýän, edip ekran berýändigine alyp göreňde de hemmesi seň ýüregiňe bir jünk bolýar da. Eşitlerim sayıl bollum, eşitlerim sayıl bollum, menilge barsdan doğrudy. Birje görmän maýyl bollum, göz bilen gaşdan doğrudy. Birje görmän maýyl bollum, göz bilen gaşdan doğrudy. Kullu alem sağı tensin, yedi pelek mağı tensin, sinir van yaşdan doğrusu. Yedi pelek mağı tensin, sinir van yaşdan doğrusu. Yündülüy hanım görkü, aylanar tellegin sarkı, bildirmez adamın parkı, sin bilen baştan doğrusu. Bildirmez adamın parkı, sin bilen baştan doğrusu. Ay, dillere yağsır yaman kaçar, her kişiden döwran geçer. Hayvan asar, sığırıp dişten doğrudu. Namat yigit hayvan asar, sığırıp dişten doğrudu. Kaplan gürler çay içinde, kursuk yörer lay içinde. Garip bolsa bay içinde, ağarır hastan doğrudu. Garip bolsa bay içinde, ağarır hastan doğrudu. Ay, yer pırağı hemra bolsan, nasar alın göğünün alsan, ağlan bilen oyna gülsen, ayırmaz kuştun doğrudu. Yaxşı bilen oynap gülsen, ayırmaz kuştun doğrudu. Garip bolsan bay içinde,
orta bir halipa ina sonugat adam samdama gözelliğin aşığı gözelliği gözlek ediyor. Ina bizim halçıgının idlamazam mağtumulu Praga'nın keşfini hala geçirip öz halçılık sonugatını hem ösürüyorlar. Şeylegem şahsiyetlere koyan sarpasını açık görkezdiler. Da halçıgının idlamazın arasına mağtumulu Praga koyulan sarpa doğrusuna sizilen devam edelim. Täze ýylyň başlanýan günlerini Türkmen halkynyň milli muzeýimizde Mahtumly Praga'nyň 300 ýyllyk toýuna başlanan şeýle ajaýyp söhbetdeşlik ilki bilen biziň Türkmen halkynyň milli muzeýimizde başlamagy bizi hasam buýsandyr ýa. Sebäbi o beýik söz ustady gaty gowdatlara münasip. Sebäbi ol öz döwrüne şol 300 ýyl mundan owal eden işlerini bizim ağımızda Türkmen halkının bir yüreğini, törünü ornalan yukarı derece yeten şahirimiz Türkmenin guvancı, Türkmenin buysoncı olan Mahtumly Praga hakkında şeyle sözler, şeyle acayip sungatın arasında edilmeyenin özden buysonmalı zat. Mahtumly Pragam öz döwrünün şuun müdeçelliğin özünün acayip eserleri bilen halkın yüreğini ornap, özünün şahırları bilen watan söýjüligi bilen özünün watanyna, iýlenegine agdy berligi arzu eden şahir biziň şuňlarymyzda özünün şeýle toýlary gelip ýetenine biz özen buýsanýar. Türkmeniň şahiri, Türkmeniň milliligi, Türkmeniň halysy, Türkmeniň şaýsepler diýlenine ähli millilikler gözeňe gelýär. Şonuň bilen bir hatarda da ilki bilen milli şahir diýilene Mahtumly Praga gözeňe gelýär. Mahtumly Praga geçmişi görkezip geljegi nazarlan şahir. Ol özünün şairlaryna watan söýjülikli bir supro ýazyjy, birek bilen agdy bir bolmagy, dostlukly gatnaşyklary dowam etmegi, halkyna asudalygy, umuman öz goşgusyny ähli gowluklary beýan eden şahir. Şeýle hem ol öňden görjü şahir. Haýsy bir şagyryny alyp görüňde de gollymyň aýdyşy ýaly bir heter şagyryny okuyan bolyn, eýýäm şonu sen bir ulakan atş edýäň-de. Odan zatlar şeýle bir yer we yer ýazyp, şeýle bir kebşirläp, söz getirip, ol goşgy dälle nisihat hökmünde kabul edilmeli zatlar. Mahtumly Praga'nın goşgylary. Sebäp haýsy bir goşgyny okuyan bolyn, bir akyl, nakyl, wesiýet, nisihat bolup durda. Şoň bir islerini goşgyny alýan bolyn, şo goşgynyň eýýäm başlanaýanyny sen ahyryna ýetmek gerek gälle. Başyny eýýäm şo sen şol halk, millet näme etmeli? Näme edenne gowluk, näme edenne agdybirlik bolýar? Şo zatlaň ählisi şonuň eýýäm birinji setirini aýna ýaly görünüp durda. Ne özünün şu bir goşgyny diýär, asmanyna demirler kanatlap uçur diýär. 300 ýyl mundan owul biziň asman gämilenmeden dörejegini bilen şahirda. Ýöne köýje da şonu alyp görüňdi. Sebäbi haýsy bir zatyny alaňda şular ýalyk zat öňünden aýdaýar. Biziň akyllar şahirimiziň arzu edeni, şuňalyk bir görkezme bereni, ýani goşgyny görkezen zady biziň şu günlerimizde bolup durda. Haýsy bir setirini alyp görüňdi, ol öz-özünden düşünükli bol. Biziň şu günler görmeli zadymy, şu günlükdäki ýeten derejelerimiz 300 ýyl mundan owal Beýik Praga'nyň goşgyly heterlerini görýärdi. Oğlum başka babam kol gülen kul façat salsam ey kararın İçim şerden kaplalı ey tilim kıymattan saklamasan kömül ol gülgünlen olur. İçim şerden saklalı ey tilim kıymattan saklamasan kömül ol gülgünlen olur.
bolsa hov işin jin bolar. Yaşıqılık düşmanını dost eyler, qılığın bet bolsa hov işin jin bolar. Adam oğlu avaradır, atıdır, bir xildiyte yağsın ey erin besidir. Bilip bulmalı hakkın dostu kaysıdır, alkış alkınmadan işin oğlar. Bilve bulmalı hakkını dostu kaysıdır, alkış alkınmadan işin oğlar. Bilmedi hiç bilenlerin arzudu. Yerin yerden erin hov erden parkı kıp, müşkil olur sözler sennedin olar. Müşkil olur sözler sennedin olar. Şahir özünün ähli goşgularyna, ähli şagyrlaryna diňe ber kararlyk arzu etip geçen şahir. Ber kararlyk, agdy berik, watan söýçülük. Ine şu zatlaryň hemmesi biziň ajaýyp zamanamyzda birin yerine yetirilip gelýär. Dost dogonluk gatnaşyklamy gitdiçe giňeýär. Şonuň bilen bir hatarda da medeniýet günlerimiz hem şolar bilen bilelikde geçirilip otur. Sungot bähleşiklerimiz hem şolar bilen bilelikde geçirilip otur. Şu zatlaryň ählisi bolsa Mahtumgul Pragymyzyň biziň öňden görjü şahirimiziň arzu eden zatlary. Mahtumgul Pragymyz hakda neçe söz söyleseň sözläp oturmaly. Gaty yürekden sözlenýän sözler o hakda türkmen halkynyň diňe bir törünne dödäl, yüregine ornalan şahir. Ýa-ni sorak berdiňiz, halçylaň yüregindäki tutýan orny. 1947-nji ýylda Ayhan Hajiýewiň Nakkaş eserini öredýärdi. Bir kenlerin ýüzüne ýagly renk bilen. Şonu 1967-nji ýylda bir ustad Haly suratkeşi Juma Rejepow muny çyzga geçirýär. Aşgabat Seper halçylyk kärhanasynyň hem ustad halçylary geçirilen çyzgy esasyna ýa-ni Mahtumgulyň şeklini 1,5-4 metr hala dokuýarlar şu halyny. Onu şu halyny dokuýarlar, bir şo döwürdäki bätleşige hüdürleýärler, bätleşikde görnükli orna münasip bolýar. Şondan soň Mahtumgul Pragynyň suraty hem suratkeşler tarapyndan gyzgyn gollaw tapýar, hem halçylar tarapyndan. Onu 1983-nji ýylda ustad halçy Şahirany dena onu oğul Bayram Kulyba özüniň ýatyrka düşünne görýär. Mahtumgulyň şeklini düşünne görýär, däniň men şunu orna çykaýyn derrew men hal lokaýyn ýa-da ýanky bir sat halçymydym. 1983-nji ýylda öz eli bilen egirip ýuňun şeýle bir ýumşaklaryny saýladym, şu ustada münasibini gözledim diýip ýan ýakyna gürrüňdeş bolduk. Onu şonu özü joşup gürrüň berýärdi. 1983-nji ýylda diýär şol düş gördüm şoň ýa-na men ýaş ustad Halipamyň
şeyle bir mertebetini belen tutup şuna bir yaxşı dile arzular edip men öýümde şu halini dokodum diýär. Ene biziň häzir günlerimizde de çemen şol Mahtum Gulynyň ýanky bellek geçişini diýäli 300 ýyldan beri halkyň kalbyna, yüregine ýaşaýanlygynyň alamatyny suwd edýär şaýdy. Biziň häzir şu günlerimizde de Ustad halçylarymyz ýygyderli her bir şahyryet günlerini, Mahtum günlerini şoň hali keşfini ýygyderli ululu kiçil gowrumly hallarda ýerine ýetirip gelýärler. Ne biziň şu Türkmen halkynyň milli muzeyimizde bir kiçirak hal ustahanamyz bar. Ýa bir näçe wagt ber biz şu hali suratkeşleri bilen, boýaçylarymyz bilen maslahatlaşyp Türkmeniň şahyry Beýik Mahtum Gulyň keşfini hala geçirmek öňümizde maksat goýdukça 300 ýyllygyna başlap netip bolsa ýemmedat uğruna bolsa biziň halçy gelin gyýlarymyzdan şeýle bir ajaýyp işiň üstüne işläp ötürler, toý günlerine sowgat bolar diýip tamamy bar. Ana Mahtum Guly Pragynyň şeýle sylagy, şeýle hormaty biziň türkmen ilimizde gaty kän wagt bäri gidip ötürne şuňa mysal edip biziň ýokary okuw jaýlarymyzda Mahtum Guly adyna diýip at berilen, şeýle hem baýraklara at berilen ýaşlar guramasyna Mahtum Guly adyna ýaşlar guramasy diýilýär. Häzir bizi buýsandyrýan halçylary, hal hünärmenler buýsandyrýan zat taryhymyzda şaýat bolan türkmen kalby atly äpet halimiz we hal muzeyimizde şol halin 40 sany halça 1993-nji ýylda Mahtum Guly bayragynyň berilmegi. Ine şuňa özüm eýýäm şeýle bir halipalara, beýik ustadlara goýulýan ýokary münasip derece. Ine şu zatlaryň hakatynda bolsa biziň hormatly arkadagymyz, şeýle hem arkadagly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary ýatyr. Şahsiýetlerimiziň ruhlaryny şad edip, olaryň atlaryny ebedileşdirmekde alyp barýan muhaddet işler üçin gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar diýär. Olaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlar aman bolsun, halkyny, ýyliny, ýurduny parahat asuda durmuşda ýaşatmak üçin alyp barýan ähli rowaç işleri rowaçlyklara weslensin. Bolsa bir halipa arzularyňyz hasyrly bolsun, şeýle bir awraýly işe başlapsaňyz, şu başlan awraýly dokmaňyz toýlamady beresin. Şogly çykdyn haliňiz. Yatsa tursa hıyalından çıkarma, hayfi şemayil ol ziyadında. Gariplığın gami köngül çökürmez, hayaletler tayil ol ziyadında. Adında. Günäden gorkmagan ruhumyz ýadyr, munyň belli güni ruhy jedadyr. Bu dünýä mülküne sultanlar sadyr, hatmatyna kaýyl bol adamda. Cahillik deyip işler gengörler Karakından son ayıl olsa ya
Akıllık diye tünişler gelürler Kırıktan asıp sayılı oldu Adam var Ketti aklın bu cahanın yürüyüşün Altımar etmedin dünyan durursun Mağtım günü yalnız görürler işin Karakandan son cahil oldu ya adam Mağtım günü yalnız görürler işin Karakandan son cahil oldu ya adam İlinin ayra düşün, ahurur ili gözler Yolunun ayra düşün, cehdeder yoli gözler Yolunun ayra düşün, cehdeder yoli gözler Hingam uluyun mümrak, hingam uluyun vahımrak Çakır battı bastır ya Gökte kanıp yayınlar, gözleri gözler Gökte kanıp yayınlar, gözleri gözler Gökte penekler danır, gökte penekler danır Halk yerde terger danır, ne badiger zahanır Göz açın malın gözler Ne badiger zahanın Göz açın mali gözler Kimden tapmaz imana Kim yer tapmaz koymana Kim don tapmaz giymani Kim tirmesani gözler Kim don tapmaz giymani Kim tirmesani gözler Mağtım gülü Hüseynep, mağtım gülü Hüseynep Yürüğün diden ya Zeynep Deli gönlüm zor Zeynep Yüzümün hıyadi gözler Deli gönlüm zor Zeynep Yüzümün hıyadi gözler Şu yıl 2024 yılımız ulu şaatlığı, bayramçılığı, adamları şaatlığı, ulu ösüşleri eltiyen yılı. Hormatlı arkadağımız, arkadağlı kahraman ferdarımız, şu bizim milli Türkmenin dayancı, Türkmenin kuvancı, mağtumulu Prağı'mızın 300 yıllık bayramçılığını bellemäge hormatly prezidentimiz ullukan mümkinçilik, ullukan şertler dörediýär. Şoň üçin menem şu bayramçylykda
aydım aytmak, magtymla bolan bir düşünşüň barada bir aytmak, men üçinem ullokan bir syýlag, magtymly prag diýlenne ol adamyň nähili ol welzadaň ogly bolan, oňur haýsy bendini, haýsy goşgusyny, haýsy ýazyk giden ullun kiçi goşgularyny ýatlasaň, magtymly sözlerim sada goşsaň uz bolar diýe. Doğrudan men haýanky aýdan aýdymlam solar halk keňine Halipam Öwüzgelli Tekaýew halk artisti Gaýrat medalynyň eýesi bolan özüniň aýtýyna 2 şagirdym bar diýeneken gaty zehinli Nuriyat Tokaýew Türkmenistanyň at kazanan artisti. Ikisem men hem bir duguz işen hem Nuriyat Toka hem owadoşum. Men kiçiligimden şolar magtymlyň sözüni aýdýady bolýan, goşguýuny aýdanny aýdymyň üstülen çalp ýat tutýan, okap ýat tutjak boldan gynrak bolýar. Hormatly prezidentimiz uly mümkinçilik açansaň şoňa gaty begenýän. Sebäbi aýdymlaryny, magtymlyň sözlerini aýtmak jogapkärli hem gaty joşdurýar. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýan. Moğlu mene söhbetimi siz bilen dowam edelim. Ýa-ni birlik geçişmez ýaly magtymly Pragynyň goşky setlerleriniň haýsy bir setlerini alamyzda siz moğlumlary haýsy urdan öwretmänede zat gatykar. Kimya bolsun, biologiya bolsun, durmuş bolsun, jemgyýet bolsun, tarih bolsun, magtymly Pragynyň goşky setlerleri biziň her birimize nusgalyk mekdep. Magtymly Pragy syýahat etmäni gowurupdyr. Ol Awganistana, Irana, Bukhara ýaly ýerlere gedelen jedipdir. Indi sözüm gowur bolmady ýaly magtymly barada ýa bir goşgymy aýdyp bereýin. Magtymly tiripdirleň dänesin, bize baky miras goýan şahir sen, giňeldip söz ummanynyň hanasyn köňüllüň törüne goýan şahir sen. Sen çygyryň bilmeýän bir insan bolmaz. Ediz halkym seni ýadyndan salmaz. Seniň ýadan sözleň hiç gaçan solmaz. Türkmene çyn miras goýan şahir sen. Diýarymda ýokdur seni söýmedik. Şygyryň okamadyk, sana uymadyk. Sen dünýäde ýoklugyňam duýmadyk. Yaşamagyny dogam eden şahir sen. Dünýä dursa durar sen adyň bile. Meňzäp şygyrlaryň alelwan güle. Şygyr bostanyňa alamda ele. Aňyma paýhasyn goýan şahir sen. Seniň arzu eden zamanaň geldi. Diýarym erkini eline aldy. Türkmenistan baky bitarap boldy. Eden arzuna yeten şahir sen. Magtymly atamyza şeýle çoňur hormat goýan hormatly gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýan. Goý olaryň janlary sag, ýyl ýurt tutumly işler arawatçy bolsun. Sag bolun halipalar, bizem siziň arzularyňyza goşulýar. Magtymly Pragynyň goşky setlerleri aňarsy bärsi görünmeýän umman. Bir gepleşiň dowamyny onu aýtmak hiç mümkin näl. Gepleşiňizden geljek sanlaryna nesip bolsa magtymly Praga barada gaty köp durar. Sebäbi bu ýylyna UNESCO bilen bilelikde şany senelenmez, toýda baralanmaz, utgoşup gider, toýmadan başlangyjy bolarna nesip bolsa magtymly Pragynyň goşky setlerleri wagt ediler, dünýä ýaýylar, kimler aýdyma geçirer, kimler hala geçirer keşbini elbetde magtymly Pragynyň näçe keşbini hala geçirsen, ödürüdün sunugat eseriňe geçirsen ol bärden aýtýar. Sebäbi ýatlanmaly şahsiýet biziň şahsiýetlerimize, tarihimize, medeniýetimize ul hormat goýan türkmen halkyň milli lider gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Türkmen halkyň milli lider gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman, ýyl-ýurt bähbetli, umum adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaşlara wetenmegine arzulap, biz siz bilen hoşlaşýar. Ýeni ýagşy toýly günlerde diýdarlaşýançak hoş, sag bolun.
Mehriban iyleşler, Täze Ay kampaniyasy sizin ähliňizi täze ýyly bilen gutlap, innowasion tehnologiýalar arkaly Türkmenistanda ilkinji gede öňürlen MIT-6 etli taýazyklar hödürleýär. Ýokary hilletden taýarlanýan bu önümler dünýä standartlaryna laýyk bolup, halkara ISO we halal sertifikatlaryna eýedir. Täze Ay ýürekleriň islebi. Heder ýoly öz göz başyny kadymyetden alyp gelýär. Atamyň maňa öwreden günärini menem öz neslime ýetirip bilsem, armanym näme? Menem tizara ulansadım. Atam ýalyk ysy bolardy. Men oradan oturup ýasarym. Men öz maksadyma ýetdim. Ata kesbi oğlu halal lilen sözüň manysam, hut men saýlan ýolum bolmaly. Bugün hünärim bilen uly awray eýe boldum. Ay bölük me bilenimleri bugün peder dowamatynyň şöhleти bolup, kalplara nur paýlaýar. Salam mehriban ýerleşler, tamana turanmasaňyz bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne gahryman arka dagmydyň peder ýolunda dowam etdirýän arka dagly gahryman ferdarmydyň saýatyna her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik, bagtyarlyk, bereketli tatçaklarynyň bereketden bol bolmagyny, röwşen geljeğimizde tarap bede wadynyň alyp barýan gahryman arka dagmydyň, arka dagly gahryman ferdarmydyň janlarynyň tag ömürleriniň uzak, ýylurtbäk witi döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlarynyň elmiden marawaşdyryp etlenmegini tüýsüremizden arzulap, halipalamydan söz açýan sungat dowamatatly gepleşmede başlaýar. Ine hemmemdiň bilşimi diýäli berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne gahryman arka dagmydyň, arka dagly gahryman ferdarmydyň tagallaty bilen Türkmenistan döwletimiz ösüşleriň, özgörüşleriň şeýlede toýly mekanyň ýurduny öwrüli. Elbetde ýurdumyzda toýlanýan her bir toýlarymyzy geçmişde ýaşap geçen ustad halipalarymyzyň, kompozitormyzyň, halk bagşylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň, halipalarymyzyň ýerine ýetirmegine ýygyderli de ýetirýär. Eýdiňler siz biziň gepleşiklerimiziň her tanyna ýygyderli tomaşa edýän bolsaňyz, görýänsiňiz biz gepleşiklerimiziň her tanyny ýurdumyzyň dürli puwdaklaryna dähmet çekýän medeniýet sanat ustadlarymyzyň döwletli maşgalatyna borup, şol ýerden halipa şähertlik ýoly barada söhbet edýär. Jerede olan halipalarymyzdan gelen aýdymlaryny ýygyderli de ýetirýär. Ediýär, bizim ödürjük toparlarymyz bilen halipalamydan söz açýan sungat dowamatatly gepleşigimizi Mary welaýatynyň takarçagy etrawynyň ýaşaýjy Oguljahan Amanyelli balaryň döwletli maşgalatyna borup, şol ýerde halipa şähertlik ýoly barada, şeýlede bir näçe halipalarymyzyň şägirdleriniň aýdymlaryny ýygyderli ýetirer. Bide geçmişimizi ýatlamaga, geçmişimizde ýaşap geçen ustad halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny bir ýoýman, halipalarymyzyň şägirdleriniň ýerine ýetirmegine, ýygyderli halk köpçüligine, ýazgysiz üstü bilen halka ýetirmäne, bide şeýle şertler döredip beren gahryman arka dagmyda, peder ýolunda dowam etdirýän arka dagly gahryman ferdarmyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahryman arka dagmydyň, arka dagly gahryman ferdarmydyň janlarynyň tag ömürleriniň uzak, ýylurtbäk witli döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlarynyň elmide marawaşdyryp etlenmegini tüýsüremizden arzulap, biz ödürjük toparlarymyz bilen Oguljahan Amanyelli balaryň döwletli maşgalatyna mehmançylykda onna mehribanlar häzirçe bizden daşlaşmaň, gidiň bilen galyň. Salam aleyküm. Aleyküm salam. Gelin geçin. Batyrsyň da sagam men. Şükür gelin tamam. Gelin geçin. Salam aleyküm.
Ine mehran vatandaşlar hemmemizin bilşimi diýäli bir karar döwletimizin täze ýamynyň galkynyş döwrüne gahrman arka dagly gahrman ferdarmyzyň tagallaty bilen her bir türkmen döwletli maşgalada halipalarmyzyň bir yerine yetiren aydımlarını bilen halipalarmyzyň şägirtlerimiziň ýergi derli halk köpçüligi ýetirmegi elbetde bugün kun her birimizde diýsen gonrýar. Elbetde şu gün kununa Oguljahan Amanyýly balaryň döwletli maşgalatyna da ýani millaganyň goluna saýran humaraly sadyny bugün kun bilen Ussat halipalarmyzyň estrada görüşine geçirip bir halka ýetirmegi bugün kun her birimizde diýsen gonrýar. Bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwründen galkynyp zähmet çekýän ruhy bilen medeniýet sunugat ussatlarymyz bugün kun halipa şägirtlik ýoluny dowam etdirip arka dagly gahrman ferdarmyzyň döredip beren mümkinçiliklerinden peýdalanyp halipa şägirtlik ýoluny dowam etdirýärler. Bir de halipa şähertlik ýoluna açyp berip, geçmişimizi ýatlamaga, ýaýrymlaryň üstüren halka, halipalarymyzyň şägirtleriniň ýerine ýetiren aýdymlaryny, saadlaryny halka ýetirmäne, şeýle şertler döredip beren gahrman arka dagly gahrman ferdarmyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagly gahrman ferdarmydyň janlarynyň tagy ömürleriniň uzak iýlurtbäk bitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriniň elmidam rowajlygyna wetlenmeli. Tüýsüremizden ardulap bir gepleşigimizde häzir halipamyz amyllaganyň goluna saýran humaraly sadyny çalyp otýar. Häzir söhbetleşigimizde başlaman şu halipalarymyzyň bir ünsüni bölmän sady diňläliň soň orta gepleşigimizde söhbetleşik arkaly dowam eder. Onu näme mehribanlar? Häzir bizden taşlaşma. Diňe bilen galyň.
Mehran vatandaşlar nähim memnun bilsimi diýäli berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüne gahrman arka dagly gahrman ferdarmyzyň tagallasy bilen 2024-nji ýyl Akyllar şahyrymyz Magtymly Pragynyň adyny göterýän Pähim Paýhat Ummany Magtymly Pragyň ýyly diýip eglan edildi. Elbetde bu ýyly adynyň belli bolşy ýaly Akyllar şahyrymyz Magtymly Pragynyň 300 ýyllyk toýy Uludağ bara bilen toýlanyp geçirilerine şoňa da şu günlerden başlap biziň medeniýet sunat ustaatlarymyz taýýarlyk görýärler. Elbetde çekden rahmet, ýagar rahmet diýişleri ýaly biziň medeniýet sunat ustaatlarymyzyň çeken rahmetiniň rahmetini görer ýaly her ýylyň ýerine geçirilen bayramçylyklarda medeniýet sunat ustaatlarymyza hormatly atlary, şeýlede şatyr paýlary ýapyp her bir insany, her bir medeniýet sunat ustadyny diýsem begendirýär. Elbetde halipa şähertlik ýoluny açyp beren gahrman arka dagly gahrman ferdarmyzyň saýatyna medeniýetimiz gülleýär, gül açýar, sungatymyzyň adabraýy arşa galýar. Elbetde şu günüşler ýaly halipalamyzyň söz açýan sungat dowamatatdy gepleşigimdi. Oguljahan Amanyýetli walaryň döwletli maşgalatyna biz ötürjük toparlanyp bilen mehmançylykda bolup Oguljahanyň ana öz halipaty, şeýlede halipatynyň şägirtleri bolup bir supraň başyna jemlenip bugünkü ustad halipalarymyz barada, halipalarymyzdan öwrenen aýdym satyn oturuň inisiatorlary barada, şeýlede bir näçe aýdymlaryny ýygy derse ýetirer. Edi doganar bir adar söhbetde şoňda başlamazmydan öňürti Oguljahan Amanyýetli wanyň ana halipatynyň şeýlede şägirtleri bilen tanış etmekçi. Ine meniň gapdarymda oturan Oguljahan Amanyýetli we ine oň gapdaryna oturan Türkmenistanyň at gadanan artisti Ustad Halipamyz Şirmurat Gurbanow. Ine oň gapdaryna oturan Halipa sadannamyz kompozitor Efenmurat Şalliýew. Şeýleden Türkmenistanyň at gadanan artisti Şirmurat Gurbanowyň hem ogly hem şägirdi Döwletmurat Şirmuradow. Ine berde bolsa ine Şirmurad aganyň agtyjaklary Çeper Şirmuradowa. Mehriban medeniýet sungat ustaatlary şu günkü döwletli maşgalaňyzda birek hoş gördük. Halipa berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüne gahrman arka dagmyzyň, şeýle-de arka dagly gahrman ferdarmyzyň tagallasy bilen biziň medeniýet sungat ustaatlarymyza diýsen uly hormat goýulýar. Şu halipalarymyzdan gelýän halk bagşylarymyzdan, kompozitorlarymyzdan, estrada aýdymçylarymyzdan ýerine ýetiren aýdymlaryny bir ýoýman halka ýetirer ýaly gahrman arka dagmyz ýurdumyzda halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Elbetde şol açylyp beren halipa şähertlik ýoluny uğralyp bir näçe şägirtleri taýýarlaýan, elbetde öz halipalaryňdan öwrenen aýdym satyn otuňyň inisiatorlaryny öz şägirtlerine şeýde geljeki ýaşlamyda ýetirýän. Şu ýurdumyzda gahrman arka dagmyzyň şu medeniýet sunat ustaatlarymyza döredip beren mümkinçilikleri barada, şeýle-de halipa şähertlik ýolu barada kelam al gurrun berteňiz söz sizden. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüne biziň sungatymyz, medeniýetimiz şeýle ýokary derejede ötdi. Muny ozaly bilen biziň gahrman arka dagmyz, milli liderimiz, gahrman arka dagly serdarymyzyň tagallasy bilen sungatymyza giň ýol açyldy. Halipa şägirtlik ýolu açylyp berildi. Sungat äleminde şeýle üýtgeşmeler we türkmeniň sunnaty dünýä çykdy. Häzirki wagtda sungat bilen iş talşýan adamlar, bagşylar, sadanlar, aýdymçylar bular döreçilik bilen bu iş talşýarlar. Täze durmuşyňyz ötüşini, ýurdumyzyň ötüşini wagt edýärler. Man şeýle döreçilikli döwre geldikde. Sungat äleminde şeýle giň ýol açan milli liderimize gahrman arka dagly serdarymyza sag bolsun aýdýar, ömürleri uzak bolsun, janlar sag bolsun, bütün adamlar üçin alyp barýan işlerine uly üstünlikler arzu edýär. Sungat ýoluna gelişimiz barda edem elbetde hemme başylan gelýär. Menim çağalymdan aýdym zalagaty öz etdim. Ýaşlygymdan belli halipalar bady. Türkmenistanyň halk artisti Gaýrat Bedalyň ezi Ýudil Tekaýewiň aýdymyna hat men ýykyn edýär. Yasatırsak hıyalından çıkarma Hayti şemail olsan adamdan
çökörmez Hayaletine payın bulsan adam zat adam zat adam zat adam zat Güneden korkmagan ruzi zadır Bunun malum güni rozi cezadır Bu değil tekayifin aydımlarını dinleyip ati men gızıklanyadım. O döwürde anı verdi. Attanıp, Kurvan, Gummanıp, Nuriyat Tokkayıp, Atavay Çarkulüp yali, halifalar, sütünler, hayratinem tapağıtlanyadılar. Düşümde bir gördüm Ürküp bilmiş gündarından Haydi bağım biridir Haydi baksanım narından Kurban olun menedine Şeker edilmiş Duamat baktım yenine Ödüm doymadı didarımdan Kurban olalım menedine Şeker edilmiş Bidem şolong töwründen belli bir derecede şolong aydımlarını hüwet edip bidem aydym aýtmagy 1974-75-nji ýyllarda aydym aýdyp başladym. Ondan hem ýerek mektep töwründen ben aýdýadym. Ýöne esasy aydymyzda elimde tarym tar salyp aýdyp urany töwrekler boldy. Gönüden gönü halipam öwedil tekayip boldy 1994-nji ýylda Sakarçaýagada bir ýaşullong toýuna öwedil halipamyz gelende öýdi ýanyna çağırıp meni aydymlam dinledi de 75-nji ýyldan bäri men meni tanıyan, men aydymlaryny dinläp gelýän idi. Şoňa men idi gaty daşyndan gowanýan idi. Şoňa geljekde ýol ak bolsun diýesim gelýär. Ýollaşy hak bolsun ýylyna günne 60-70 ýyllar bene de hyzmat etsin diýesim gelýär. Görjegi gowluk bolsun ýol ak bolsun diýip şoň ak patasyny almak maňa miýesser etdi. Ben gaty bagtladym adam edýänler. Yüreğimde kaynap yandırdı derdimeni Tütünüm bağda verip kulu da kardım neni Felek bileğim toğlam şarkına sardım neni Kırıdar gözü birden kim geldi verdim neni Kıcıran yağmurun yağıp kampiyle verdim neni Kıcıran yağmurun yağıp kampiyle verdim neni Kampini verirle edip Şkül kötene varap Hiyalim kızırı doğal Aklıma yarap harap Ol hayret meydanından Ben garip halim arap Kızıran çekhevan Kızıran yüreğim yarap Elime destan eyle Vaftava terdim eni Elime destan eyle Vaftava terdim eni Halifalardan elbette akpat almam, aňsatlar tamasyn belki ödendir, maňa da akpatyn almak nesibem boldy. Aydymyza däleminde men mektep döwründe aýdýadym, ilki döwürlerde. Men güneşli ýurdun ogly diýen aydymlary, şola ýarky aydymlary aýdýadym. Ondan soň 1974-nji 79-njy ýylda Magtumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetinde okudum. Şoň biologiýa, geografiýa fakultetiniň geografiýa bölümi boýunça molum bolup oturdum da. Şol döwürlerde de ýene bir halifa bilen tanışmak maňa miýesser etdi. Olam Kurwan Murat Dağbaşy. Indi gün gittin sinelem, meniň arzularym
arzular içinde gülüm unutma beni. Eğer yalnız ayra kalsa yediydin, ayrılık yer verdi canım yardın beni. Eğer yalnız ayra kalsa yediydin, bizi yediydin, seni yediydin. Ayrılık yerlerde canım yardın beni. Hormatly dinleyijiler, öýlerdäki gaz enjamlarynyň gorunuluş ulgamyny üýtgetmek, bejeriş abatlaş işlerini öz başda geçirmek, gaz enjamlary işläp duran ýagdaýynda gödegçiliksiz galdyrmak, gaz enjamlary gorunulan otoglarda ýatmak, gazyň sızmaklygyny ýüze çykarmaklyk üçin açyk otdan peýdalanmak gadaganlar. Öýden hemde iş ýerleriniň gitmezden öň gaz bilen işleýän enjamlaryň öşürilendigini barlamak unutmaň. Gündelik durmuşda ulanılan gaz bilen işleyen enjamlara ünsüzlik hem ayağlı çemeleşmenin sizin sağlığınız hem öy ocaklarınızın avadanlığının kepilidigini yadımızda saklayın. Murat Halipa bilen bir ýylla bardyk. Ondan şol biologiýada okuýady, men geografiýada ýene bir juma diýip bir depçimiz bar şo taýda laboratoriýa işleýär. Şolamyz ýa-da şo taýda bir topar boldukda konsertlere, toýlara, çärilere gatnaşyp başladyk. İlkinji telewiziýa, radio çykyp başladym. Aýdymyz haz äleminde belli bir derejede şolardan özüme bir köp dağlar edindim. Gurbanmat Alipadan köp dağlarlym, Öwdel Tekayiptanym, köp dağlarlym, Murat Tokpaýyptanym.
gaty özüme gerek atlam başardygyma görä öwrendim. Ona näme Şemradaga şu ýerde görýän öz halipalan barada gurrun berdiňiz. Elbetde şol halipalardan bir ak pata alyp ona da Türkmenistanyň halk artisti Gaýrat medalynyň eýeti Ussat halipamydan ak pata almak ol ullokan döwletdilikden bagtlykdan nişan. Elbetde ol halipanyň bir şägirdi bolup İdliğine şu halipalamdan öwrenen aydym tahtyngotyň iňçe tyrlaryny temine öz şägirtlerine geçirip şägirt halipadan odurmasa kär ýeter diýişler ýaly hyzmat edip bugünkü ýurdumyzyň ötüşlerine öz goşandygyny goşup watanmyzda geçirilýän her bir toýlarda bayramlanmyrda Ussat halipamyň aydymlaryny ýergider ýerine ýetirýäňiz. Köňüllerde, kalplarda orun tutan bu aydymy näçe diňlediňçe de şonça da at sebäbi her bir insanyň kalbyna siňen aydym. Ine görýäňizmi bugün biz gepleşigimizde siziň öz şägirtleriniz bilen ýazgy edip otur. Geçmişde ýaşap geçen Ussat haliparamyň şeýle berilýärdi. Sonugat bir umman ýal derýädir diýe her kim ondan özüne geregini tutup almaly. Elbetde ha Oguljahanam döwledem ene estrada görnüşini aydym aýtdy we bular biziň bir näçe de gepleşiklerimizde şeýle Marwul aýtynyň çäğine geçiren bayramçyklarda ýygyder çykyş edýärlerdi. Hawa dogry belliýäňiz. Sonugat äliminde zähmet çekip ýördiň. Özüňem bir belli bir derejä bir ýa aydym saat äliminde belli bir mümkinçilikleri eýe bolýanda şol dereje bilen baglanyşykly teňem daşynda öz mümkinçiligine görä şägirtleri taýýarlaýar. Her bir halipaň, her bir zadyň öz şägirtleri bar. Meňem bir taýýarlan şägirtlerim bar. Bekmurat Ýazmuradow köpçüligiň tanıyan oglany oňa daýdy. Gaty beýik gowdesy bar. Çağalygyndan äkitdim. Oň daşyndan Oğuljahan Amaniyeli we şu wadynha saçagynyň başynda ýaz edip oturýar. Ha Oğuljahanam aydymlaryň zatlaryny ýazanla aýdanda şu aydymyň üstünde ýa-da bolar. Bolýamy halipa diýip soraýar. Şu aydymyň sözleri näýirak, şu taýna näýirak bolmaly. Ya şu taýna näýirak alsak bolarka diýen soraglaryň ýüzüne başardyň bize görä maslahat berýär. Bilýände zatlar. Halipalagda öwrenen iňçe tyrlary şägirtlerine öwredýän bolmaly. Elbetde hawa halipamyň aýdan zatlaryny menem şägirtlerime geçer. Halipam aýdýady. Planlat aydym aýdyp berdiňe aydymyň erbedi ýok diýetdi. Aydymyň hemmesi gaty gowdur diňe ýerine ýetirmek gerek diýär. Şoň ýaly bularym aydymy diňe bir gaty öwren sözlerini ýerlerine oýup ýeňinem ýerlerine öwren ýerine ýetirmeliler. Şonu yürekden aýdylan ýürege ýetýär diýýär. Şonu diňleýijilerine gowy ýetirip bolýar. Gaty oňut aýdýar. Ýene de bir şägirdim bar. Öz oglum Döwletmurat Şeýermuradow. Beýem ýaşlygyndan aydyma gaty öwret edip aýtdy. Özüm müň aýdýan ýoly men ýolumam däle halk ýolyna gowelýär. Men şo ýoldan tıptyrma diýdim. Deňe men aýdymlama aýtmalar. Öz halk aýdýan ýollary bar da gowja gelýän sesine gelýän ýoly. Şo ýolda aýdýar. Men halk arasynda müň awraý gaty o beýem kapitanda men näme aydym şeýlere bu taýyn beýdelim bu taýyn edil maňa maslahat berip turmak ýanymda bolýar-da. Mümkinçiligim buňa adam köp bolýar. Biziň Ussat halipalamyň bir ýerine ýetiren aydymy ol diýsen bir süýjüligi bilen halkyň kalbyna siňenne. Aydymyň bir hiç bir arýaty ýok, oňa bir ýerine ýetirip bir odan tetiren bir halka bir düşnükli edip bir ýoýman halka ýetirip bilsen hemme aydymam gow diýen ekenne görýänmi? Ol halipalar şeýle bir sünnälep bir aýdymy ýerine ýetiripdirler bolan halk aýdym bolsun ýa estrada aýdym bolsun ýa degişme aýdymlar bolsun Ussat halipamyz öwdügel tekayip şeýle bir gow aýdymlar ýerine ýetirenler. Kadir Allam senden dilegim kendir kendir mirdin namarga meta jeyleme Hazinanın bergin menin artxamalyana yırtxamayı bendemi bendagi mata jeyleme. Ini şu ýerde ýa-ni bir näçe bir şägirtleriniň ahatlaryny agdak geçdiňizde şägirtleri ýetişdiräýmek aňsatlat däl. Sebäbi halipa derejelige ýetende şägirt taýýarlanda elbetde şol şägirdiň bir sahna çykyp bir aýdym aýdan ýa bolmasa tele aýlymlarda ýa geçirilýän çärelerde ýa bir toýlarda bayramlarda aýdym aýdanna şoň ýerine ýeten aýdymy halkyň bir ýürejigine baraýany bilawer halipa görene ken diýilýärdi. Şo halipa görene ken diýilip bir şol berekella sözüni eşdiýänçe adam kämilleşip täze aýdymlary täze bir halkyň bir arasyna bir meşhur bolan halipa bagşylamadan ýerine ýeten
aydymny yerine ettirende eýem şol halkyň berekellaty ýani arşa galrya halkyň berekellaty bilen bir näçe hormatly atlara, şahyr paýlara münasip bolýar. Indi şu ýerde şu sözler diýmek bilen Şeýmuradaga görýäňizmi? Şägirt döredip ödüňiz halipadan bir pata alyp soňmurdan şägirtlerinde de bir ak pata bilen ak ýoly rowany etmekle öde bir ullukan döwletdirlikden nişan. Aşaň üçin näme şu gün bilen gepleşimde tomaş edip oturan mehriban ýerleşmedi. Ýene de garaşýanlar diýen bir aýdym aýtmaňyza. Şeýledene öz gatdalyňyzdan tadanalaňyzdan bar Şeýmuradaga da bir näçe ustad halipamyz ýani mullaganyň bir humarala tadan ýa-ni bosogadan kapydan giremizde bir çalyp oturan eken ünsüni bölmän onu tomaşaçylarymyz bilen mehriban watanaşlarymyz bilen bile dinledik. Ýöne şu ýerde täze aýdym ýerine ýetireňizden soň ýene de Şeýmuradaga bir odan saatlardan birini çalyp bermäni haýyş etsek. Elbette her bir bagşyň, her bir aýdymçyň göni öýde ot dolanyny alyp çykýanlar ýok da. Kapdanyny ýok, man sadanlar gerek. Sadanlar onun sağ ganaty, çep ganaty bolup durýar. Meňe ýanymdan Jumamrat Gurwan ban ha ýaşyýly golup, Nuriyeli Nuri, ha gapdarymda täze instrumentler saçalyp berýän ustad sadan negdimiz Şeýmurad şallyp, şeýle güýçli welaýatymyzda ýurdumyzda diýsegem tanylýan sadanlar. Şolong ömrüde gördüm, şu sadanlar bolmasa bagşyň özüniň alyp bilýän zady bolmaz. Her bir aýdym düzüleninde elbetde şolar bilen maslahatlaşylýar. Aýdymyň sadanlaryň öz pikirini dinleýän. Sen näme ýylrak saly goýmak niýetiň bar? Elbetde men her wagt aýdymlar düzemde gapdarlaryny epçiýimden hem sadanlarymdan hem soraýan, şu aýdymyň şu ýerlerinde äsek bolar diýip maslahatlaşýan. Olaram öz birliklerini we bir maslahatlaryny berip durýarlar. Mawtumra tamynyň 300 ýyllyk toýy bellenýär, dowlanyň 300 ýyllyk toýy. Şoňa şu günlerden taýýarlyk bolup durgunlar radioda, telewizorda eşitip dur. Bizim hem şoňa goşandymyz bar, Mawtumra tamynyň sözlerini istemen diýen aýdymy men size ýerine ýetirip bereýin. Baş üstüne. Can pervane men Bugün yüzüne can pervane men Gayrı reyhan istemen Bakıvan mehrengden duydum Bağı bozsan istemen İstemen Royum gerer şemti kamar Mahtavan istemen İstemen Bakışın şu haldi bilgin Zavkı devran istemen Dilpine bin deyledin dost Gayrıdından istemen İstemen, istemen Gayri adaletli hekim Hanı Sultan istemen Yesmen gelir ki parayı Ya tutundur ilerim Sellerim koşu vakt bolum dost Lal bulundur tillerim Tillerim Bağda kurban güllerim, güllerim Bin dalap gül yaşıma İleyki akmal filerim Koyunun içine bitmiş bozsan Lilla keman istemen İstemen, istemen
keman istemen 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 ya Evi vatandaşlar halipalanmadan söz açan sanat dowama tatı gepresumudi Oğulcahan Amaniyeli bilen dowam edýär. Oğulcahan gepresumida hoş gördük. Ine şugun kun sizin döwletli ojoňyza bilen agdy berdürjük toparlarmy bilen mihmançylykda elbetde şugun kun bir toprağın başyna ine öz halipaň bilen jemlenşibine ýazgy edip otýar. Görýän mene halipaň bilen Şermurat Gurbanow size aydym saatson otunyň iň satyrlaryny öwredeniňiz barada halipa bilen maslahatlaşyp täze aydymlar döredeniňiz barada aýdyp berdi. Elbetde şägird halipadan odurmasa kär ýeter diýär Şermurat aga ýagny dep akordeon tar gurallaryny aydym aýdýan bolsa sizin özüňiz ha estrada görnüşini aydym aýdýaňyzda görýänmi şu estrada aydymny aýtmagy näme itergi berdi? Bize halipa şäherlik ýoluny açyp beren milli liderimiz Gahrman Arkadaýly Gahrman Ferdarmyň başlardyk janlar tawurdyny iýilýür dähliwetli tutýan tutumly işleri rowaj alhan. Men öz aýdym sangatyna gelişim barada aýtsam men çağalykdan nöredi aýdym sada höwüsüm Türkmenistanyň halk artisti Cemal Zapar we gaýbany halipam dowunlar berdi balar dinleýädim höwüs bilen. Aydym aydamda Makivan aydımlarını täden işler aydym aýtmaly örjedinýän Nawat Nur Muhammedowa Gurban Sultan Nurýewa men gaýbany halipalam ýerine ýetiren aydymlaryny başardygymça öwrenip halipam Şermurat Gurbanow maslahat salyp dinletýän soň halka ýetiren Mawtumul Pragynyň 300 ýyllyk toýuny öňünden taýýarlyk görüp boýlaryň aydym Şermurat Gurbanow halipam bilen maslahatlaşyp taýinladyk. Oşol Gurban Gurbanowyň aýdan aýdymy tabi. Gurban Gurbanowyň aýdan aýdymy o zaman men aýdasam näme bolýar şonu maslahatlaşykdan soň şol aýdymy şu dabara taýýarlady. Eger mümkin bolsa menem şu ýerde Türkmen halk aýdymy Mawtumula tamyň sözlerini boýlaryň aýdymyna ýerine ýetirip bereýin.
hormata boylarıma akvalım dinim yâre yâre dinim alım kılsam hormata boylarıma Aşkım bilen o men dadiler öğrenip meni adı deyler ömür ahır yarım dünya deyler yetmedi lahada boylarıma ömür ahır yarım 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 dünya deyler yetmedi lahada Gurun aşık gida olur İl gününün yâre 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 tıda olur Mağdum ulu yâre tıda olur Din keramada boylarıma Mağdum ulu yâre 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 tıda olur Din keramada boylarıma Akvalım dinim yâre yâre dinim alım kılsam hormata boylarıma açık rahata boylarıma din keramata boylarıma Mehran vatandaşlar son ot devam etati gepleşmedi yine de biz Oğuljahan bilen devam edýär. Oğuljahan görýäňiz men ha Qahraman arkadaýmadan arkadaly Qahraman Ferdarmadan tagalla bilen akyllar şahyrymyz Magtym ulup Pragynyň bir 300 ýyllyk toýy ulu dabara ulu şowhun bilen bellenjek. Ene şoňa da şu günlerden başlap demine taýýarlyk görüp ýaňy Ustad Halipamyz Gurban Gummanowyň ýerine ýetiren aýdymyny boýlaryňy diýen aýdymyny ýerine ýetirdiňiz. Elbetde Halipamyzyň bir onu da akıllar şahyrymyz Magtym ulup Pragynyň bir geljekki nesillermidi, ýaşlarmydy edep terbiýet çagyrýan, watan söýjü ýaşlar edip ýetişdirmek üçin bir döreden bir gyzyla gaplaýmaly şeýle bir ajaýyp bir sözleri, şygyrlary bar. Buldogar diýen aýdymyň ha Şeýmuradaga istemen ýan aýdymyny ýerine ýetirýär bolan biýiktiýar özüň hiňlerini duýman galýan. Sebäbi akyllar şahyrymyz Magtym ulup Pragynyň sözlerini döredilen aýdymlar halkyň bir kalbyna bir tiňen aýdymlar da. Ine siz görýänmi? Diňe şol estrada aýdymdan ýagny Oğuljan Maqivanyň aýdymlaryny ürjedip dinleýän we başga da halk aýdymlara ýerine ýetirýänmi? Ha, o başga da halk aýdymlaryny aýtýan Şeýmurad Halipamyz bilen şu aýdymlaryň aýdylyş düzgünlerini öwrenýän, sahna hereketlerini özüňi erkin alyp barmagy, şeýle de aýdymlary dogry we dogry dürüst ýerine ýetirmegini öwrenýän. Halk aýdymlary öwrenmäň bir düzgüni we estrada aýdymlarynyň aýdylyşynyň bir düzgüni we şeýdip Şeýmurad Halipam bilen maslahatlaşyp inçe torlaryny öwrenýän. Eger mümkin bolsa şu ýerde Magtym ulup Pragynyň sözlerini näme sen aýdymly ýerine ýetirip bereýin. Başdyna.
Muhtaram vatandaşlar sunugat dowam etdi gepleşmedi. Döwlet Şirmuratov bilen dowam edýär. Döwlet gepleşmede hoş gördük. Elbette ata-babalarymyzyň belleşi ýaly şäher Halipadan ozurmasa käriter diýişleri ýaly bugün kununa öz döwletli maşgalaňyzda, öz qaqaňyzda, özüňiziň ilkinji halipaňyz bolup otýar. Elbette aýdym sat sunugatynyň bir iňçi sirlaryny Halipadan köprek öwreni bilsen, köprek halipalarymyzyň aýdymyny diňläp öwreni bilsen, oňa ýetdi zat ýok da sebäbi her aýdymyň bir öz aýdylyş düzgünleri bar. Ýani bu gurdok gaýnawlar diýe, eheňler diýe, ol aýdymlaryň aýratyn bir owdan heňleri bolýar. Sebäbi her bir adamyň, her bir aýdymçyň bir özüne gelişäjek aýdymlar bar. Kim halk aýdymlar aýdýan bu gurdok gaýnawlaryna bir bu gurdonyň sesi gitiligi bilen agramly aýdymlary aýtmak şol adamyň sesine görä laýyk gelýär. Käbir adamlara estrada aýdymlary bir aýtmak bir hat ýakymly bolýar. Ine siz şu aýdym satyn otuna başlaňyzda öz qaqaňyz, ýagny çağalaňyzdan ene hudusiyal hudulanıp aýdym sadyň içine ulanansyz. Şoň üçin dämleme şu aýdym aýdaňyzda diňe bir öz qaqaňyzyň bir aýdym satyn otuny ýerine ýetirýänmi, başga da halipalaň aýdymlaryny ýerine ýetirýänmi, ýa başga da halipalar bilen maslahatlaşýänmi? Şolar barada kelamat gurrun berseňiz. Sunugatymyzyň haqqy owandary, hormatly arkadaşym, milli liderimiz, arkadaşly gahrman serdarymyz halipa şäherlik ýoluna uly üns berýär. Biz ýaşlara bir halipalardan aýdym öwrenmäge, halipalar diňläp özümizi şo täze aýdymlary täzeden ýoşunyr halka ýetirmäne şeýle mümkinçilikler döredýär. Bize şeýle şertleri döredip beren milli liderimiz, gahrman arkadaşymyz, arkadaşly gahrman serdarymyň jany sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il ýurt bähbitli tutýan tutumly işleri mundan ömele gurwaj alsyn. Şuňda belläp geçsek halipa şäherlik ýollarynda dogry maýsymyny men öz halipam, öz qaqam Şirmurat Gurbanov. Yare palın içi geçere durlanın, durlanın ey, durlanın ey, cilanın. Sunugat ýoluna gelemizde bir qaqamdan aýdymlary öwrenip gelýärse, seplerde geçirilýän şäherlere gatnaşmak, şolna qaqamyň ödöreden aýdymlaryny, halipalarymyzyň ýani ödel tekaýyň aýdan aýdymlaryny, anwer attan fun aýdan aýdymlaryny. Fun aýdan aýdymlaryny hemmesini ýani öz bilişimize görä ýerine ýetirýärse, inni ýanky diýişimiz ýaly qaqamyň ýoly akordeon tar dep inni halipamyz öwdel tekaýfyň ýoly. Yani edilmeň aýtýan aýdymlam inni qaqamyň ýoly bolmasa-da, ýöne qaqam maňa şol aýdymlary nähil aýtmalygy barada, nähil bokurdok gaýnatmak barada, kakular barada, aýlawlar barada, özüň alyp barşyň barada, sahnada nähil duruşuň barada şo zatlary aýratyn maňa öwredýär qaqam. Halipa şäherlik ýoluny esasanam haýsy hemler toýa baramyzda ýa çärelere baramyzda halipa görünmi diýip soraýarlarda. Halipa görünmi diýilende gönlünden qaqam öz halipam bolupdyr. Ondan biziň aňymyzda qaqamyň aýdýan aýdymlary ýanyny köp diňlänmizdenmi ýa qaqamyň özi käwatdyr özüniň bir aýdym gaýtalayan wagtlary bolýar-da, dutaryny aýdym gaýtalayan wagtlar şonu gapdalyny oturup diňlämizi, alyp galýan ýerlerimiz, aýlawlarymyz, her hili ýörümlerimiz bar. Umuman ýagdaýda men aýdym sunugatyny ähli aýdýan aýdymlamy, beýlek halipalardan aýdýan aýdymlamyň hemmesini qaqam bilen maslahatlaşýan, qaqamyň öňünden geçýän aýsam bolýarmy, şulaýdym nähili aýdylýar, nähili aýsam bolýar, bäri nähili aýsam bolýar. Qaqam öz maňa maslahatlaryny berýär. Häzirem halkymyza, watanymyza hyzmat edip ber. Gerek bolsa halipalardan nädiňe qaqam bilen maslahatlaşmana, qaqamyň öz owada şäherdi we Bekmurat Ýazmuradow. Yani bir Bekmurat qaqamyň halipamyň ýanyna barwam bilmeýän aýdymlanmady bar. Sözlerini bilmeýän ýerlerimiz ýa olaňam täze aýdymlaryny öwrenýär. Eten şallif halipamyz we
Bulan yanında gelip terhiline sazda gapdalyna aýdyp gaýtalap şunýaly kakama şeýle aýdyp bersek bolýarmy diýip halipamyz bilen maslahatlaşýan ýerlerimiz we mundan başga da ýani halipalarymyz we Atabay halipamyzyň aýdymlaryny has ürç edip dinleýän. Odun da sabıgan pey gülelik kun Garıp taça çalsan o gararın bulur Çin serden takla kov külün divattan Tatlımızın köngüley gözgünden bulur Çin serden takla kov külün divattan Tatlımızın köngüley gözgünden bulur Has köpem aýtýan Atabay halipamynyň aýdymlaryny gowum görýän. Bulardan başga da ýani Ağamrat Özmämet. Bildim golumdan ol tewel yanım Gaýta başdan gulpamdan hayran Yarımni aldaramay galdy dünyada Köngül bergeneyli baharımdan hayran Gelli, Suhan Oraz berdi, Kakeli Çarif, halipalary köp dinleýän, maslahatlaşýan, şol beren maslahatlaryny özüňize sapa edinýäs. Gepleşigimiziň şu ýerine eger mümkin bolsa halipalarymyzyň aýdymlaryndan birini, esen halipamyz bilen birini ýerine ýetirip beräýin. Bahadırlar meni yolum yolum Ardımdır şol dil davra yetiştemey Aşık menen rehmiyle var halıma yey Makapır men şol gül davra yetişemey Bir garip men aýralyna galyna Aman
Nice düşmanları derbeder kalanı. Ay hiyalim var, sevaşı sen şavilenay. Hiyalim var, jile karaya tüslemey. Aşık bolan çeker çok çok armanay. Armanım yallık Rabbi'ye kavuştamay. Ay aşık bolan çeker çok çok armanay.
Vatandaşlar ine şu gün gepleşimizde Oğuljahan Amaniyeli Vanarın döwletli maşgalatyna bolup ine halipa şähertlik ýoly barada ustad halipalarymyzyň Oğuljahanyň Medinetiniň ustadlarymyzyň beren gurrunlaryny ýerine ýetiren aýdymlaryny ýygy derecede ýetirdik. Ine sözümizden ahyryna halipalarymyzyň ýani halipamyzyň şähertleriniň arzuwyny eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Oğuljahan şu ýerde bir arzuwlaňyzy da mereşdäýek. Bize halipa şähertlik ýolunu açyp beren milli liderimiz, Gahrman arkadağımız, arkadağıl Gahrman ferdarımızın ýurt ähwitli tutjan tutumly işleri rowat bolsun. Sözümiň ahyryna watanymyz watyp etýän aýdymlaryň ýerine aýdyp bereýin. Baş üstüne. Fursatdan peýdalanyp sungatymyzyň hak gowandary milli liderimiz hormatly Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyň janynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, il ýurt bähwetli tutýan tutumly işleriniň mundan beýle rowaj almagyny arzu edýär. Eger mümkin bolsa, dogan ustaýda halipalarymyzyň aýdan aýdymlardan ýene birini ulgawy bilen ýerine ýetirip beräýin. Başdyna.
Hoşal bulup elindin, hoşal bulup elindin, bak tapayın kerimdin, ağdaştırıp yolumdun, ağdanı duçar etme, ağdaştırıp yolumdun, ağdanı duçar etme. Fallan çakda ürenin, şonun yolu uğranın, foğulaysa duranın, namartları var etme, foğulaysa duranın, namartları var etme. Sancı bardır büyürümde, sancı bardır büyürümde, bu ağacık ömürde, yanlış aysam yerde, yağlar günahkar etme, yanlış aysam yerde, yağlar günahkar etme. Ünde bakarım kışın, bu vakı var bu basın, infon kuca kayıştın, bu manlayı şor etme, infon kuca kayıştın, bu manlayı şor etme, foğulaysa duranın, namartları var etme. Şirmuradaga sizin bir arzuwulaňyzy eşdäýsek. Halipa şägirt ýoluny açyp beren, soňda giň ýol açyp beren gahrman arkadaýymyz, milli liderimiz. Arka dağlı gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, janlar sag bolsun, berent başlar aman bolsun, türkmeniň bagtyna ömürler uzak bolsun. İl ýurt mähbitli alyp barýan işlerine de hemme rewaçlyklar arzu edýän. Sözümiň ahyryna da bir täze döreden aýdymyma, yalkım saçyar, bağ şekerim arkada deyip täze arkada şekerim döredilen hemmemiz bilýär. Şo şekere bağışlap döreden bir aýdymma, şol aýdym men höwes bilen ýerine ýetirip berýär. Başdyna. Türkmen halka gelli eşretli devran, dünya yüzü bugün Türkmeni hayran. Arkadağın sakabatından gören, yalkım saçyar bağ çekeri arkada. Kucağın açyar tan çekeri arkada. Arkadağın sakabatından gören, yalkım saçyar bağ çekeri arkada. Kucağın açyar tan çekeri arkada. Ay, arkadan çekerim canım digerim, arkadan liderdarım var gerçeğim, sizin bilen bahtiyardır genceğim. Uğrun saçyar bağ çekerim arkadan, kucağın açyar tan çekerim arkadan. Sizin bilen bahtiyar men genceğim. Nurun taçyar bağ çekerim arkadan, kucağın açyar tan çekerim arkadan.
için şıgar taylap Şan şükradın gitti elime yayrap Büyük Allah'ım ödü berendir halap Yalkım saç yar bank çekerim arkadan Kucuna çiyar tank çekerim arkadan Büyük Allah'ım ödü berendir halap Yalkım saç yar bank çekerim arkadan Kucuna çiyar bank çekerim arkadan Arkadan şehri, şehirler şadı Canetine kerdir milkim huvadı Milli lider medin edel akladı Hatıl bunluy bank çekerim arkadan Kucuna çiyar tank çekerim arkadan Milli lider medin ardım akladı Hatıl bunluy bank çekerim arkadan Kucuna çiyar tank çekerim arkadan Nurun taçıyar bank çekerim arkadan Kucuna çiyar tank çekerim arkadan Mehriban medeniyet honu ustatlary, edi sadanlar şuun kun bilen gepleşigimizde beren gurumlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çarp beren sadaryňyz üçin siziň ähliňizde köp sag bolsun aýdýar. Goýsyňam iş ýerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik bagtyar höküm türmegini, her bir aýdýan hoşawatlaňyzdan belentden belende ýanglanmany tüýsürekden ardy edýär. Mehriban watandaşlar, şuun kun sizi ýetirmäge tilen halipalarymyzdan söz atýan Tımgıt dowama tatly gepleşigimizde ýetigider tomaş eden bolsaňyz görensiňiz. Elbette bugun kun gahrman arkadamyň arkadagly gahrman herdarmyň tagallasy bilen akyllar şahyrmyz Magtym bolup Pragaýyň şöhret gününiň 300 ýyllygy uly dawara uly şowhun bilen enetip bolsa bellenip geçiriler. Ine şoňa da şu günlerden başlap taýýarlyk görülip arkadagly gahrman herdarmyň tagallasy bilen bir näçe akyllar şahyrmyň sözlerini aýdymlar ýerine ýetirilýär. Elbette şol aýdymlary dinläňinde bolsa ustad halipalarymyz, halk bagşylarymyz teň seriňde aýlanýar. Elbette Mulla Aganyň Oradiyel Alyasowyň, Mäne Garaýewiň, Taqjep Barowyň, Gurt Yaqubowyň, Ödenýat Nowatywyň, Mehmet Şarifiň, Gurban Gummanowyň, Balla Hajiýewiň, şeýle-de ägirtlerimiň ýene de biri Aşyrmet Dawudowyň, bir näçe ustadlarymyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň ähletem akyllar şahyrmyz Magtym bolup Pragaýyň şygyrlaryna aýdym döredip bir näçe halkymyň bir aňyna, kalbyna tiňerýäli tüýje aýdymlary döredip giden ustad halipalarymyz bar. Elbette ol ägirtlerimizi ýatlanyňda şeýle teterler seriňde aýlanýar. Senin owadyňa taý geljek ýokdur. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Owadyň seherdeý tämidir pekdir. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Owadyňa inçi ýürek maýyllar. Senimi dam dinlemäne qaýyllar. Sen uruňda müňläp deşine saýyllar. Sayra ajap dutar ýanglan owadym. Dutar mukaddes zadyl cennet. Sen mir owadan hem ajap dinat. Insanyň kalbyna bitirýän qanat. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Sahynyň owady eleme ýaýrar. Nädli gelinmäneň diline saýrar. Orad geldiň mukamy köňülle gaýnar. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Elbette ägirtlerimiň, ustadlarymyň bir goluna sayran ajaýyp bir dutarda şeýle şirin perdeden çykýan mukama maýil edip owadan aýdymlary ýerine ýetiren ägirtlerimiz teň seriňde aýlanýar. Ol halipalaň ýerine ýetiren aýdymlary teň gözüňde janlanýar. Elbette biziň geçmişimizde ýaşan ustad halipalarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny bir halka ýetirmek üçin, şol halipalaň ömür döreçiligi bilen baglanyşykly ýazgy edip halk köpçüligine ýetirmäne
Gahrman arka dağlı gahrman ferdarymyz ähli şertleri, ähli mümkinçilikleri döredip berdi. Bide halipalarymyzdan söz açýan, sungat dowamatatda gepleşigimiziň üstü bilen halkymyza halipa şartyk ýoluny her bir türkmen maşgalatyndan öňeýän, bir näçe medeni utlatlarymyzdan döredýän aýdymlaryny halka ýetirmäne ähli şertler döredip beren gahrman arka dağymyda, peder ýoluny dowam etdirýän arka dağly gahrman ferdarymyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dağly gahrman ferdarymyň zanlarynyň ta ömürleriniň uzak ýylyurt bäkbitdi, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleriň elmida mara waşgyra etlenmeli. Tüýsüremizden ardulap, sungat dowamatatda gepleşigimizi geçirip tutarýar. Ýene derimde duşýansak tagamana turuň irileşler. Öňe, diňe öňe, zan watanym Türkmenistan. Hormatly izleşler, Arzu haly dükanynyň islenlik ajaýyp haly önümlerini Garrukuliýew köçesiniň ak toprak binasyna täze açylan Arzu haly dükanynyň satyn alyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň ähli haly önümlerimiziň vilayet şahamçalarymyzda hem satylýanlygyny size ýatladýar. Bahalar hallara görä dürli-dürlidir. Telefon belgilenme 862 36 55 66 863 07 91 70. Arzu haly, dürli hil, dürli baha. Mari Yeňiş Tikin fabriganyň öňündirýän erkek goýnaklaryny tede hüdürleýär. Ýokary hilli, dürli biçüli, islenlik pasyllara niýetlenen, owadan hem döwrawa, arassa bagdadan öňündirilýän Türkmenistanyň yerli brend önümi inni täze şeherimiz, Arkadağ şeherini. Islenniň eşikleri bilen sadlaşýan, dürli renkli, toy bayramlarynyň ýaraşygy, ýeňşiň ajap goýnaklary. Arkadağ şehrindäki Yeňiş dükanynyň telefon belgisi 864 05 50 99. Heder ýoly öz göz başyny qadim etken alyp gelýär. Atamyň maňa öwreden günärini menen öz neslime ýetirip bilsem, armanym näme? Menem tizlere ulansadım. Atam ýalyk ysy bolardy. Men owadan oturup ýasarym. Men öz maksadyma ýetdim. Ata kesbi ogly halal lilen sözüň manysam, hut men saýlan ýolum bolmaly. Bugun hünärim bilen uly awray eýe boldum. Aý bölük me bilenimleri bugun peder dowamatynyň şöhleти bolup, kalplara nur paýlaýar. Mehriban gilleşler, biz sizi 2024-nji ýylyň ýanwar aýynyň 14-üne Türkmenistan Kino Konsert Merkezinde geçilecek Aýdym Sazy konsertine çagyrýar.
Konserdimizde Türkmenistan'ın at kazanan aydınçlığı Ali Aliyev, Tilla Bayram ve Gayrısız Muhammedov çıkış ederler. Konsert 18:00'da başlanıyor. Habarlaşmak için telefon belgimi 862 00 31 21 ve 49 26 58. Biz sizi konserdimizde hoş gördük. Tağaman oturanmısınız. Bizden ähliňizde jan saglygyny, ırtgaly döwletçiligi, maşgala agdawylygyny arzu edýär. Bizi parahat toýly mekanda ýaşadýan sünwatymyzyň hakkowunlary, gahrman arkadaly gahrman terdarmyzyň goý ilmida maçallarsa ömürleri uzak tutýan tümli işleri, diňe rewaçlyklary wesensin. Edidileşler bir şeýle ýaşy arzuwlar bilen sizin ähliňizde sünwatdan töhfedaçan kino sünwatly gepleşiňizden däle tany tamaşa etmäne çagyrýar. Bir gepleşigimizde bugün Oğuzhan Adynaqy Türkmen Film Birleşiginiň esasy hünärmeni, kino senarist, rejissör ýigitimiz Rahim Merdi Annalyzy gepleşigine çagyrdyk. Rahim Merdi bugün köne hem paýhat ummany magtym bolup Prag diýip atlandyrylan ýylymyň ilkinji günlerine bire hoş gördük. Elbetde bu gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna biziň her bir günimiz toýlara, bayramlara wesenýär. Bu ýylymyň näme hem paýhat ummany magtym bolup Prag diýip atlandyrylmagy biziň hemmemizi gowunurdy, buýsandyrdy. Magtym bolup atamydan näme diňe agdywylyk ündäp halkyny bir agdywylyga çağıran akıllar şahirmizler. Bugün künede görýäňizmi magtym bolup atamyzyň arzuwlary hasyl. Ýurdumyz parahat, asmanymyz arasda biziň her birinde şeýle watanda ýaşaýanymyzda şeýle gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň barlygyna buýsanýar, goňýar. Her ýyl gahrman arkadagymyzyň taýy tagallarlaryň netijesinde arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna bir rowaşlyklary wesenýär. Türkmen halkynyň gülleri toýlardan toýlara ulaşyp her ýyla münasip at berilýär. Ine bugün kunam şoň önümini görýäris gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna bedew wady bilen öňe alınıp barylýar, dowam etdirilýär. Rahim Merdi elbetde magtymly atamyz barada ençeme eferler ýazyldy, däme goşgular, aýdymlar aýdyldy. Biziň türkmen kinoçylary magtymly atamyzyň bir ömür döredijiligi hakynda nämeler halkymyza ýetirdi. İlki bir gepleşigimizi şondan başlasak, gepleşigimiziň dowamynda da näme soň magtymly atamyzyň ömür döredijiliginden söhbetçän filmlerden halkymyza hödürler. Arkadaly gahrman serdarymyzyň geçen ýylda, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň 78-nji sessiýasynda bir eden çykyşy bar. Şonu magtymly atamyzyň bir adam zat diýen goşgusyndan bir jümläni dile getirdi. Şol ýasa tursa hyýalynyň çykarmaz, haýsy işe maýil bolsa adam zat diýär. Bir şeýler ajaýyp durdany, pähim paýhasa ýorulan magtymly atamyzyň jümlesini bir arkadaly gahrman serdarymyz dile getirip şu ýerde çykyş etmekligi bir bütün adamlary şol gurama bir agza döwletleriň ählisini gal bersede dünýä ýurtlarynyň magtym bolşunaslaryna uly bir seslenme döretdi. Şeýler ajaýyp seslenme özümiz hem teleýelim arkaly bir mawy ekran arkaly tomoşa etdik. Şeýler ýüregiň jigläki diýär. Onda da magtymly atamyzyň adam zat diýen bir goşgusy şeýler täsirli goşguda ýasa tursa hyýalynyň çykarmaz, haýsy işe maýil bolsa adamda. Men diýmek bilen näme diýjek bolýar? Ilki bilen gahrman arkadaly serdarymyz elbetde bir öz düşünjämiz, öz bir garaýşymyz edil häzirki wagtda dünýä halklaryna bir gowul adam maýil bolmaklygy,
o gowlada emrinmekligi, gowlada enlik etmekligi, dost dogullugy bir berkitmekligi, magtymly atamyzyň şol arzuwlak giden ajaýyp zamanasy bir geldi, döwür geldi. Şonu hasam meter bir agdywer bolunsa, birek bilen dostlarına gatnaşyk edilse, siýasatlar alınıp barylsa, birek goňşy döwlet, goňşa dost, dogana kömek etse, şeýle bir ajaýyp bir zamananyň bir ýaşaýyşyň ajaýyp bir işretli döwrüniň bir hasam bir dowam etjegini buňa mysal bolup durýar-da. Şol aýdan jümlesini geçse bilen ve Oğuzhan adyny Türkmen film birleşigimizde de elbetde näme dürli ýyllaryň dowamyna ençeme filmler alınıp barlar. İlkinci Magtymul atamyzyň ömür dörejligine söhbetçi film 1968-nji ýylda halipamyz Beýik Sanat ustady rejissor Altygarlywyň dörejligine degişli bolup durýar-da, ajaýyp çeper filmi. Diňe bir ödem däl elbetde o ýerde döwrüniň görnükli ustadlary, professorlar, doktorlary, öktökçü aktyorlar, öktökçü kino operatorlar, gapdalky inne kino sanat diýileni umumyň indi ençe wagt bäri kino sanatynyň işgalleri bilen wekilleri bilen häsiň näme söhbetleşik alyp barýaňyz, halk köpçüligine ýetişdirýäňiz. Şonu görülýär-de halk köpçüligine eýam tuweleme belet bolan film diýsen, filmiň düzüminden häl zatlaryň barlygyny bilýär, ýakyndan bilýär, gyzyklanýarlar. Onda da soňky döwürlerde, soňky ýyllarda hasam içkin bilýärler. Şoň üçin bir köpçülik sanatda o ýerde hudaýyň işi bar. Tele operatoryna, nakkaşyna, köplügi şoň üçin her bir adamyň o ýerde özüniň zähmeti gerek. Şo ýerde ünsärseňiz beýik saz sanatynyň bir ägirde we halipamyz Nur Halmametowyň belki şo ýerde eserler, sazlar ýanlanmadyk bolsa ýerine düşmezdi. Ýa-da şo ýerde görnükli sahna ustadlarymyz we halipalarymyz. Muhammed Çerkeýew, Liza Karaýewa, Hommat Müllükow, başga da bir näçe halipalarymyz bar. Bir Altygarlywyň öz edenişiniň bir o ýerde hiç gazaby ýok. Hommat Müllükow ýerine ýetirýärdi halipamyz Magtymul atamyzyň keşfini. Biziň ustad aktyorymyz Türkmenistan'ın halk artisti Hommat Müllüň döreden keşfi elbette hemmäli üçinem diýfen täsirli da sebäbi kino rejissor Altygarlywyň ömür dörediçiligi barada gepleşik edenmizde. Şonu bir maşgalat bilen söhbetde şolluk Altygarlywyň ençe wagtlap şol Magtymul Pragynyň bir goşuly kitapyň ýanyna goýmanlygyny ençe wagtlap şu Magtymylyň ömür dörediçiligini bir gyzyklanandygyny görünmerdiler da elbette Magtymul atamyzyň ömür dörediçiligi barada film almak ol gaty jogapkärçilik talap edýär. Ecemin buyuran ýüzükleri taýýar boldy. Putne ilmi pizza. Ustamından goýuny ýatamaz. Gözümden goýuny görme. Allah sizi gözden dilden sakladym. Siziň gözüňiz men jatlady. Maňa başga görkär etme. Egerde men jadylap bilýän bolsodum. Onda şeýdikleň deregine men sizi. Men gideýin. Indi açan görşerkek. Ýene de oda ýyllar diýip öte etmeseňiz. Heyde can teninden ayrılar mı? Onun meňilden bagtlygy ýok-da. Şükür alhamdulillah. Şol Magtymul atamyz ilkinji Şiralhan medresesinden bir gaýdyp bir owasyna gelýän ýeri bar. Şonu Muhammed Çerkeýewiň bir ýerine ýetirýän halipamyzyň keşfi bardyr şo ýerde, Mergeniň keşfi. Şeýle ajaýyp keşipde. Magtym boljan oglum diýip bir gujoklaşýar, görüşýär bolsaň, hemmeden meter saňa ene şolar garaşýar diýär.
Şular garaşýar diýawol çaga çyklan mollamy käýär mi käýen eder mi diýawol. Ýok ondan Magtymyl atamyz ünsürsen şo ýerde çaga çyklara başa ýandyr. Şoňa ünsürdiňiz asyl bir tomaşaçy käbir dartgylly ýagdaýlara bir Magtymyl atamyzyň bir öz keşfine bir jallanyrlan keşfe bir ünsürýärde bir hani bir hommatmyllyk bir näli ýerine ýetirdik abi keşfi. O ya altygarlyk näli bir uğur bilen bir çözgüt bilen allyka. O ya bir awtorlar näme iş etdik bir halkyň aňyndaky, bir ýüregindäki Magtymyl atamyzy nähili şekilde bize bir ýetirdik. Rahimberdi esasy şu filmiň halka bir hödürlände gowul çykmak üçin näme esasy şonu keşip jalanyrjak gahrymanlary toplap bilmek. Hersiniň bir ödürdip biläýjek keşfini berip bilmekde. Biziň Halipa kino rejissörü Altygarlypam şol Magtymyl adly filmini iň gowy aktyorlary şu filmde jemläpdirdi. Halipamyz ata Alowfyň bir şo ýerde öwatly bir döredän keşfi gatýatda galdy. Ýaşlygyna garamazdan, ýa bir bölüj keşipligine garamazdan bir watan üçin, onda da bir agdyberlik üçin bir jemlenen bir duýgu bar da şo ýerde. Nesimini davanından soydular. Birden salam bolsun, jogap şeýledir. Berekella, Allah behin merpilipdir. Allah berjek bolsa, vay içilýäre. Yani yana kim var? O nämedir? Derwedesiz kaladır. Ol kömüldür, derwedesiz kaladır. Mazlumuri, enine şu sowala jogap ber. Ol nämedir? Ayağı yok, tavsiyan. Ol yılandır, ayağı yok, tavsiyan. Senin oturdan olmuyor. O nämedir? Adam yalısı diye. Bedevatlar, adam yalısı diye. O nämedir? Toprağı üstü sürünmez. Erenlerdir, delil bolup sürünmez. O nämedir? Hiçbir doğuna bilinmez. Şahir vurmuş ondan bir de haber ver. Yalan vururum, hiç şurada ona öğrenmez. Memli, men neyle bahtly. Görgen. Atin. Türkmenistan'ın halk artisti, bizim Halipa kino rejissörü Baba Ananov, Magtymyl atamyzyň ömür döredijiligi barada bir dokumental film döredik tipdirdi. Bada şütürü minip elwana ýörsem, özüm rewşen bolsa, jahany görsem. Magtymylyň ýaşlygyny neden ardygy indi ýerine düşýär. İdris Babanyň medresesi. Medresen ahuny maňa ýangrap ýören şahir gerek gelýär. Magtymyly oňa bilmezmin goşgusy bilen şogap berip ýene-de ýola rawany bolýar. Yetilmemiş şun karım kamış kanat ak türpek, dünya meni taydırdı bir yanım etti urpok. Zani jiger goýban tartar kan goýmaz torpok, her tikenni ýüzügün çok.
her kırık güllen bir yarpık dağı daşı eleyip önürdüğüm bilmez. Halipan Baba Anar fıngam dokumental filminde şeyle acayip keşifler, hasiyetler verilen. Galberse de Kerim Burvanı pesiyali beyik Halipan'ın şu yerde bir sıhhat eşlik etmeyi hatam bir Halipan'ın bir qoşuqsu vardır. Yönü bir ulu del juda ulu sen dağ oğlu dağ şiiri maqtum ulu sen neyada. Mağtum uli özleklerini bilenmez. Özünü kimlik bil aytman ölenin. Taraşlap şağlatkın köңlü gelenin senin sonkuları yadigar olur. Wagt mağtum ulini hasta beygildi. Minnettar nehil beyik şahiri ödünün en yakin yürektiş hadaplayar. Yeni bir ulu del, juda ulu sen, dağ oğlu, dağ şiiri mağtım ulu sen. Şonun için saylap, daşlan ulusun, yatadık biz senden dağın yaşlı. Şeydip dağ üstüne dağ volla otur, kümüş suva bakıp dağını attır. Geçti de üstünden, müng-münglep atır. Alasın alkıştan, payın yaşlı. Rahimerde Oğuzhan adına Türkmen film birleşigi Mahtumula atamyň ömür dörediciligi arasynda da ençeme filmleri halkymyza hüdürletdi. Onuň içinde ine kino rejissör Murat Orazow Mahtumul at iki bölümden ibaret filmni halkymyza hüdürledi. Bu film halkymyza bir diýsen o täsir etdi. Sebäbi bu Mahtumul atamyň eýem çağalagyndan başlanýar. Şu Mahtumul filminden Mahtumul'un keşfini bizim yaş sağlarına yegdimiz. Söhbet Anamradov yerine etmeyen. Murat Orasıngam elbette iki bölümlü Mahtumul atamyzyň ömür dörediciligiне söhbet açan filminde şeyler var, kent tımsallar var da bir hassa bir täsirli eserin süňňi sagatda, süňňi sagat, edebiyat sagat. Ana şoň bilen utgoşup gidýän dürli bir ilim berlerine barýar. O bir Göwüllaş medresesine barýar. Şu yerde ünsürsen İdris Saba barýar Lewap welaýatyna. Şu yerde ünsürsen Mahtumul atamyz barýar weli dostu şol Nur Kadym öňüne çykyp ber weli. Adamlardan bilen bir tanyş bolmaklygy. Mahtumul atamyzyň bir düýüp gory Döwlet Mehmet Azady bolup durýar da. Bir Döwlet Mehmet Azadynyň hazemmeter wagty azat eseri. Bunlar edebiýatynyň görnükli wekilleri bir Mahtumul atamyzyň ýan kitabyny öwrülen şolaň bir işleri, şolaň bir oçurklary, şolaň bir aýdan zatlar, şolaň bir tymsallary, bir rubagylary. Mahtumul atly filmini Rahimerde biziň milliliklerimiziň berilmegi. Aslında bir Türkmen halky şahanat halk bolupdyr. Türkmeniň milli toýunyň görkezilmegi hasam bir filmiň gowy çykmagyna ýardam edipdir. Gurrun veren pursatlarymyz bar. Rahimerde şondan häzir ýerleşmede bir parçany hödürlädi. Hava çoğulgan ay bir ýyjak Bir gece yatyrdım tünün ýaryna. Bir dörd atly gelip turgullydylar. Habar bermiz sana pursat çaýyna. Şo ýerde ärler bar, görgüllydylar. Nazarym ýetişgeç ol dört merdana, köňlüm joşa geldi, başym gerdana. Geç otur. Ömüşgülü oğlu, halipalaadımdır oğlum. Bizim halipamız Bahaweddin Naqşbendidir. Naqşbendi? Muhammeddin Bahaweddin Naqşbendi ustattır. Oň ýol agyrdyr, şertlidir. Bilýän. Menem şu kimin hak dilime ýabsyrman ýüregimi kewsirläp çykdym. Borçlarym dilime çolaman, edenimi dilime alman. Ulusga hakyň dergahyna hugulgyan. Bu uzak müşgül ýolly
O bizim halifamızdır atam. Yer bolýa. Goý sen diýenim bolsun. Ýoluň taýlan bolsaň, hak sen ýollaşyň bolsun. Evet, mahallar takla. Ova çirek, oğlum kızır köşbeşten çıkarman ente. Nire çıkaryan, ova çirek. Gelin o, kalklar büyükten mi oldu, yakınım da. Minli hanım. Yeňindi işler. Bizdenki uýa değiller. Şeykin mazyp, oğuz yürüyüşler. Bizdenki uýa değiller. Aşık kulak koýgul söze. Maktumulu, seni çoğdurma bile. Baryan. Siyah dülp yaraşar yüzü. Sürmü çalıp kara göze. Bizdenki uýa değiller. Rahimlerden köpötleşleme dowam etsek, Oğuzhan adına Türkmen film birleşigi ençeme filmler halkymyza hödürledi. Filmleri ençeme halkara kino festivallara gatnaşyp baýrakly orunlara münasip bolup geldi. Elbetde Türkmen kinoçylarynyň bu üsluby biziň hemmämize diýsem gowunurýar, boýsunurýar. Taryhy şahsiýetlerimiz dogrusyny ýa bolmasa biziň millet desturlarymyz hakyna bir gowy filmlerini halkymyza hödürlenýärdi. Halkara bäsleşiklerde gowy orunlara münasip bolup gelen filmleň birim Arslan Eýerdiýiň Stern adly filmi. Onu özüňizden bir gowy keşi jalandyryňyz. Filmiň döreýişi hakyna esasy edebi eserini ýazanam özüňiz. Şu halifamız Altıgarlyewden täşun kunaçely döredilen ahly filmleriň edebiýatyna men has sarpa goýanna. Isenik filmiň düýp gory edebiýat. Ýani edebiýatym elbetde näme? Halkyň içinden alınýar, rowaýatlardan alınýar, tymsallardan alınýar. Haýsy bir şahsiýetiň ömür döreçiliginden söhbet açylýan bolsa, şoň özünden galan eserlerinden alınýar. Şu Stern adly Çeper filminiň döremegine näme sebäp boldy? Bir gün Arslan Eýerdiýew gel şu filmi alal biz diýdi. Çeper film edildi. Ulu gowrumdy. Bir ençeme bir halifalar gerek gapdalyňda bir elbetde ol Maktumul atamyzyň durly ýerlerden eser edilen bir edebiýatlaryny okuyan, bir ilmi işlerini okuyan, derin owlaryny okuyan, Maktumul şunaslaryň berýän gurrunlary bar. Hemmesini dinleýän. Dörejilik toparma ýygnap başladyk. Kardeşimiz Anadolu Täşliw, rejissörimiz Maksat Galyjew, Oğuzşeker Gurbanowa bir dörejilik topar ýygnanyny şeýdibem Maktumul atamyzyň ömür dörejiliginden eser ýazylyp ugruldy. Prag işga uğraşdym, derýa girdim, möwje düşdüm. Horgalmasyn puşdum bir karar döwlet islerini ýa-da. Şeýdip isternallyk, islemek, şu döwrüň ýaşaýyşyny bersin diýip ýürüýdi isternet. Urazurdum oğlumun ihlasından, qara dağlar qarından ayrılıp, göýän nuhun sırı aýdym olaýjak ýaly. Şewliň ýakan qara dağynyň hikmetli ýumag çöşlenäjek ýaly. Şeýle bolmalym. Çünki Hezreti Maktumul atamyzyň tirsegine galdyrlan bagtyar zamanasy geldi. Parlak güni dogdy. Pederimiziň görmesem söylemen oý bilen şenden maksadyna ýeter ýyglagan çyndan diýen şor wendinden uğralan Urazurdum oğlumyň ahlasy ýyllar asardan asara aşyk okuwçylaryny Maktumul atamyzyň ýaşan döwrüne getirdi. Stern filminden
çağalan keşber jalandyrmagy ol biziň ýaş nesillemiz üçin has täsirli boldy da. Olam näme şol bir hyýaly gözeňine getirme bilen berilýän bu film hili öz başyna ütgüşük boldy. Öňkü filmlere meňzemeýän. Hawa ýene magtumuly atamyzyň dürli ýaşdaky üçeleri hawa halkymyza hödürlenýän. Ýöne rahimerde elbetde o çağalar bilen işleşmek biraz kynraga düşendir. Kıynamayan şeyler var, kızıklar. Yaşlar, sol çağaları üyüşürüp bir yere cem edip, bir meydançada durlu ağöylerin içine, yani daşınna, içine, galiberde de sol genişlikte, durlu döwürleri anlayan, bir yürüytü özünün bir pursatları yerleştirilenine, bir gıysıcık vaktin içine, bir yerde, aslında bir tiyatr sanatında hazım özen, bir yerde, bir wagtda belli bir şäkillikde ählilady görkezip ýetişdirmeli, gözeňine getirmeklik bilen. Başymyzda siziň ýalhan maqa. Hakyň azizi ýarka. İşiňmi şüýli, almaja galasy boýna edirilmeje goşun bolmaz hanaga. Geňeş başaýdyňyz. Siz näme diýseňiz, bizdenim leppeýdir. Gümürtüklükleri hemişe gümürtüklükler bilen ýeňmeliler. Tuğulemi Magtumulcanyň diýmedik, aýtmadyk zady ýok. Ähli zady birma-bir belläp, ýagşyny, ýamany, haramy, halalyny tap bilipdir. Herne baryň bolsa bagşeýlemeli insanyň barlygyna şükürler kılıp ýörmeliler. Näme üçindir dogry ýol bilen bolup haka gol berip ýörmeýärlerkä. Wagty geler. Tutup bagyrlaryna oýkaslar geler. Emma giç bolar. Onsoňam esasy mesele bu däl. Esasy mesele gözi bilen gaş aralygynyňky düşünüksizlikde. Düşünüp düşünmediýän zat ýok berdi. Harın işi hardır dostlar, müň magtasan atsa olmaz. Görünüp duran zat bu gözi. Eşek eşekdir de. Heyde eşek gorda, atın yerini tutarmy? Deňemege maýtdyr. Şahyryň aýdan bilen zamany öz aýbyny ýüzüne alýan bolandygyny alla näme ýaşaýyş bolardy. Döwlet Ali, sen öz mugatlygyň bilen sorundan Oğul Polat, sen olsa mugatlygyň bilen sagyndan bararsyň. Ulleýetim, senem şükür bilen owany gorasaňyz. Galanyňda meň bilen bolup, şahyrymyzam dilek edip berse onsoň haýır bolar inşallah. Akberde awşordur, Begenjal terdarym olara kömege geler. Gapdaly bile hanal terdarym. Olar nädir? Gara görüp düşman niýseň, her ýetene merdan niýseň, namart görüp yaman niýseň aman nur ötüp ellidir. Iki gözüň birim bolsa ýok etmeli. Hani? Der gazap bolup dünýäni düňdörjek boluverme. Aslyň bir, düýbüň bir. Sora wideş berden bir dogonyň, bir daýyň, bir ataň arkasy, bir eneň arkasy, baryň bir ilen salan. Dogry, Türkmeniň garşyna uruş diýen gök gelermiş. Ýöne bir iş telekdir, telek. Haka gol verip oýlanmak gerek. Onsoňam bir zady bek bellän. Her bir iş tu seňirikden amanka geňeş edip çözmeli. Geňeşlip silen doğan. Gıýyska bolmaz. Şonu hazam ýadynda galy. Kino sanatynyň beýleki sanatyň görnüşlerinden aýry tapawdym şol. Gıýyska wagtyň içinde keşfin üstü bilen suratlandyrylýar da, tawal okasaň öz keşfinde öz aňda jalanýar. Teatra barsaň belli bir çäkli ýagdaýa görä keşflendirilýär. Emma kinoda ol haýsy ýagdaýa görä digi film aýdyn aýdýar.
hemdem olup içkin sormayan ne bilsin bir isse daşımdan kamil olup can ulağın germeyen aňa bilmez hiç bir iş daşımdan aňa bilmez ahırda men terde men köp işlere koşulmadım her zaman takdirime 70 yollarda men yaxşı yaman her ne gelse başımdan Ine çağılar. Sizin dersimizde soran suwalyňyň jogaby. Görýäňizmi? Atamyz dergärçiligiň çakma görünüşi bilen meşgullanýar. Salam aleykum mollam. Sağlık mısınız? Men bir gaýrakly goňşy owadan geldim. Ha. O owadan näliňde aňdym ýeňe. Ejemden galan ýadygarlyk asyk. Şoňa bir teredip berýäňiz diýip geldim mollam. Be. Bu ne peti şeken? Alhamdulillah. Oýaýyň ýeňe. İnşallah tapara gitmedimizden ýoň. Bu ýumuşuňyz bitir. Sağ olun. Sağ olun. Sağ oturun mollam. Anadır təşrifiňem bu keşfi diýsen ýerine düşüpdir sebäbi bu muallimçilik keri diýsen gowul şitdir. Men pikirimçe halkymyzdan gatty gowy kabul etdi. Ana çağılar. Atamyz eşejiginiň ýüküni ýetirip, nirädirler bir ýeri ugnamykçy bolýar. Eremezsen kadir Allah'ım. Dünýälükden adislärin talygym ukuda galmyş bir açylgan bagtislärin Praga ışka uğraşdym, derýa girdim, mewjud uçdym. Orgalmasın puştum. Berkarar döwlet isler. Bizim şu Oğuzhan adına Türkmen film birleşigi Maltumulu atamız var ada. Ömür dörödücülüğü var ada. Näil filmleri halkymyza bir hödürlesen diye. Häzirki wagtda Şeyh Mehmet Mollaýewiň rejissörlük etmegine halifamiz Usat Ýazgy, Kılıçmurat Kakabaýewiň Maltumulu Pragatly bir piyesesi esasyna ýörüýte bir eser ýazyldy. Şu güllerde şoň taýýarlyk dogry gidip dur. Ýakyn güllerde surata düşüş işlerine de girser gıysa uğrumlu filmler önümçülüğe yürüyüşü tayin edildi, mailname düzüldü, 6 saniye dokumental filmler durmuşa geçirildi. Esasen şol Merkez Aziya devletlerine, şu komşu devletlerimize gidilip bir yürüyüşü döröcülük toparlanmaz, yaş oğlanlarımız, rejissörlerimiz gidip Maktumul atamızın ömür döröcülüğüne sehvadatçıyan bir hakkın olu Maktum olu, onun ağlı cenabı Maktum olu Prağı, Özbekistan Maktum olu, yani acayip filmleri durmuşa geçirdiler, ýazgy etdiler. Ine şuň kullerde de şonu bir halka getirmek dogrusyna kevşirläp, owadalyp, işler alınıp barylýar. Dehilli rejissör mollumyz Sehra Can Mehmedwanyň hem bir meňliğiniň ýüzüge atly ajaýyp bir dokumental filmi durmuşa geçirildi, halk köpçüligine getirildi. Ine şuň kullerde de bir ýörükde daglar garaşýar diýip, bir ýörükde mailname boýunça
ajaýyp bir filmiň önümçilik goýberilmegine garaşylýar. 2024-nji ýylyň meýilnamasy boýunça Magtymula atamyzyň ömür döleşigine bagyşlanan ençeme filmlere badalga berilmegine garaşylýar. Halipamyz Şeyh Mehmet Mollaýewiň, halipamyz ýazarymyz Kılıçmurat Kakabaýewiň eseri esasında Magtymul Piragatly Çeper filminiň onda da dol görümli Çeper filminiň bir taýarlyk döwri, aktyorlar seçip saýlap almakda goýunça bir surata düşürecek yerler seçip saýlap almakda goýunça işler alınıp barylýar, gyzgalanly ýagdaýda alınıp barylýar. Elbetde bu filmde de edebiýaty Çeper ulanmaklyk boýunça da o bilermelleri, usatlary ýakyndan bir filme çekmek boýunça da dürli işler alyp barýar. Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadaşymyzyň gahryman serdarymyzyň ýol başçylygyna da ene şuň kullardan bir täzeýiň ilkinji gullarinden bir özüňizden bilýäňiz ene bir ýylyň şygaryny Paýham Paýhat ummany Magtymul Piragat diýip atlandyryldy. Diýmek bir kino sanatynyň wekillerinden, işgärlerinden, ýaşy närmelerinden uly bir işe garaşylýarlygynyň netijesi bir Magtymul atamyzyň ömür döreçiliginden söhbet açan ajaýyp filmler durmuşa geçirip Magtymul atamyzyň 300 ýyllyk toý münasibetli geçiriljek uly dawralara, toýlara özümiziň bir näçe bir Çeper filmlerimizi halk köpçiligine ýetirer. Rahimerde gowy maksatlaryňyz bar. Maksatlaryňyz murat tapdyň. Oğuzhan adyna Türkmen film birleşiginiň döredijilük işgärlerine ul üstünlükler ardy edýär sebäbi biz olardan gowy datlara sizden gowy filmlere garaşýas Magtymul atamyzyň ömür döredijiliginden söhbet açýan işiňizde üstünlükler ýar bolsun. Gahryman arkada gahryman serdarymyzyň bir göwnünden turjak, halkymyzyň göwnünden turjak ajaýyp eserleriňiz bilen begendirersiňiz diýip umyd edýär. Paýham Paýhat ummany Magtymul Piragat atly ýylam gutly, düşümli ýyl bolsun. Hawa goý döredijiligiň ýyly bolsun, parahatlygyň ýyly bolsun. Gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň ýol başçylygyna bile işlemek üçin, döretmek üçin hemme şertler döredip berilen. Biz pursatda gahryman arkadaly gahryman serdarymyza şeýle döredip berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Şeýle ajaýyp zamanany, eşretli döwri, bagtyarlygy, Türkmen halkyna bir peşkeş beren Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň jallary sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn, alyp barýan her bir işleri rowaşly ýollarda, rowaşlyklara besensin. Mehriban ýeşlerim şunun bilen gepleşigimiziň bu ýene kitanam geçir gatarýar. Bitiň ähliňizde jan taýlany arkan döwletdiligi, maşgala agzyglygyny ardy edýär. Biziň taýýarlan gepleşigimizden göwnüňizden turan bolsa, onu bilen rahmetimden ýerine düşdügi bolardy. Bizi parahat watanda toýly mekanda ýaşadýan biziň milli liderimiz, gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň elmidama janlary sag bolsun, ömürleri uzak, tutýan tümli işleri deňe rowaşlyklara beslensin. Hoşsa bolan mehriban ýeşler elmidama saglykda, toýlarda görşeli.
Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağımız Gurbanuly Berdimuhammedow, Pähim Paýhas Ummany, Magtymguly Pragy. Ähli şowur äleminiň wepaly hyzmatkary, Pähim Paýhas Ummany, Magtymguly Pragy. Midemez binalaryň peýmany ygtywary, Pähim Paýhas Ummany, Magtymguly Pragy. Ulykiçi her bir işte kaýyldyr ol gullugyna, küllü türkmen halky üçin ömür janly tilligine, alınmışdyr asmanlaryň keramatly belligine, Pähim Paýhas Ummany, Magtymguly Pragy. Başeýip küllü türkmeniň edi janyna, Müň tuwap bilen biz barýarys ýanyna, barymyzy şäri diýe ägir şöhrat şanyna, Pähim Paýhas Ummany, Magtymguly Pragy. Müň ýyllykdyr asyrlaryň nurana rawayaty, kömegine mätäşlere Tangrynyň himayaty. Ähli mekan zamanlaryň çyn hakyky raýaty, Pähim Paýhas Ummany, Magtymguly Pragy. Hormat goýýas päk ruhunyň bayramyna toýna, tagdym edýäs yer ýalkymly pikirine küýne, köpet dağın etegine gally bugün ör boyna, onuň aly jenaby, Magtymguly Pragy. 3 asyryň dowamyny geçen ýolu uludur. Halkynyň hem adamzadyň sadyk syddyk uludur. Hemişe we hemme ýerde şol bir Magtymgulydyr. Pähim Paýhas Ummany, Magtymguly Pragy. Onuň aly jenaby, Magtymguly Pragy. Assalamu alaikum hormat adamlar. Garaşdaz. Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýas. Şuun hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisiň gün tertibine döwlet turmuşyny değişli bir näçe meseleler ýerdirildi. Salam, hormatly ministrler kabinetiniň agzalary. Şuun biz ministrler kabinetiniň sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň durmuşyna degişli bir näçe meselelere sereder. Hormat prezidentimiz mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowa söz berdi. Gulmanowa milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler barada maglumat berdi.
Bellenşýäli Türkmenistanyň Raýat kodeksiniň täze beýanynyň energiýany taşytlamak we energiýadan netijeli peýdalanmak hakyna, hidrometeorologiýa iş hakyna Türkmenistanyň kanunlarynyň hemde hereket edýän bir näçe kanunlara üýt götmeler we goşmaçylar gezmek bilen baglanyşykly kanun taslamalaryny taýýarlamak işleri dowam edýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynda meclisiň deputatlar tarapyndan hüner derejesini ýokarlandyrmak boýunça okuyan dinleýijileriň nazary okuwlarda alan bilimlerini iş ýerine berkitmek maksady bilen öýrenimçik tejribe okuw sapaklary geçirildi. Şoň bilen birlikde daşary ýurtlaryň parlamentleri we awraýly halkary guramalar bilen gatnaşyklary pugturandyrmak boýunça ýygyderli görülýän şeýerler barada edildi. Meclisiň deputatlary Türkmenistanyna daşar sewda düzgünü barada ähtnamany taýýarlamak bilen bagly meseleleri ara alyp maslahatlaşmak boýunça Aziýanyň Ösüş Bankynyň geňeşçileriniň we bütün dünýä sewda guramasynyň wekilleriniň geçiren iş duşugyna, Halkara Gyzyl Haç Komitetiniň geçiren Türkmenistan Wekilhanasynyň halkara ansanperwer hukugynyň kadrlaryny milli derejede ornaşdyrmakdaky meseleler hemde olary milli kanunçy ornaşdyrmagyň netijeli guralatly okuw maslahatyna gatnaşdylar. Şeýlekem meclisiň deputatlary döwlet ýadatyny, ýurdumyzda durmuşa geçirilýän özgertmeleriň, gadanlaýan üstünlikleriň we pekim paýkas ummany magtymly Prag ýelyniň syýasy jemgyýetçilik ähmiýetini wagt etmek hemde kabul edilen kanunlaryň many mazmunlaryny halk köpçüligine düşündirmek boýunça degişi işleri alyp barýarlar. Hormat prezidentimiz häzirki zamanyň taraplaryna laýyk gelýän täze kanun taslamalaryny işläp taýýarlamagyň wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyzy bir ugurda alınıp balyan işleri dowam etmegiň mümkindigini belläp, kabul edilýän kanunlaryň döwletimiziň ösüş maksatlaryny beýan etmeligini aýtdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelli Muradowa söz berdi. Vice-premier ykdysadyýet, mali we banyk toplumynyň 2024-nji ýyl üçin iş meýilnamalaryny taýýarlamak boýunça ýerine getirilen işler barada hasabat berdi. Bellenşýäli ýüňde goýulan wezipeleri nazara almak bilen meýilnamalarda ýurdumyzyň durmuş ykdysadydan okgunly ösmegini, milli ykdysadyýetimiziň döwrewaplaşdyrmagyny üçin etmek, döwrewap sany tehnologiýalary mundan meýlekde giňden ornaşdyrmak, döwlet büdjetini üstünlikli ýerine getirmek, maýa goýum fiýadatyny kämilleşdirmek boýunça çäreler gödüňli tutulýar. Geçirilýän işlerde halkara mali guramalar bilen hyzmatdaşlyga, dünýäniň öňde bar tejribesini ornaşdyrmaga we degişli kanunçylyk bunyadını kämilleşdirmäge aýratyn ünsürler. Hormat prezidentimiz hatap etdiňler, ykdysadyýet, mali we banyk toplumynyň işiniň ýurdumyzyň hemme taraplaryndan ýetişi bilen aýrylma baglydygyny belläp, vice-premieri milli ykdysadyýetimiz bilen bagly işleri ýerlikderli kämilleşdirmäge möhüm ähmiýet bermegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Amanow Neftgaz toplumyna degişli pugdoklyň dolanyş idaralarynyň 2024-nji ýyl üçin iş meýilnamalary barada hasabat berdi. Taýýarlanan iş meýilnamalaryna laýyklykda Türkmengaz we Türkmenneft döwlet konsernleriniň ýöňünde neftgaz ýataklaryny özleşdirmek, tebigi we ugurdaş gazy, neft we gaz kondensatyny çykarmak, tuğuklandyrylan gazy öndürmek, şeýlegem Türkmen tebigi gazyny nefti gaýtan işlemekden alynan önümleri daşary ýurt bazarlaryna eksport etmek wezipeler goýuldy. Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasynyň öňünde nefti we gaza baýyk uýlary ýüze çykarmak, gaty magdanlar we ýerasty suwlary gözlemek, almaň soňky kazanlaryny we innovasiýon tehnologiýalary öňünçiligi giňden ornaşdyrmak wezipeler durýar. Neftgaz toplumyna täze iş ornlaryny döretmek, alma açyşlary we oýlap tapmalary öňünçiligi ornaşdyrmak bilen bir gatarda toplumda ýaş hünärmenleriň alma işler bilen meşgullanmagy, hünär kämilleşdiriş okuwlaryny geçmegi, halkara tejribesini öwrenmegi baradaky şäherler gödüňine tutuldy. Hormat prezidentimiz hatap etdiňler, alınıp balyan energetika syýasaty netijesinde milli ykdysadyýetimiziň ýetaty pugdoklarynyň biri bolan neftgaz toplumynyň ýerlikderli ösýanyny beledi. Şoň bilen baglanykda vice-premieri 2024-nji ýylda neftgaz toplumynyň öňünde duran möhüm wezipelere jogapkärlik çemleşmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ataha Aliýew ýurdumyzyň vilayetlerine alınıp balyan möhümlen obagçylyk işleri barada hasabat berdi. Bellenşýäli bugdaýyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek maksady bilen bugdaý eklen meýdanlarda möhümlen ýyda gitmek işleri agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda geçirilýär. Şoň bilen bir gatarda gowaçanyň we beýleki ýazlyk ekinleriniň ekiljek meýdanlaryny taýýarlamak işleri dowam edýär. Obagçylyk teňkelerini we gurallaryny netijeli ulanmak hemde ýokary kelli gowaça tohumlar bilen üpçün etmek boýunça netijeli çäreler görülýär. Şeýlekem mallarçylygy ösdürmek, mallaryň baş sanyny artdyrmak, olary dok we ýylyk işletmek boýunça degişi işleriň alınıp barýanyny gaýdyldy. Hormat prezidentimiz hatap etdiňler,
yurdumyzyň vilayetlerine owagçylygyna jogapkärli möwsümiň dowam edýänini beledi. Şoň bilen baglykda owagçylyk toplamynyň bar bolan öýrençi kuwatyny dol peýdalanmak zerurdur diýip döwlet başçylygynda aýtdy. Hemde vice-premier işiň talaby laýyk gurulşyna gödekçiligi hassa ýokalandyrmagy taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Anna Mehmedow ýurdumyzyň bilim we ilim ulgamynyň binýadyny puhtalandyrmak, onuň maddi teň köpçünçligini gowlandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Bilinçýäli bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne hormat prezidentimiň başçylygyna bilimli, fagdyn we giň gözetimli ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek üçin ähli şertler döretmek boýunça nusgalyk işler alınıp bolýar. Şoň bilen baglykda Akyl vilayetiniň Akbuda etrawynyň Bokurduk şäherçesinde 1200 orunlyk döwrebap umum bilim berýän orta mektebi hemde 120 orunlyk umumy ýaşaýyş çaýyny gurmak boýunça degişi işleriň alınıp bolýany gaýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda ilim bilim binýadyny puhtalandyrmaga we onuň maddi enjamyny üçinçiligini berkitmäge gönükdirilen işleriň üstünlikli amala aşylýanyny beledi. Döwlet başçylygynda Akyl vilayetiniň Akbuda etrawynyň Bokurduk şäherçesinde guruljak 1200 orunlyk döwrebap orta mektebiň we 120 orunlyk umumy ýaşaýyş çaýynyň häzirki zaman talaplaryna laýyk gelmeligini belläp, vice-premier Bogurda degişi çäreleri görmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Attaýew ýurdumyzyň dokma ministrligine degişi kärhanlary toplumlaryny döwrebaplaşdyrmak, olary dolandyrmak ulgamyny kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Bilinçýäli häzirki döwrüň taraplaryna laýyklykda bu ulgamyň işiniň guramaçylyk hukuk taýdan kadraşdyrylmagyny üçin etmek boýunça degişi çäreler görülýär. Şonuň bilen bir hatarda häzirki wagtda ekologiýa taýdan arasy önümleriň köp görnüşlerini öndürýän dokma kärhanlary döwrebaplaşdyrylýar, puwdugyň öňünçi kuwat artdyrylýar. Öndürilýän önümleriň köp bölegi daşary ýurtlaryň bazarlaryna iberilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, garaşda ýurdumyzyň dokma puwdugynyň diýipginli ösýänini beledi. Täze tehnologiýalar öňünçigi giňden ornaşdyrylýar diýip döwlet başçylygynda aýtdy. Hemde vice-premier halkara tejribesinden uguralyp dokma tenagaty puwdugynyň işini kämilleşdirmegi dowam etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow Änew şäheriniň 2024-nji ýylda türki dünýäsiniň medeni paýtaht diýip elan edilmegi münasibetli geçiriljek dawarlar we çäreleri taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Bilinçýäli Änew şäheriniň 2024-nji ýylda türki dünýäsiniň medeni paýtaht diýip elan edilmegi münasibetli ýokary derejedäki çäreleri geçirmäge taýýarlyk işler görülýär. Medeni çäreniň çäklerine konsert, türki halklarynyň suretkeşleriniň şekilleniş, amalgaşan sungatynyň hemde foto suratçylarynyň eserleriniň tergisi guralar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gadymy Änew şäheriniň adamzat medeniýetiniň gülläbesen merkezleriniň biridigini belledi. Döwlet başçylygyndyň belleşýäli bu şäher asyrlaryň dowamyna dünýä alymy jemgyýetçiliginiň ünsüni özüne çekip gelýär we gadymy döwürlerden bäri tutuş dünýäde bellidir. Şoň bilen baglykda hormat prezidentimiz vice-premier Änew şäheriniň 2024-nji ýylda türki dünýäsiniň medeni paýtaht diýip elan edilmegi münasibetli geçiriljek çäreleri düýpli taýýarlyk görmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Aman Epedow 2024-nji ýylyň mart-aprel aýlaryna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine halkara olimpiadalaryny hemde alma amaly maslahatyny we sergini geçirmek meseleleri barada hatabat berdi. Bilinçýäli hormat prezidentimiň başçylygyna milli bilim ulgamy dünýä derejesinde ösdirilýär. Ýaşlaryň almy dörejilik bilen meşgullanmaklary hemde halkara bilim giňişligine ýurdumyzda münasip wekilçilik etmekler üçin giň mümkinçilikler berilýär. Türkmenistanyň ýaşlarynyň halkara hyzmatdaşlygynyň 2020-2030-njy ýyllar üçin strategiýasynda şeýlegem bilim ulgamy boýunça kabul edilen konsepsiýalerde kesitiniň wezipeleri durmuşa geçirmek maksady bilen Pekin paýkas ummany magtymly Praga ýylyna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine halkara olimpiadalarynyň bir näçesini geçirmek meýilleşdirilýär. Şu ýylyň 3-8 martynda halkara insan-perwer ilimleri we ösüş universitetine talipleriň arasynda 4-nji açyk halkara matematika olimpiadasyny 15-20 aprel aralygyna Ýaşgelli Kakaýew adynaky halkara Nevit we Gaz universitetine talipleriň arasynda 2-nji açyk halkara informatika olimpiadasyny hemde 19 aprelde bu ýokary okuw mektebine informatika dersi boýunça meýilleşdirilýän beýleşigiň çäklerini bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne talip ýaşlaryň almy garaýşlary halkara almy amal maslahatyny we sergini geçirmek gözüňde tutulýar.
döwlet başçylarynyň tapşyryklaryna laýyklykda hemde halkara bäsleşiklerini ýokary derejede geçirmek babatyna toplanan tejribeden ugralyp, agdaran olimpiadalara ýurdumyzyň gujur gaýratlaryny, wikin başarnyklaryny almak we dürejige bagş edýän talip ýaşlarymyz bilen bir hatarda Russiýa Federasiýasynyň, Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Ruminiýanyň, Hindistanyň, Türkiýanyň, Belarusyň, Italiýanyň, Özbekistanyň we Gazagstanyň, şeýlekem beýleki onlarça döwletleriň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň hem işin gatnaşmaklaryna garaşlýar. Ve halkara olimpiadalarına ýeňiji bolan talipleri dürli derejeli medallar we diplomlar bilen syýraglamak gözüňde tutulýar. Halkara bäsleşikleriniň geçirmegi ýurdumyzyň halkara ilim we bilim giňişligindäki ornuny pogtrandyrmak bilen birlikde watanymyzyň geljegini gurjylar bolan ýaşlaryň ýöňdebarjy ilimleri we bilimleri bolan höwetlerini has artdyrar. Şeýlekem ýöňdara tejribeleriň paýlaşylmagyna ýardam eder. Daşary ýurtly talipler ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine ýaşlar çündirilýän döwrewap şertler hemde bilim işiniň gurulşy bilen ýakyndan tanşarlar. Aşgabatyň gözel ýerlerine gedirençler gurarlar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Häzirki döwürde ýaşlaryň alamly bilimli, tagdyn we giň düşünjeli bolup ýetişmekleri ugruna uly işleriň durmuşa geçirilýänini beledi. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine halkara olimpiadalaryny hemde alma amaly maslahaty we tergini geçirmek meselesini üns merkezinde saklamagyň wajypdygyny belläp, bu babatda vice-premieri birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredew, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň şu ýylyň 4-5 ýanwaryna Birleşen Arap Emirliklerine bolan iş taparynyň netijeleri barada hasabat berdi. Bellenşýäli ýakyn günleriň döwletleri bilen ýödary bähfitli hyzmatdaşlygy ösürmek ýurdumyzyň daşar syýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biri bolup durýar. Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda gatnaşyklar bir hyzmatdaşlykda aýratyn orny elýär. Taparyň birinji gününde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan bilen duşy geçirli. Gepleşikleriň başynda tiýasy diplomatik, feodal ykdysady, medeni insan terör gatnaşyklary hemde döwletary hyzmatdaşlarynyň beýlik urunlaryny ösürmek bilen baglanyşykly meseleleriň birnäçesine garaldy. Bellenşýäli ýokary döwlet derejesindäki ýödary saparlar uly ähmiýetli bolup, iki ýurdun arasynda dürli ulgamlarda hyzmatdaşlyk pogtrandyrmak üçin bir syýasy esas bolup hyzmat edýär. 2020-nji ýylyň noýabryna we 2023-nji ýylyň dekabryna hormatly prezidentimiň Birleşen Arap Emirliklerine bolan taparlarynyň, şeýlekem Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň geçen ýylyň fevralyna amala aşan resmi taparynyň uly ähmiýete eýe bolanlygy bellenildi. Şola saparlaryň başynda ýalňyş energetika we maliýe banyk, ulug, ekologiýa we durmuş üçinçiligi ulgamlaryna hyzmatdaşlyk pogtrandyrmagy gönükdirilen iki taraplyň resmi namlary gol çekildi. Energetika ulgamy Türkmen emirlikler hyzmatdaşlygynyň ileri turýan ugurlarynyň hataryny görkezildi. Şoň bilen baglykda Abu Dhabi'niň milli neft kompaniýasy bilen birlikde Galkynç gaz käniniň nowatdaky tapgyryny hemde Dragon Oil kompaniýasy bilen birlikde Hazar deňiziniň Türkmen böleginiň ýataklaryny öýleşdirmäge, şeýlekem metanyň atmosfera adaňlaryny azaltmak ulgamyna ýödary bähfitli hyzmatdaşlyga aýratyn ünsürli. Taparyň başynda şeýlekem maliýe banyk ulgamyna ýödary gatnaşyklary işleňleşdirmegiň mümkinçilikleri, uly ulgamyna hyzmatdaşlyk ýeňeltmegiň, Özbekistanyň Birleşen Arap Emirliklerining Abu Dhabi Port Group we Dubai Port World kompaniýalary Raýat aviasiýasy ulgamyna bolsa Dubaiň aviasiýa korporasiýasy bilen gatnaşyklary sürmegiň mümkinçiliklerini garaldy. Alam medeniýet we sport ugrulary boýunça ýola goýulan döwletary gatnaşyklary pogtrandyrmagyň wajypdygyna aýratyn üns çekildi. Şonuň bilen birlikde 5-nji ýanwarda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadaýewiň Dragon Oil kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Sayed Altayer bilen duşuşany gaýdyldy. Duşuň başynda ýalňyş energetika toplamyna we himiýa ulgamyna hyzmatdaşlyk ýeňeltmek mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şol gün Gahraman Arkadaýewiň Dubaiň aviasiýa korporasiýasynyň täzeçilik direktori Hamad Abaydullah bilen duşdy. Gepleşikleriň başynda ulug logistik ulgamyna gatnaşyklary ösürmegiň meselelerini garaldy. Şeýlelikde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadaýewiň Birleşen Arap Emirliklerine bolan iş taparynyň netijeleri boýunça pugdagary resmi namlaryň birnäçesine gol çekildi. Olaryň gataryna Türkmen Gaz döwlet konserni bilen Abu Dhabi'niň milli neft kompaniýasynyň arasynda ýödary düşünşmek hakynda ähtnama,
Türkmengaz döwlet konserni bilen Abu Dhabi'nin Milli Neft Kompaniýasynyň arasynda hyzmatdaşyk etmek hakynda ähtnama Abu Dhabi'nin birinji banky bilen Türkmenistanyň döwletdaşlyk ykdysady iş bankynyň arasynda hyzmatdaşyk hakynda alalaşyk. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Howa ýolları Agentligi bilen Dubaýyň aviasiýa korporasiýasynyň arasynda ýödary düşünşmek hakynda ähtnama Türkmen Neft döwlet konserni bilen Dragon Oil şeriketiniň arasynda ýödary düşünşmek hakynda ähtnama bar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikläriniň arasyndaky netijeli gatnaşyklaryň üstünlükli alınıp barlyanyny aýtdy. Hem de ýakynda Gahrman Arkadamyň başçylygynda ýurdumyzyň wekiliýet dagdalarynyň Birleşen Arap Emirliklerine bolan iş taparynyň dowamynda bir näçe gepleşikleriň geçirilendigini we ýalňyç energetika, ulug, mali bank ýaly möhüm bolganlarda ýören wajyp ähmiýetli resmi namalary gol çeklenigini beýledi. Döwlet başçylarymyz bular barada aýtmak bilen taparyň netijeleri boýunça gazandan alaryşlaryň we gol çeklen resmi namalaryň döwletary gatnaşyklaryny hil taýdan täze derejede çykarmaga ýardym etjekdigini beýledi. Hemde vice-premier Daşary işler ministrine bir näçe anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier Daşary işler ministri hatabatyny dowam edip, Magtymly Pragynyň doglan gününiň 3 ýyllygyny nasip etdi. Türkmenistanyň diplomatik gullugy tarapyndan geçirilen şeýerler barada aýtdy. Birleşýäli geçenniň dowamynda Azerbaýjanda, Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna, Özbegistanda, Ýaponiýada, Koreýada, Kyrgyzstanda, Gruziýada, Türkiýede, Eýranda, Ermenistanda, Ruminiýada, Pakistanda, Hindistanda, Ukrainada, Germaniýada, Ispaniýada we Büyük Britaniýada Magtymly Pragynyň doglan gününiň 3 ýyllygyny nasip etdi. Almy maslahatlar, dörejilik kepdelikleri, duguşçuklar, kinofilmleriň we teatr oýunlarynyň görkezilişi, edebiýat agşamlary we bäseşler guraldy. Şoň bilen bir gatarda Magtymly Pragynyň gol ýazmalary toplamy UNESCO-nyň dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna goşuldy. Magtymly Pragynyň 3 ýyllygy 2024-2025 ýyllarda UNESCO bilen birlikde bellenip geçiljek şanly seneleriň düzümine girdildi. Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasy bolan Türksoy tarapyndan 2024 ýyl Magtymly Pragy ýyly diýilip aglan edildi. Şeýle hem hatabatyň barşynda 2024 ýyly Pekin paýgasy ummany Magtymly Pragy ýyly diýilip aglan edilmegi nasip etdi. Magtymly Pragynyň doglan gününiň 3 ýyllygyny nasip etdi. Şu ýylyň maý aýynda medeniýet ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatyny, oktýabr aýynda bolsa Aşgabat şäherine döwlet we hökümet ýol başlarynyň derejesindäki sammiti geçirmek teklibi beýan edildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, beýan edilen teklipler gollady. Hemde vice-premier Pekin paýgasy ummany Magtymly Pragy ýylyna akyllar şahyry bilen bagly ýyry halkara çärelerini ýokary derejede geçirmegini üpçün etmek tapşyrdy. Bu çäreler beýik şahyryň şan şöhratyny hassa beýgeltmelidir diýip döwlet başçylarına aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew ýurdumyzyň kiber howpsuzlygyny berkitmek hemde bu ugurda ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Birleşýäli ýurdumyz innovasiýon ösüş ýoly bilen anamly öňe barýar. Öňde barjy sany tehnologiýalar ýygylar ornaşdyrylýar we kämilleşdirilýär. Şoň bilen baglykda Türkmenistanda sany ykdysady tötürmegiň konsepsiýasynyň çäklerini işe girilýän maglumat merkezine bu ugurda degişi işler alınıp barýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň kiber howpsuzlygyny berkitmek döwrüň talabydygyny bellädi. Hemde maglumat tehnologiýasy we kiber howpsuzlyk boýunça ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamaga möhüm ähmiýet bermelidigine üns çekdi. Hemde bu babatda agentligiň ýol başlygyna bir näçe anyk taşyklar berdi. Taňly ýolgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, şunun bilen Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirip gutarýar. Men siziň ähliňizde berk jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, berkarar watanymyzyň gülläp ösme urunda alp barýan işleňizde ulysynlykleri arzu edýän. Ine orsa hormatly prezidentimiň adyny gutdawlar bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň arkedarety Türkmenistan prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow goýby bayramçylyk günleri bizi ynam, umid we söýgü bilen birleşdirsin. Size parahaçylyk arzu edýän Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Joseph Biden maşgalasy bilen
Boğutta o da şeyle değil ya. Onun alik edereti. Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Serdar Berdimuhamedov. Sizin alik ederetinize, sizin hormatlı hökümetinize ve Türkmenistan'ın dostluklu halkına täze il münasibetli mähirli gutdolarmy ve yürekden arzuwlarmy beýan edýän. Hormatly Cenab prezident, biziň ýurtlarymyzy baglanşdyrýan iki tarap bilen gatnaşyklaryň halklarymyzyň umyt arzuwlaryny hasyl etmek üçin 2024-nji ýylda gülle besmegini dowam etjekdigini we täze bilinlikleri gazanjakdygyna inanýan. Size ähli gowluklary, şahsy awadançylygy, sizin halkyňyza bolsa üstünlüklerden we bagtyarlykdan doly rowaç täze il arzuw edýän. Tüýsürekden hormatlamak bilen täze il münasibetli gutlaýan. Abdul Fattah Khalil As-Sisi, Misir Arab Respublikasynyň prezidenti. Boğutta şeýle sözler var. Onun alik edereti, Türkmenistanyň prezidenti Cenab Serdar Berdimuhamedov. Bagtly täze il bardaky iň gowy arzuwlarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Katerina Sakellaropoulou, Gretsiýa Respublikasynyň prezidenti. Boğutta şeýle setirler var. Onun alik edereti, Türkmenistanyň prezidenti Cenab Serdar Berdimuhamedov. Täze ýylda size we siziň ýurduňyza mähirli salamy ýollaýan. Goý bayramçylyk günleri biziň ýüreklerimizde we öýlerimizde nur saçsyn. Parahatçylyk we düşünşmek şeýlede bagtyar geljegi umyt getirsin. Size siziň ýakynlaryňyza hemde Türkmenistanyň raýatlaryna şatlykly bayramçylyklary arzuw edýän. Iň gowy arzuwlar bilen Maya Sandu, Moldova Respublikasynyň prezidenti. Şuwun Ýurdumyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhamedowyň Ýaşlar watanyň dayanjatly täze kitabynyň tanışdyryş dawrasy geçirildi. Onu täze kitabyň kädirki zaman ýaşlaryň dürüjlük okuýuplaryna, başarjyňlygyna degişli maglumatlardan ibarat bolmagynyň ýaş nesilleri beýik işlere ruhlanýanlygy barada aýdyldy. Hormatly prezidentimiň Ýaşlar watanyň dayanjatly kitabynyň tanışdyryş dawrasyna çykyşlara giň orun berildi. Onuň dowamyna 2023-nji ýylyň ýurdumyzyň syýasy, ykdysady we medeni infanperwer durmuşyny, möhüm wakalara baý bolanyny, hemde arkada ferdarly bagtyar ýaşlar ýylynyň ýurdumyzyň täze taryhyny möhüm orun alanyny barada aýdyldy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýaşlary halk gojalygynyň äkli pudoklaryny ihlasy dekme çekip, awra ýesi bolýarlar. Şunu olaryň dünýä ilmine çuňur aralaşmaklary, häzirki döwrüň ruhyna kywap gelýän bilim terbiýe almaklary bilen baglanyşykly meseleleri döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýaşlaryň jemgyýetimiň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan giň mesele şäherlere işçiň atnaşmaklaryny şertlendirýär. Hormatly prezidentimiň täze kitabyny garaşdyr döwletimizde amal aşyrýan beýik işçilerimizi halkymyzyň bagtyar durmuşy ilkinji nowatda ýaşlaryň rowşan geljegi bardaky aladylar esasy wezipeleriň hataryna durýar diýip bellenýär. Şunuň bilen malykda milli ykdysadyýetimizi durnukly düşüpçün etmekde, halk gojalygynyň beýleki pudoklarynyň işiniň netijeli häzirde bolmagyny ýaşlara möhüm ornun değişikligini bellemek gerek. Aydym sally çykyşlaryny ötkoşukly dowam eden dawranyň dowamyny häzirki döwürde ýaşlaryň ýurdumyzyň ähli uğurlaryna gadynýan ösüşlerine münasip goşunt goşýanyklary bardaýdyly. Ýaşlaryň häzirki döwrüň öňde teknologik şeýdiklerini netijeli özleşdirýänliklerini bellemek ýakymly. Aýratynam häzirki döwürde talip ýaşlaryň hemme tarapdan bilim terbiýeli bolmagyny zerur ünsürlýär. Hormatly prezidentimiň täze kitabyny huçsy meseleler öz beýany tapýar. Ýurdumyzyň bilim edaralarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilmegi netijesinde häzirki döwrüň ýaşlary ählimi we sanly giňişlige işçiň aralaşýarlar. Şunuň bilen malykda hormatly prezidentimiň täze kitabyny öňe sürilýän pikirler, garaýyşlar ýaşlaryň hemme tarapdan düşünjeli bolmagyny öz üçin alýar. Bu bolsa garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň ölümçilik mümkinçiliklerini halkara bazarlaryna bäsişige okuýupluk derejesiniň belinde galmagyny aýratyn ähmiýetler. Her bir günü tarihin gatlaryna altın harpler bilen ýazylýan berkarar watanymyz hormatly prezidentimiň parasaty ýol başlygyna bede wady bilen önamli öňe barýar. Bagtyar hem bagtly ýaşlarymyzyň okamagy, öwrenmegi, täze ilmi adamlara tarap ädimler etmek üçin döwletimizde ähli şertler hem mümkinçilikler döredilenler. Bugun kun türkmen ýaşlary arkadaly gahrman terdarymyzyň daşyna mäkem jewitleşip belent maksatlara tarap önemli öňe barýan. Edi diýarymyzda okaýarlar, döredýärler. Özlerini bildirilýän ynama münasip
jogap bermäge çalışýarlar. Hormatly prezidentimizin ajaýyp kitabyny ähli ulgamlarda gazanlan ýeňişler, ýetilen belen sepkitler babatyna ýeňişini bellenýär. Ýani hem çykyşlarda görünüşi ýanak ýaşlaryň halkara hyzmatdaşyndaky uğurlar hem hormatly prezidentimiz kitapda aýratyn kesitlenen. Häzirki wagtda türkmen ýaşlary dünýäniň durly künjeklerinde geçirilýän iri halkara forumlara, duşuklara, ilmi seminarlara ýygyderli gatnaşyp ýaşlaryň halkara hyzmatdaşlykdagy ornuny hem putanlanýar. Şeýle hem hormatly prezidentimizin kitabyna Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim, medeniýet meseleleri üçin UNESCO bilen hyzmatdaşlyk hem aýratyn ul orun berilýär. Bugün türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň beýik başlangyçlaryny peder ýolun üstünlük dowam edýän Arkadaly Gahrman Serdarymyz bilen taryh täze sahypalar bilen ýazylýar. Ýurdumyzyň täze taryh döwründe ul ötüşler başdan geçirýän beýik ykbaly türkmen ýaşlar mundan beýlekde mehriban watanymyzy gullady ösdürmäge, bütün dünýäde awray mertebini belende galdyrmaga öz münasip goşantlaryny goşarlar. 2024-nji ýyl Pähim Paýhat ummany magtumul Pragy ýylyna hormatly prezidentimizin Gahrman Arkadağym alyp barýan işleriniň elmydamy ulu rowajlyklary beslenmegini tüýsürekden arzuw edýän. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe türkmen taryhyna altyn harplar bilen ýazylan Arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly türkmen halky üçin aýratyn hem biz ýaşlar üçin ulu üstünlikleri we ýeňişleri beslenen ýyllaryň biri boldy. Arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň jemlerine bagyşlanyp çapdan çykan bu kitapda ýurdumyzyň ýaşlarynyň häzirki döwürde ýeten sepkitleri, gadaran üstünlikleri giňden beýan edilýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyzyň başlangyçlary bilen Arkadağ şäheriniň birinji tapgyrynyň gurulyp ulanmagy berilmegi, bu şäheriň ýaşlaryň şäher hökmünde ikrar edilmegi de döwlet döwranymyzyň iň buýsaçly waka hökmünde göwnümizde galkındyrdy. Arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar şygarynyň göz açalýan bu özgörtmeleriň ählisi ýaş nesli belet maksatlary ýetmäge, rewşin gelje gurmana ruhlandyrýar. Türkmen ýaşlary mundan beýlekde mehriban watanymyzy gullady ösdürmäge, bütün dünýädäki awray mertebesini belende galdyrmaga öz münasip goşantlary goşarlar. Biz talip ýaşlar, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň, şeýle hem Gahrman Arkadağymyzyň ýaşlar baradaky atalyk aladasyna jogap edip, hemişe parahatçylyga, agzabirlige, jewslige çagyrýan ata-babalarymyzyň taryhy ýoluny dowam etdireriz. Biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge ähli mümkinçilikleri dördüp berýän Gahrman Arkadağymyza, Arkadaly Gahrman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyz, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Alyp barýan döwlet ähmiýetli işleri mundan beýlekde rowajlyklary beslenmegini tüýsürekden arzuw edýän. Şeýlede çykyşlarda hormatly prezidentimizin täze kitabyna jemgyýetiň faýdalaşyk ötüşiniň üpşin edilmegini, ýaşlaryň häzirki zaman ilmine şuňur aralaşmagynyň ähmiýeti bardy aýdylýar. Munyň öňünde döwrewat derecede bilim alýan talip ýaşlara ul önam bildirilýändiginiň nowatdaky beýanlary. Şeýlede täze kitapda getirilýän maglumatlaryň beýan edilýän pikirleriň her bir insanyň aýratynam ýaşlaryň zähmet üstünliklerini ruhlandyrýandygyny bellemek ýakymly. Türkmen halkynyň akyllar şahyry Magtumul Pragynyň 300 ýyllyk bayramy bilen dawranylajak Pähim Paýhat ummany Magtumul Pragy ýylyna amal boljak beýik işlere badylyk hökmüni kabul edilen täze kitabyň ähli ular babatda ruhlandyrjy güýje ýedigini bellemek ýakymly. Bu orta ýaşlaryň jemgyýetimizde ýelýän ornuny münasip baha berilmegini aýratyn ähmiýetler. Hormatly prezidentimizin täze kitaby bilen tanışdyryş dawrasynyň şäklerini bu eseriň ýaşlary watan söýjülük, zähmetseýerlik we halkymyzyň dördün milli ýörgüler ruhuny terbiýelemekde gymmatly gollanma öwrüljekdigi barda aýdyldy. Munyň özi ähli döwürleri we nesiller baglanşdyrýan dünýä nysgalyk ýörgüleriň häzirki döwrüň ruhuny kwap derecede ýüze çykmakdyr. Täze kitabyň tanışdyryş dawrasynyň dowamyny oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň ýaşlarynyň durmuşynyň möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalary beýan edýän täze kitabynyň ähmiýetine ýokary baha berip, täze bayramçylygynyň bellenýän günlerini öz bolşly bayramçylyk sowadyny peşkeş eden üçin Arkadaly Gahrman Serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Täze kitabyň tanışdyryş dawrasynyň ahyryny oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Şuň Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünni 2024-nji ýylyň Pähim Paýhat ummany Magtumul Pragy diýilip adlandyrylymagynyň
hem de yılın nişanının many mazmununu giňden wagt etmek maksady bilen dawaraly maksat geçirildi. Aýdym salla çykyşlarla otgoşun dawaraly maksadyň dowamyny halkymyzyň ýaşy niýetler, nurany arzuwlar bilen gadam goýan täze ýylynyň möhüm wakalary dogrusundan gurrun edildi. Muqamlar köşküniň eýwanyna maksadyň öň ýanyna giň meşhur sergi ýaýwanlanyrly. Sergide halkymyzyň amaly haşam sungatuna degişli gymmatlyklar görkezildi. Gahrman arkadamyzyň döreden eserlerine, şeýlede arkadaly gahrman serdarymyzyň zekininden dören ýaşlar watanyň dayanjy atly täze kitabyna möhüm orun berilen sergi dawaraly maksatnyjlarda uly gyzyklanma döretdi. Soňgyda saatlaryň çykyşlary bir ýerde guralan çäräniň ähmetini we derejesini belende götürdi. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň, hökümet agzalarynyň, ýurdumyzyň belli estradaçylarynyň, dörejilik işgärläriniň, hormatly ýaşlaryň we köp sanly ýaşlaryň gatnaşmaklaryna geçirilen maksatda bellenşi ýaly. Arkada Serdari Bahtiyar ýaşlar ýyly diýilip atlandyrylan 2023-nji ýylda ýurdumyzda syýasy, ykdysady, medeni ansanperwer ugurlarda belin sepketler eýelendi. Dünya ähmetli şanly wakalara beslenen geçen ýyl ýurdumyzyň täze taryhyna möhüm orna münasip boldy. Munyň özi garaşsyzlyk ýyllaryna kemale gelen nesilleriň himme taraplaryň düşünjeli, täzeçil garaýşly ýaşlardyň nowatdaky beýany urly. Gahrman arkadamyň zekininden dören Pekim Payhas ummany Magtym Moly Praga atly goşgy syýasatyna döredilen aýdymyň ýanglanmagy bir ýerde guralan ähmetli çäräniň öýelboşly başlangyjyna urly. Täze aýdym türkmen halkynyň beýik şahyrynyň dörejiliginiň we Pekim Payhasyň şol urwatyň ödüne bolsa şahyryň dörejiliginiň ruhy güýjüniň senatyna urly. Hormat goýýar pek ruhuny bayramyna toýuny tadim edýär ýalkymly fikrini kuyini köpek dağın yetegine kanlı büvünür boyuna onun alı cinabi Magtym Moly Praga şol bir Magtym Molydyr. Pekim Payhas ummany Magtym Moly Praga onun aly jinaby Magtym Moly Praga Pekim Payhas ummany Magtym Moly Praga onun aly jinaby Magtym Moly Praga Magtym Moly Praga Magtym Moly Praga Dawral maksadyň dowamyna çykyş edenler täze ýylyň ilkinji günleriniň ähmetli wakalary, ýatda gazy pursatlary beslenmeginiň, ýurdumyzyň sağlaşyk ösüşiniň öpüşün edilmegine, gahrman arkadamyzyň başyna başlan we arkadaly gahrman serdarymyzyň üstünlikli dowam etdirýän ýurt bähwetli işleriniň rowaşlyklara beslenmegine, ruhlandyrjy güýje öwürlenýän noktadylar. Şu ýylyň Pekim Payhas ummany Magtym Moly Praga diýilip atlandyrylmagyna çuňur many bar.
2024-nji ýylda türkmen halky dünýä jemgyçiligi bilen birlikde Günnogorun beýik akyllar şahyry Magtymly Pragynyň 300 ýyllyk ýubileyini dawaranandyrar. Munyň özi dünýä medeniýetiniň ösmegine uly goşan halkymyň döreden beýik şahsiýetlerine goýulan sarpanyň aýdyň nyşanydyr. Çykyşlarda bellenşi ýaly, häzirki döwürde ýurdumyzda halkymyň döreden ruhy gymmatlyklarynyň däp-destuglarynyň häzirki zaman başlangyçlaryna ähmiýeti ulylar. Şunuň bilen baglykda her ýyly atlandyrmak türkmen iline asylly däbe urly. Munyň özi gahrman arkadamyzyň başyna başlan asylly ýörelgelerini hormatly prezidentimiziň ýol başlygyndan nusgalyk derejede dowam edýäni görkezýär. Şu ýyl akyllar şahyrymyzyň ömrüne we dörejiligine başlanan iň meşhur şäherler geçirler. Olaryň şäherlerine halkara maslahatlaryna, forumlaryna möhüm orun berler. Şunda dörejilik duguşlyklary akyllar şahyryň şahyryýet dünýäsine başlanan bäsejikler geçirmek meýleşdirildi. Bu bolsa dünýäniň şahyryýet älimine münasip orny eýleýän Magtymly Pragynyň eserleriniň almesasy öwrenilmegine giň ýol açar. 2024-nji ýylyň Ahal welaýatynyň Änew şäheriniň türki dünýäsiniň paýtagty edilip yglan edilmegine şuňgur many bar. Bu içäreleriň Magtymly Pragynyň 300 ýyllyk dawaralary bilen utgaşmagy türkmen halkynyň döreden milli gymmatlyklaryna halkara derejesinde uly sarpa goýulýanynyň aýdyň netijesidir. Şeýlekde Pragadan ruhlanan medeniýet we sunugy dostlary, dörejilik işgärleri Magtymly Pragynyň ömrüne, dörejiligine we şahyryň durmuşyna bagşlanan täze eserleri, aýdym salar döredörler. Bu bolsa häzirki nesilleriň beýik şahyry goýan sarpatynyň aýdyň nyşanyny urlar. Bularda ortunda maslahatda bu soňşul çykyşlara giň orun berildi. Gahrman arkadağımyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarymyzyň her bir ýyly öz bolşy garşyýandygynyň, ajaýyp şygyrlara beslenýändiginiň haýrany biz. 2024-nji ýylyň Pähim Paýhat ummany Magtymly Pragy diýip adlandyrylmagy türkmen edebiýatyna, medeniýetine, şygyrýetine, söze söhbete, akla aňa, çuňluga goýulýan biýmetber hormatyň nişanydyr. Bu sebäpden ätlen ýyl Günnogorun nusgaw şahyry hemde akyllary Magtymly Pragynyň toý dabarasy giňden bellemek bilen başlanýar. Bu geljekki günlerimiziň gowluga, şowulluga, dolluga dolanjaklygynyň alamatyny aňladýandyr. Milli liderimiz Magtymlyny tetirlerine salgylanýar. Ýanymyzyň şygarynyň milli liderimiz gahrman arkadagymyzyň alyslary nazarlayan gödetimiň giň dünýä garaýsynyň ýetidehiňiň çuňgur aňynyň miýwesi bolan tetirleri hasta galkynlarýar. Bu tetirler tamamlanan ýylymyzda halkymyza ýapylan iň uly serpaýdyr. Gymmat bolmaz mundan belentde durýan. Heňine, demine düşünýän, giýirýän. Şanyna bir äpet heykel urýan Pragly ýylyň bilen arkada. Şahyry hormatyň danam bidedir. Ünüsüň ümrüň çeper sözedir. Goýmaly gymmaty döwrüň sözedir. Pragly ýylyň bilen arkada. Nädeýin saňa halal sen halal. Sözümü oňlaýyp ýanglanýa adam. Bu uly dünýäde gezewer aman. Pragly ýylyň bilen arkada. Ustadyna ägirdiň şudur beren bahasy. Dünýädenem uludur dowuk gören danasy. Bagşylaryň aýdymydyr ýük düşürýän şahasy. Pähim Paýhat ummany Magtymly Pragy. Tinedende aňladýandyr akylly akly tanar. Tinedende aňladýandyr asylly söze garar.
Yerlik dinin aydımı, aydanı köngre yarar. Pehim paysat ummani Magtımuri Prağı. Asırlar anra atıp uruvanlıdır giyin cahan. Doğru bilen talanyandır, tanımaldır her haçan. Elem çayat, güllen vakti, Türkmenimin şumahal. Pehim paysat ummani Magtımuri Prağı. Şu günleri sahir hüvvet eyledi. Dövür dövran, şol zamanı denimizde eyledi. Ardı üstü hak ayan, Türkmenle peyledi. Pehim payşat ummani Magtımuri Prağı. Mehran arkadağır kahraman serdarımızın canlasa ömürler udok alıp baryan il vakitli, dünya akvitli ullu kanistleri ruhsatlıkları beklentin. Her yıl ömrümüzün täze mendili, her yıl tarihin täze sahifası, täze bilendikleri tarap badalı hem baskançaktır. Dünya şoğun salıp gelen täzelin ilkinci pursatlarına da kalbına täsin duygular bağışlayan ahvalatın, düğünü, şunu hem de ertir birleştiriyen, şonun bilen birlikte bir kökünü düzüyen, olar barada çıllıkay oylara tarayan sazışık badır. Ine şunem, şol hakikat doğrusunda söhbet ediyar. Şonun bilen birlikte de täze ýylyň insaniyeti içilip bilýän nowjuwalyk hakynda süýjü diyar. Arkada serdarly, bagtyar ýaşlar ýyly. Hiç haçan unutulmajak tutumlu wakalary, döwlet işleri bilen diňe tarihin sahypalaryna däl, eýsem her birimiziň kalplarymyza ebedilik ýazyldy. Täze belentlikleri tarap batyk adamlar bilen baryan menzilimizde, täze 2024-nji ýyly garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiziň mehriban raýatlary, ol ruh belentlik hemde ýagşy umyt arzuwlar bilen garşylady. Täze ýyl gahrman arkadağymyzyň Pehim paýhat ummany Magtymul Prağı diyen Kamil goşgusynyň adyny baýdak edip söz başadyp geldi. Bu ýyl akyllar şahirimiziň doglan günüň 300 ýyllygynyň bayram ediljek ýyly. Türkmen ruhunyň belentliginiň, Türkmen dünýäsiniň gözelliginiň ýyly. Bu ýylyň hut Magtymul Pragynyň keremli fetirlerde hümmet ýyl boljakdygyna tüý sürekden ananýar. Ol onamyň kökleri bolsa, öňde goýulan belent maksatlardan, ata watanymyza bolan çäksiz sevgimizden gaýdýar. Biz muňa hormatly belent serkarda başymyzyň täze ýyl gutlaklaryny dinlämizde de ýene bir ýola göz ýetirdik. Her bir gowluň manysyny diň onuň öz bilen aňladyp bolýar. Täze ýylyň ruhy mazmunundan seratçylanda bolsa, onuň düýp esaslaryny Ceyhun bilen Bahry Hadar arasy, çöl üstünden öser ýeli Türkmeniň gülgunçasy, gara özüm garasy, gara dağdan iner, Siri Türkmenliň diýen Magtymul Pragynyň kamil eserlerinden tapýar. Milli liderimiziň, milli şahirimize sözden bina eden heykeli, Pehim paýhat ummany Magtymul Pragy adly ajaýyp goşgusyndan tapýar. Hormatly adamlar, bugünkü gün Magtymul Pragy dünýäni aýlanýar. Öz ady bilen, beýikligi bilen Türkmeniň adyny äleme meşhur edýär. Ýylgyryp garşylayan ýylymyz Türksoy tarapyndan Türki dünýäniň beýik şahiri we akyllary Magtymul Pragy ýylyp eglan edildi. Ustadyň doglan günüň 300 ýyllygy 2024-nji, 2025-nji ýyllarda UNESCO bilen bilekde bildiň geçilýän şanly seneleriň şanyna goşuldy. Ata watanymyzyň mertebeli mendillerini, täze döwrüň belent ruhy bilen öňalyp barýan gahrman arkadagy gahrman serdarymyz, hormatly belent serkarda başymyza köp sag bolsun aýdýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistany öçüň täze belentliklerini tarap öňe alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyz, hormatly belent serkarda başymyzyň döwletli işleriň dowalmamagyny tüý sürekden arzu edýän. Bellenşi aly taryhyň dowamyna ýaxşy desturlary döreden halkymyz özüniň milli gymmatlyklary, amala haşam sunugaty, şaharyat dünýäsi bilen özüni tanadypdyr. Göz başyny asarlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan asyrly ýörelgeler, beýik gymmatlyklar bilen ruhlanan türkmen ýaşlary ýurdumyzyň medeniýet we sunugat satlary halkara giňişligine işçiň çykyş edip ýokary netijeler gazanýarlar.
Bosa asırlar aşıp gelýän milli ýolgalaryň häzirki döwrüň ruhuna gybap derejede ösdürilýäniň nowatdaky tutnamasydyr. Dawaralmasatyň dowamyna medeniýet we sunugy dostlarynyň çykyşlaryna giň orun berli. Ussat aydymçylar we sadanylar özleriniň berent ruha we senen çykyşlary bilen gahrman arkadamyň we arkadaly gahrman serdarymyň tagallalary bilen ýurdumyň ýeten derejesiniň, halkymyň bagtyar durmuşynyň we häzirki döwrüň özboşly aýratynlyklarynyň waspany ýetirdiler. Şunda halkymyň akyllar şahyry magtumuly pragynyň sözlerine döredilen aydymlar aýratyn owaz bilen ýaňlandy. Munyň özi ýurdumyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şany wakalaryň ýokary derejeli çäreleriň guramaşlyk ýagdaýyna hemme taraplaryň esasa çemeleşilýäniniň nowatdaky beýany urly. Masatyň aydym sağly çykyşlary bilen utgaşmagy, oň dawaratyny we ähmetini hasa belende götürdi. Masatyň dowamyna çykyş edenler gahrman arkadamyň we arkadaly gahrman serdarymyň tagalasy bilen her bir ýylyň rowaj gadamlary wetlenip, ul üstünlikleriň gadanylyany barada aýratyn bellediler. Munyň özi ýurdumyzda parahatçylygyň döredijilikli ösüşiň berqarar bolmagy, halkymyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegi bilen baglanşyk meseleleriň döwlet syýasatynyň esasy ugurlar kökbünde kisitlenenini orkadýar. Ýurdumyzyň ösüp gelýän ýaş nesilleri döredilýän amatly şertlerden giň mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, umumy ösüşe özleriniň münasip goşantyny goşýarlar. Şunda ýaşlaryň täzeçil tehnologiýalardan sany ulgamyň mümkinçiliklerinden ussatlyk bilen baş alyp çykmaklaryna zerur ünsärliýär. Dabaralamasatyň dowamyna çykyş edenler, ähli ugurlar şol sana meden insan perwer ulgamda uly ösüşler gadanmak orna döwlet tarapyndan ähli zerur şertlaryň hemde mümkinçilikleriň döredilýäni üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman serdarymyda tüýs direkden çykan hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlede dawaralmasatatnyjlar döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçilmek urna ähli zerur tagallalaryny gaýgylmajakdyklaryny ananyrdylar. Dawaralmasatyň ahyryna otnaşlar hormatly prezidentimiň adyna ýyllanma kabul etdiler. Türkmen Hava Ýolları Agentliginiň guramagyna hoşalyk maslagy geçirildi. Ol ýurdumyň raýat aviasiýasynyň nowatdaky täze Boeing uçurynyň gelmegine başlandy. Hormatly prezidentimiň raýat aviasiýasyny ösürmek baradaky amal aşyrýan işleri ýurdumyň ulug toplamynyň ösüşini tasdikleýär. Bu barada Türkmen Hava Ýolları Agentligi tarapyndan geçirilen hoşalyk maslagyny aýratyn bellenildi. Çykyş edenler düzümüň ösürmek üçin ýerginsiz alady diýen hormatly prezidentimiň alkyş sözlerini aýtdylar. Halkara ülümlerine laýyk gelýän hawa mendirleriniň gurulmagy, täze uçurlaryň satyn alynmagy, ýurdumyň ähli ugurlardaky ösüşleriniň özboşly beýanlary, Türkmenistanyň geografik taýdan amatly ýerleşmegi, onuň Ewraziýanyň ören möhüm ulug üssaşyr çatyry hökümindäki barha artýan orny şertlendirýär. Biziň döwletimiz bu ulgamda bar bolan ulug kuwatyny dogry durmuşa geçirmäge çalışmak bilen, ulugyň ähli görnüşleriniň maddi injamlaýyn binýadynyň toplamlaýynda urwaplaşdyrylmagyna gönükdirilen milli maksatnamalar amal aşyrýar. Yer gelen aýtsak, Boeing 777-300R kısımly täze ýolagçy uçury Türkmenistanyň prezidentiniň değişli kararyna laýyklykda Amerikan Birleşik Ştatlarynyň dünýä meşhur Boeing kompaniýasy bilen baglaşylan şertnama esasyny ýurdumyň satyn alýan şeýle kısımly häzirki zaman iki uçurynyň ikinjisidir. Maksada gatnaşjylar düzümüň ösürilmegi üçin ihlasy işejekdiklerini ananyrdylar. Şuwun Türkmenistanyň Sewda Senat Idarasyny Türkmenistanyň matumladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan aýratyn tapawutlaryň zekini çağılary, Gulbawa adynaky çağılar bayragyny gowşuryş tawarasy boldy. Ýurdumyzyň zekini çağılaryny o çağılar dörejilik toporlaryny matumladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Gulbawa adynaky çağılar bayragyny gowşuryş tawarasy täze 2024-nji Peýham paýkas ummany magtum olup pragy ýylynyň dawarlaryny utgoşup, ýokary ruh welentlige şadlyk şowkuny beslendi. Bu dawarda ruh welent körpeler watanymyzy, bagtyar çağılygy, arkadagy gahrman serdarymyzyň ýeti zekini şuňur Peýham paýkas bilen gadarlan üstünlikler taryplaýan aýdym sallary aýratyn ihlas bilen ýerine ýetirdiler. Çağılaryň bagtyar durmuş we sağlaşykly ötüşi watanymyzyň awadançylygynyň kepilleri. Olaryň awadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmek, şahsiýet hökmünde kemale gelmek hemde okyp başarnyklarynyň dol açylmagy üçin şertleriň döredilmegi watanymyzyň, halkymyzyň guruluşyny gelje ordunaky uly jogapkärçiligi esaslanýan taglalaryň baş maksatdyr. Täze ýylyň ilkinji günlerine geçirilen bu dörejilik bätleşigi täze ýaş dekinler ýüze çykarmakda uly ähmiýete eýe boldy.
Bayrakların davaralı ýagdaýda gowşurulýan pursatlary bagtyar çağalyň mekany bolan ýurdumyzda rowşan ertirimiziň eýleri bolan ýaş nesilleriň mümkinçiliklerini goýulýan belen sarpanyň nyşany urly. Awraýla siralary eýe bolan ýaşlar türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyda kimde arkadagyly gahrman ferdarmyda çağa ýüreklerinden joşup çykýan hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Täze bayramynyň täsirlerini artdyran şäherde ýurdumyzda okuwda we dörjülük dünýäsinde hemde gahrman arkadamynyň parasat ýol başlygyndan Gurban Guly Berdimuhammedow adyny howanarlygy mätäç çağalary himayat bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň hasabyny bejerge alan mektep ýaşly aýratyn zihini bilen tapawutlanan çağalary da Mahtumly adyny ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň Gulbaba adyny çağalary bayrag gowşurly. Munyň özü gahrman arkadamyzyň howanarlyk etmegine saglyk ýagdaýynyň dikildilen çağalaryň eýýän sagdyn durmuş ölgesine gaýdyp gelmek bilen bir hatarda dörjülük elimini täze zehinleriň ýüze çykýanlygynyň aýdyň nişanlary. Täze ýylyň ilkinji günlerini gowşurulmagy we çağalaryň geljegi höweslendirilmegi ugruny ören ähmiýetli bolan bu çäre diňe mekdep okuwçylar üçin näle olaryň enatlary, maşgalalary, deň duşlar we dosýalar üçin juda täsirler. Kalby şatlykdan ol çağalar hakynda çeksiz alad edýän we olaryň zehinlerini ýüze çykarmak, hemde okuýup başarnyklaryny açyp görkezmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän Mehriban arkadamyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagyly gahrman ferdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman, aýdyň makfatly beýik tutumly işleriniň ilmidama rowançlyklary beslenmegin tüýsürekden arzuw etdiler. Soňra bu ýerde Gulbaba adyny çağalar bayragyna münasip bolan çağalaryň gatnaşmaklaryna täze dawra geçirildi. Davara atlaşan körpüleriň ruhy belende göterilip, olaryň şatlykları hormatly prezidentimiz arkadagyly gahrman ferdarymyza bolan bu ýysançlaryny goşulunurdy. Bolsa häzirki döwrüň asyrly ýolgularynyn barha rowaj alýanynyň aýdyň suwutnamasy. Hormatly adamlar, olsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 6-njy ýanwarda saat 20-den 7-nji ýanwarda saat 20-nji boljak wagtda Türkmenistanyň hidrometeorologiýa barada gullugynyň berýän habary bilen tanışaryň. Balqan welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup askim ýagyş ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Demirada kilometrden telde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ukfer hawa gijesine 1-6 gradus, gündüzüne 9-14 gradus, kenar taraplaryna bolsa 6-11 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup ýagyş ýagar, demirada kilometrden telde sekundy 10-15 metre ýetýän şemal ukfer hawa gijesine 3-8 gradus, gündüzüne 7-12 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup ýagyş ýagar, demirada kilometrden telde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ukfer hawa gijesine 3-8 gradus, gündüzüne 6-11 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup askim ýagyş ýagar, demirada kilometrden telde sekundy 10-15 metre ýetýän şemal ukfer hawa gijesine 4-9 gradus, gündüzüne 7-12 gradus maýl bolar. Daşowur welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup ýagyş ýagar, demirada kilometrden telde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ukfer hawa gijesine 0-5 gradus şel maýl, gündüzüne 1-6 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulutly hawa bolup askim ýagyş ýagar, demirada kilometrden telde sekundy 10-13 metre ýetýän şemal ukfer hawa gijesine 5-7 gradus, gündüzüne 10-12 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 7-sine magnit hadisesiniň gowşak täsiri bolman arşylýar. Edil vatandaşlar, gış pasylyny howanyň derejesiniň üýtkäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arastaçylyk tertip tüzümlerini berja etmeni maksat berýär. Mehriban ýeleşýär, bulary berja etseňiz, ýylyň islenip pasylyny saglygyny gorap bilersiňiz.
Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda uruny ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşüresenýär. Ähli düşürüň özünde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolýan adamlar. Mehriban gilleşler, biz sizi 2024 ýylyň ýanwar aýynyň 14-nü Türkmenistan Kino Konsert Merkezinde geçilecek aýdym sanly konsertimize çagyrýar. Konsertimizde Türkmenistanyň at gazanan aýdymçysy Ali Aliýew, Tylla Bayram we Gaýgysyz Muhammedow çykyş ederler. Konsert 18:00'da başlanýar. Habarlaşmak üçin telefon belgimi 862 00 31 21 ve 49 26 58. Biz sizi konsertimizde hoş gördük. Mari Yemiştikin fabriginin öňürýän erkek goýnaklaryny tede hüdürleýär. Ýokary hilli, dürli biçiwli, islenlik pasyllara niýetlenen, owadan hem döwrawa, arassa pagtadan ýönerilýän Türkmenistanyň yerli brend önümi inni täze şeherimiz, Arkadag şeherinde. Islenning eşikleri bilen saatlaşýan, dürli renkli, toy bayramlaryň ýaraşygy, ýeňşiň ajap goýnaklary. Arkadag şeherindäki ýeňiş dukanynyň telefon belgisi 864 05 50 99. Mehriban ýyleşler edip çağalar. Türkmenistanyň döwlet sirki siziň ähliňizi täze ýyl bayramçylygy münasibetli ilkinji gedek görkezilýär. Altyn magalygatly sahnalaşdyrylan sir koýullaryny görmäge çagyrýar. Çykyşlaryň dowamyna siz Türkmenistanyň döwlet sirkiniň artistleriniň şowkully sahnalaryna dünýä belli galkynyş milli aty sünnäki oýullar toparynyň asal teke bedewlerini ýerine ýetirýän çylşyrymly hereketleriniň şeýle-de erkin ýagdaýda tälim berilen atlaryň çykyşlaryna tomoş edip bilersiňiz. Türkmenistanyň döwlet sirkiniň täze ýyl bayramçylygy münasibetli görkezjek sirk dünýäsiniň zadyly täsirliklerine tomoş etmäge gelin. Habarlaşmak üçin telefon belgilerimiz 36 10 95 36 10 34. Salam aleykum mehriban ýyleşler, tagaman oturan bolsaňyz, biz siziň ähliňize jan saglygyny, arskaly döwletdiligi, maşgala agdyberligini arzuw edýär. Bizi parahat toýly mekanda ýaşadýan, sungatymyzyň hakowandary gahraman Arkadagmyň, Arkadaglyk gahraman Ferdarmyň ilmidama janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tumly işleri bolsa, diňe rawaşlyklary wetlensin. Ceyhun bilen Bahry kadar arasy, çöl üstünden ökter ýeli türkmeniň gül gunçasy gara özümiň garasy, gara dağdan iner fili türkmeniň. Akyllar şahyrymyz Maktumul Pıragynyň waspyny eden ata watanymyzyň her bir güni toýlary, bayramlara, taryhy wakalara wetlenýär.
Mehriban iyileşler. Ine ählimizin bilişimi diýäli bu ýylymyzy gahrman serdarymyz Pehim Payhas Ummani Maktumoly Praga diýip atlandyrdy. Bulan biziň ählimizi diýfen gowandyrdy, boýsandyrdy. Onda da medeniýet sungat işgärlerini, şeýle hem döredüçilik işgärlerini. Mehriban iyileşler, ine şu münasibetli gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Türkmenistanyň medeniýet merkeziniň mukamlary köşkünde uly bayramçylyk dawraty geçirilýär. Bizem şol ýerde bolup bir näçe töhfetli görnüşleri size ýetirmegi makul bildik. Mehriban iyileşler, men töhfetdeşim Halipa Şahir Akmurat Hojaniyaz. Halipa birek-birege bugün künne Pehim Payhas Ummani Maktumoly Praga diýip atlandyrylan ýylymyzyň ilkinji günlerini hoş gördük. Arkada serdarly bagtyar ýaşlar diýip adalan şanly ýylymyzdan ýene bir ajaýyp ýyla. Beýik Maktumolynyň ady bilen şöhratlanýan ýyla. Gahrman arkadagymyzyň meşhur şygyrynaky bir ajaýyp setir bilen atlandyrylan, ýagny Pehim Payhas Ummani Maktumoly Praga ýylyna gadam bassyk. Ulu ynam bilen, ulu buýtanç bilen Maktumolynyň benen ruhyny taqdim edýän, şoňa sarpa goýýan insanlaryň ählisini olar bilen biz dörejilik işgärlerini juda begenler. Onda da söz sungat bilen iş tarşýan adamlary. Ana şu ajaýyp ýylymyda ýetilmegine, şu ýylymyzyň bir ady götermegine Gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen Beýik Maktumolynyň 290 ýyllygynyň bellenen günlerini ýylyny ýatlasym gelýär. Şol ýylda Gahrman arkadagymyzyň hut öz başlangyjy bilen, öz tagallasy bilen Maktumoly Praga'nyň ady gaýtadan tanaldy. Gahrman arkadagymyzyň biziň mehriban milli liderimiziň, şeýle-de hormatly prezidentimiz arkadagy Gahrman serdarymyzyň ägirt ul tagallalary bilen, ägirt ul işleri bilen, ägirt ul başlangyçlary bilen Türkmenistanyň iýdi giderli alad etmek bilen Birleşen Milletler Guramasynyň UNESCO Abrayly Guramasynyň dünýäniň hakydasy diýen maksatnamasyna Maktumoly Praga'nyň ady girdi. Muňa özüne näme diýmek? Maktumoly Praga'nyň gol ýazmalary, Maktumoly Praga'nyň eserleri diňe türkmen halky üçin näle adamzat gymmatly bolup durýar diýip dünýäde ikrar edildi diýmek. Gahrman arkadagymyň Gahrman serdarymyň ul tagallalary bilen UNESCO 2024-nji 2025-nji ýyllarda dünýäniň meşhur şahsiýetleriniň UNESCO bilen bilelikde bellenýän bayramlaryň sanawyna Maktumoly Praga'nyň 300 ýyllyk toýu goşuldy. Ine Maktumolynyň adynyň şeýle köp tutulýan döwri, Maktumolynyň adynyň şeýle kän dawralanýan, şeýle kän şöhratlaryň döwri hiç kaçan bolan nädir. Sebäbi şo ýyllaryň içinden geldik. Biz öz döwrümizde Gahrman arkadagymyzyň paratadyna, arkadagy Gahrman serdarymyzyň paratadyna halkymyz üçin, watanymyz üçin, berkarar döwletimiz üçin edýän tagallalaryna buýsanyp ýaşaýar. Bugün Maktumolynyň eserleri hasam iň ýaýra we eýe boldy. Dünýäniň dürül dillerine terjime edilýär. Terjime işler ýene dowam edýär. Dünýäniň dürül dillerine Maktumoly Praga'nyň diwanlary neşir edilýär. Şol halklar öz dillerini türkmen ruhuny okuýarlar, türkmen sözüni okuýarlar, Beýik Maktumolynyň eserlerini okuýarlar. Gahrman arkadagymyzyň aýdyşýaly Maktumoly Praga türkmen döwletligini ruhu taýdan esaslandyryp gidipdir. Maktumoly Praga beýik adatdan gelýän ýoly täze bir derejäge göteripdir. Beýik adady Maktumolyň kakady Döwlet Mämmed Adady türkmen döwletliginiň keşbini çekipdir diýesim gelýär-de öz eserlerinde. Emma Maktumoly ony täze derejä, anyk ýagdaýa, anyk bir milli ýagdaýa getiripdir. Batdagyň bir ajaýyp gözel ýerleriň birinde Maktumoly Praga'nyň ajaýyp heykeli, berent heykeli görülüp eşdilmedik heykeli gurulýar. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy Gahrman serdarymyň tagallalary bilen, öz halkyna beýik söýgüsi bilen, buýsanjy bilen bolýan zatlar şulardan her biri Maktumoly atamyzyň goşgulary bagyşlaryň dilinde aýdyma guruldy. Görýän Maktumolynyň gol ýazmalary bar. Bir topar gol ýazmalar dünýäniň durly ýerlerinden tapylyp şu atam getirilip, üstü getirilip dur.
Şonun bilen birlikde Magtym Ulynyň eserleri esasan halkymyzyň diline ýaşapdy. Halkymyzyň bir şahir ýürekli adamlaryň umumyň halkyň diline Magtym Uly ýaşapdyr. Ýa tutdurlar Magtym Ulynyň goşgusyny. Şoň bilen birlikde bagşylanmaz Magtym Ulynyň goşgularyny aýdymy öwrüpdirler. Ol aýdymlar halkyň ýürek telwasy bolup ýaşapdyr asyrlar boýy. Şeýdip Magtym Ulynyň halk ýüregini, dilini saklap şuna yetiripdir. Magtym Ulyň ruhuny döreden wastnamy şygyrma okap bereýin. Magtym Uly Pragynyň ähengini şanly döwrümizde wastnamy. Alnyň açyk milletim bagtly döwrana yetdiň. Berkarardyr döwletiň, maksat murada yetdiň. Dert adaryň dep bolly, çünki dermana yetdiň. Güýjüňe güýç goşully, anam imana yetdiň. Ata ýurduň eýýesi ajap eýýama yetdiň. Topragyňa sejde etdiň, Mekkede kıllyň togap, bitireniň farz işdir, bitireniň müň sogap, bagtyň ýolly eglenni, muňa soradyň sebäp, ýene sansyz sowaly tapmadyň sen bir jogap, araşyp hem görüşüp ahyr jogaba yetdiň. Bir maksada ýygyllyň, pikiriň jemdir bugün, ýürer ýoluň röwşendir, ýurdun eremdir bugün, rızkal derýasy joşup, hakdan keremdir bugün, rahat alan her demiň, elbet melhemdir seniň, täzeden joşa geldiň, aýny kemala yetdiň. Nurdan dolu gijeler, hoş günlüler senkidir, hak işe hemra bolan, sap tämizler senkidir, älim sırna yeten, röwşen gözler senkidir, bir kökene düzülen, gowher sözler senkidir, Kadir'in kereminden kamil kitaba yetdiň. Habar sonra göğotdan, habar sonra gamışdan, ağaçlar hem göğe dızap, öter karış-karışdan, kökün zemine urup, üýjalar hol alsan, haka köňlün bağlanyň, paýy geler arşdan, Allah berdi muradyň, beýik asmana yetdiň. İki jahan söýgüsi köňlüňdedir elbetde, bagtly günlüň açary eliňdedir elbetde, aga ýana ýaşaýan bu berkarar döwletde şöhradyň hem şöwkediň durman belli terhetde yer göge dolu çawyň sen bu seýrana yetdiň. Dogrudur, hakdan gelen fermanyň mardyr seniň, hak diýdiň, hak getirdi, ihlasyň mardyr seniň, gahrman arkadagyň, merdanyň mardyr seniň, gahrman arkadagly, ferdaryň mardyr seniň, asyrlar arzu çekip ul ykbala yetdi. Oğlum, galamydyň uji elmi dama ýiti bolsun, bu ýylymyz näme? Parahatlygyň, agdybirligiň ýyly bolsun, döredijiligiň ýyly bolsun. Size bundan beýlegem üstünlikleriň ýar bolmagyna arzuw edýär. Täze ýyllar gutly bolsun, düşümli bolsun. Sağ bolsun, aýdyryň gelsin. Gahrman arkadagymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, bütün halkymyzy, ähli dörüjü adamlaryň şu ajaýyp ýyly bilen Pekim paýgas ummany Magtym Uly Praga diýip adalan ýyl bilen tüý sörekden gutlaýan o ýylymyz bagtly ýyl bolsun. Sağ olun. Mehriban ýeşlerim biziň ineki söhbet döşmedi mirasy öwrenji ýazyjy Denanmady Gyzylgül Tagan Nurdiýewa. Gyzylgül bugünkü günü bir şahdlykly günü birek-birege hoş gördük. Ine bilşimiz ýaly bu täze ýylmyry Pekim paýhat ummany Magtym Uly Praga diýip atlandyrylmagy hemmämiz gowandyrdy. Onda da biziň döredijilik işgärlerimiz hasan begendirdi. Täze ýylyň täze ilhamlar bilen, täze bir dörejilik ruh welentlik bilen başlanmagynyň nyşany bolup durýar. Arkadaly gahrman serdarymyň ýaşlar watanyň gowanjy adly kitabynyň ilmide gelip gowuşmak hem täze bir dörejilik sepgetlerini ilhamlanýar diýip aýdasmyz ile. Şonuň bilen birlikde de şu ýylyň Pekim paýhat ummany Magtym Uly Praga diýip atlandyrylmagy hem gahrman arkadagyň şu ady bir goşgusyndan ilhamlanan täze ýyl başlanyjy hem mirasy öwrenjilere dörejilik işgärlerini aýratyn bir hem öňlerine bir jogapkärçiligiň
badygyny, ýylyň aýratyn bir dörejillik bolup geljekdigini ynanýar, şoňa höweslenýär, şoňa bir ruh welentlik bilen özüň goşandyň goşmany ilhamlanýar diýip aýdasyň gelýär. Şu ýylyň Mahmud Pragyň ady bilen baglanşdyrylmagy aýratyn miras öwrençileriň öňüne bir jogapkärçilikli güýdüpeler goýýar. Çünki Mahmud Pragyň dörejiligi Gahryman arkadaşmyň başlangyçlar esasyny arkadaşlar gahryman terdarmyň ýol ýörelwes alyp barýan teatr arkaly häzir kwatda diňe bir öz döwletimiň çägine del etim dünýä meçhurlygyny bir aýratyn dabaralandyrylýar. Türkmen halkynyň jemgyýetçilik, syýasy, aň düşünjesi beýik şahyr oglunyň dünýä garaýşy arkaly dünýä ýaýylýar. Şu zatlaryň başynda da gahryman arkadaşmyň arkadaşlyk terdarmyň Mahmud Pragyň dünýä derejesindäki ýaýmak, tanışdyrmak, şoň dörejiligini wagt etmek wagtyna alyp barýan işler gahryman arkadaşmyň başlangyçlar esasyna ýoly goýuldy. Mahmud Pragyň UNESCO-nyň bir dünýä belli halkary meýilnamalarynyň sanawyna goşulmagy. UNESCO-nyň dünýä derejesinde geçirýän sene namalaryny Mahmud Pragyň doglunyň şany seneler bilen baglanşyk bilelikde geçirilmegi. Şonuň bilen birlikde NHIM bir näçe ýyl Mahmud Pragyň adyny ebedileşdirmek bilen baglanşyk alyp barýan ençeme işler bar. Mahmud Pragyň ömrüne we dörüjligine baglanan Mahmud Pragy ensiklopediýasynyň döredilmegi. Şu taryhda ilkinji gezek edilýän alyp barýan işler şularyň başynda da gahryman arkadaşmyň we arkadaşly gahryman terdarmyň Gahryman arkadaşmyň aýtýan sözi bar da, şu bir halkyň meýdan ruh gymmatlygyny beýlik, bir halkyň meýdan ruhun gymmatlygyna ýetirip bilmegi beýlik, halkyň medeniyetine ýetirip bilmeklik, şu tanışdyrmaklyk iki halkyň arasynda hoş niýetli gatnaşyklaryň saarlaşmagyna, ösmegine, popdolanmagyna, özüniň bir aýratyn goşandyryny goşýar diýip bilýär. Ana şu günkü milli mirasy öwrenmek bilen baglanşykly alyp barýar işlerde de şu beýik maksatlar bar diýip aýdasyň gelýär. Şu fırsatdan peýdalanyp şu milli mirasymyzy öwrenmekde halkymyzyň, ýurdumyzyň durmuşyny hakim dabaralandyrmak, dünýä derejesinde belinde galdyrmak babatyna äger uly işler amala asyrýan gahryman arkadaşmyň, gahryman terdarmyň janlarynyň sag bolmagyny, başlaryň bilent bolmagyny, ýyl bähil alyp barýan işleriň hemişe rowat bolmagyny, ilimiziň paragat abadan durmuşda ýaşamagyny tüýsürmeden arzu etdiler. Sağ olun, arzularınız hasıl bolsun, işleriniz uğruna bolsun. Men Türkmenistanyň Alparslan adynaky Milli Drama Teatrynyň ýokary derejeli artisti Hojageli Saparow. Biziň garaşdy baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde günne bayram günne toýdy. 2024-nji ýyl hormat prezidentimiziň dawara bilen atlandyrmagyna Pähim Paýhaz ummany Mahmud Pragy diýip at berdi. Bu diňe bir Türkmen halkymyz däle bütün dünýäni begendirdim kädýän. Sebäbi Mahmud diýenlerine Türkmeniň milli ruhy, milli medeniyeti, akıl payhas ummany göz öňünde janlanýar. Islendik ýurda baramyzda da Türkmen diýemizde diýmek siziň Mahmudlygyňyz bar diýär. Mahmudly diňe bir Türkmen halkyna bütün dünýäni beýgelden beýik şahsiýet. Biziň şu teatrymyzyň baş ýol başçysy Türkmenistanyň at gazanan artisti Xan Nurduberdiýew Mahmud Praga adly sahna eserini sahnalaşdyrdy. Bu ajaýyp eser diýsen uly üstünlüge eýe boldy. Şu ajaýyp eserimiz bilen ýaňy ýakynna Gazagystan döwletiniň Taldykorgon şäherine biz teatr festiwalyna gatnaşdyk. Şu sahna eserimizi görüp, şu taýdaky tomoşaçylar şeýle uly baha berdiler. Biziň milliligimize, biziň şu sahna eserimizdäki ullanýan sahna eserini, şonu bilermeler şey diýdi, şuňaly biz sahna eserini, şuňaly milliligi, şuňaly ajaýyplygy, şu artistler şu sahna eserini bir jany dili bilen girip ýerine ýetirişini bilen tek göremdik. Şoň üçin şu ajaýyp sahna eserini biz uly baha berýärdi. Şonu biziň şu teatrymyzyň baş ýol başçysy Türkmenistanyň at gazanan artisti Xan Nurduberdiýew en gowy sahna goýjy rejissor hökmüne altyn nişany berildi. Şeýle de bir näçe baýraklar berildi. Bu nämeden alamat? Bu biziň Mahmud atamyza bolan uly hormatdan nişan. Mahmud atamyz agzy birligi agzak geçen,
arzu edip geçen yeni bir ayrıtın belirlemeli zatlarımızdan biri hormatly prezidentimiz şu sahne oyunumuzda baş keşfin birini yerine yetiren, yani Mahtumulu atamızın keşfini yerine yetiren Döwletxan Memedow'a Türkmenistan'ın halk artisti diyen belen adı taktı. Men şu pursatdan peýdalanıp bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağımıza, arkadaly gahrman serdarymyza berk can saglyk, uzak ömür arzu edýän. Olaryň janlary sag, ömürleri uzak, il ýurt bäxtli, adamzat ähmiýetli ähli işleriniň ruwaşlyklary wetlenmegini tüýsürüňden arzu edýän. Bayramlarymyz bayramlara ulaşdy. Bayramlar kutlu bolsun, täze ýyllar düşümli bolsun. Aşgabat şäheriniň medeniýet müdürlüğiniň 5 Nurali adna çağlar seferçilik mekdebiniň direktory Öwedeli ýagmer. Mine bizim şu çäre gelek, şu bayramçylyk dawaragyna gelek, illeşlerimizin ýürek joşgulmarynyň läninde dörüjlik adam bolup, buýdan manya bir seslenmän durmagy mümkin näle. Sebebi Mahtumulu Pragy aklar şäherimizin 300 ýyllygynyň bellenilmegi, ata-babalarymyza, geçmişimizde gymmatlyklarymiza goýulýan sarpa Mahtumulu Pragy'myň bir islenik setirlerine, ser salangyda şygyrlaryna Türkmeniň beýikligi, onuň ara agdy berligi, Türkmeniň aslynyň arzuwy Mahtumulu atamyň şygyrlaryna duýulýar. Mahtumulu atamyň öýde ýaşan döwrüne halal ýollary, agdy berlikli ýollary uly çağırş eden beýik insan bolup durýar. Sebebi islenik şygyrlaryna watan mukaddesligini apalan, halkyň bir agdy berligi, bütewligi çağırayan setirler var. Şeýle de ene ata hormat, edip ikramly terbiýeçilik ýollary var. Halkyň kalbyna hemişe ýumşaklyk we halkyň kalbyna hemişe agdy berlik we halkyň kalbyna hemişe ahudlyk we ene şoň bilen şu ýylyň Pähim Paýgas ummany Mahtumulu Pragy diýen şeýle beýik şygary dakmak legensli dörüjlik adamy hökümine sonra her bir dörüdilýän eserlerde şular ýaly gymmatlyklary ýykyn etmekligi maksat edilýär. Milli däp desturlarymyza goýanmaklyk ýa-da şuň kunny ilimizin günümizin arasynda ýurdumyzda alınıp barlayan işlerde nämeleri esaslanýar, nämeleri salgılanýar. Şulary hiç bir ünsen düşürmän biz öz başarynymyz bilen öz garaýşlarymyz bilen sungat diline geçirmäne çalışýar. Şeýle de 5 Nurali adna çağlar seferçilik mekdebine de çağlarda şeýle bir okuw mailnamasy esasynda taslama işleri geçirilýär. Şonda da taslamalarda näme beýan etmeli. Ine bu nawazan elbetde şu ýurdumyzdaky bolup geçen ajaýyp seslenmeler, ötüşleri, seslenme goşmak maksady bilen Mahtumulu atamy bilen baglanşykly taslamalar gidirilýär. Ýa bolmasa milli däp desturlar täze öwüşünli beýan etmeklikdäki taslamалary salgylýar. Bunu wagtany sergiler bilen halk köpçüligine hödür edýär. Ine men pursatdan peýdalanyp şular ýaly ajaýyp mümkinçilikler berem. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyň janlarynyň sag bolmagyny, başlarynyň dik bolmagyny, ýyl ýurt bähbit alyp baran her bir tutumly işlerde rowaşlyk ýar bolmagyny arzu edýär. Arzuwlaryňyz gasyl bolsun. Mahtumulu atamyz biziň şu wagtky döwrümizde arzu edip geçipdir. Biz näme arzuwlaryň hasyl bolýan mekanyna ýaşaýar. Bu ýylmydam näme bir parahatlygyň, agdy berligiň, bagtyarlygyň ýyly bolsun. Edi illeşlerin bu dawara dürli uğurlarda zähmet çeken biziň illeşlerimiz uly boýsanç bilen gatnaşýarlar. Birek bugün günü hoş gördük. Ödüňiz bilen tanış etdiňiz. Men Türkmenistan'ın Ilmlar Akademiyasının Mahtumulu adına Dil Edebiyat ve Milli Gol Yazmaları Enstitüsü'nün ilmi işgari Maksat Meredow.
täze ýylyň gahrman arkadagymyzyň türkmen halkyna peşkeş beren ajaýyp şygyrynyň ady bilen Pahym Paýhas ummany magtumly Praga ýylynyň bir başyna durs elbetde hakykatdan hem bir magtumly Praga diýilende bir günnäger edebiýatynyň bir parlak ýyldyzy şam çyragy bolan magtumly Pragaň bir ýadyna sally elbetde gahrman arkadagymyz geçen ýyl arkadag serdarly Bagtyar Ýaşlar ýylynda türkmen halkyna bir täze şygyryny sowgat berdi. Ýagny Pahym Paýhas ummany magtumly Praga atly şygyryny şol şygyrynyň içinde bir magtumly Pragaňyň dünýäsine aralaşmak bolýar. Magtumly Pragaňyň bir edebi mirasyna, magtumly Pragaňyň dünýäsine aralaşyp, onuň ruhy dünýäsine bir düşünýänlerine bir duýman galýarsyň. Gahrman arkadagymyz şol ajaýyp şygyryna magtumly Praga şeýle ýokary derejeli sözler bilen beýan edýär. Ýagny onuň aly jenaby magtumly Praga diýip bizlenýärdi. Elbetde onu bir magtumly Pragaňyň bir has ýokary derejelere götürýäniniň bir subutnamasy bolup durýar. Ýene-de şol şygyr setirlerinden mysal getirsek, Köpet dağın eteginde gally bugün ör boyna diýip bir ajaýyp cümlelerini belläp geçe. Magtumly Pragaňyň 60 metr belentlikdäki ajaýyp heykeli bina edilip otur. Eýen bir Köpet dağın eteginde bir Magtumly Pragaňyň bir ör boyna galanlygyny şol şygyr setirlerine bir özüniň bir ajaýyp cümleleri bilen beýan edip geçe. Ýa-da bolmasa 3 asyryň dowamyna geçen ýoly uludur diýip belläýär. Elbetde Magtumly Praga diňe bir bugünkü bir dünýä halklaryny bir haýrana goýman eýsem 19-njy asyryň 20-njy asyryň sepkidinde de dünýä alymlarynyň bir haýrana goýan şygyrlaryny özüni tanadypdyr da. Hakykatdan hem şol döwürlerde 19-njy asyryň sepkidinde dünýäniň jahan keşdeleri, alymlary Magtumly Pragaňyň bir gol ýazmalaryny okap şolary bir öz ýurtlaryna alyp gidipdirler. Misal üçin Ýewropaly alim Armeni Van Beri Magtumly Pragaňyň şygyrlary ýerleşdirilen bir näçe gol ýazmany Ýewropa alyp gidýär. Ýa 19-njy asyryň sepkidinde Ýewropanyň metbuat gazetlerine, jurnallaryna Magtumly Pragaňyň şygyr setirleri ilkinji gezek neşir bolup başlaýar. Hatda ilkinji kitap Magtumly Pragaňyň Ýewropada Aleksandr Hotsko tarapyndan neşir edilýär. Diýmek, ýa Magtumly Pragaňyň 19-njy, 18-nji asyryň sepkidinde ýa dünýä alymlary tarapyndan, jahan keşdeler tarapyndan tanalmaga, öwrülmäge başlandyr. Eýem şu ajaýyp alma garaýşlary gahrman arkadagymyz özüniň bir ýekeje setir sözü bilen, ýagny 3 asyryň dowamyny geçen ýoly uludur diýip eýem 3 asyryň dowamyny geçen ýolynyň menziliniň has bir uludugyny, bir dünýä ýaňsaranlygyny özüniň ajaýyp cümleleri bilen beýan edip geçen Magtumly Praga özüniň şygyr setirlerine bir asmanlaryň belligine alnanlygyny, bir keramatlardan pata alanlygyny özüniň şygyr setirlerine beýan edip geçe. Onu Magtumly Pragaňyň turgullydylar atly şygyryna ýa-da bolmasa özüniň bir näçe halipalara ýüzlenip olaryň arasynda men hem san bolsam diýip ýüzlenmegi eýen bir keramatlardan bir belligi alnanlygy, şolardan bir pata alanlygyny bir özüniň şygyr setirlerine beýan edip geçe. Muny bolsa gahrman arkadagymyz akyl paýhasyny ýekeje setir söz bilen beýan edip geçip, ýagny alınmışdır asmanlaryň keramatly belligine diýip Magtumly Pragaňyň bir dünýä garaýşyny, bir keramatlardan bir pata alanlygyny özüniň ajaýyp cümlesinde beýan edip geçen. Şu ýylymyzyň adynyň hem bir Pahym Paýhas ummany Magtumly Praga ýerinde diýip atlanylmagyny özüni hut biziň bir zähmet çekýän institutumyzda hem aýratyn orna eýä sebäbi biziň institutumyzda bir Magtumly Pragaňyň 350-den gowrak bir gol ýazmalaryny saklanýanyny şeýlede şol gol ýazmalaryň bir dünýä derejesine, halkara derejesine, ýagny UNESCO-nyň dünýäniň hakydasy atly milli maksatnamasynyň halkara saruny girdiňden aýratyn belläp geçmeli. Bir näçe alymlarymyz tarapyndan bir Magtumly Pragaňyň kitaplarynyň taýýarlanýanyny ýa-da bolmasa Magtumly Pragaňyň ýöregde portalynyň taýýarlanýanyny belläp geçmeli. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyz her bir işte ýaşlara aýratyn mümkinçilik döredip berýär. Ha geçen ýylyň özüne bir ýylyň jemleýici pursatlaryna ýurdumyzda bir näçe ýaşlaryna gymmat bahary sowgatlaryň, bir watana bolan söýgü medanyny şeýlede Pahym Paýhas ummany Magtumly Praga atly bir
Türkmenistan'ın prezidentinin yani Türkmenin altın asabiyasının cemleyici tapkırlarının bolmagy şol aşa serpaylaryň hatarına hem hormat prezidentimizin şa serpayına münasip bolmak bagty meýesser etdi. Elbetde şu zatlaryň öýde bir ýaşlary hassa buýsanlary begenleri bir ýaş kalbyny joşurya ýene-de bir gije uny zähmet çekmäge, işlemäge bir uly itergi berýär. Akly Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy Paxym Paýhas ummany magtymly Pragyl bilen tüýsürekden gutlaýaryn ähli ýaşlary uny mümkinçilik döredip berýärligi üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag başlarydyk alyp barýan döwletli işler hemişe rowaşlyklary beslensin. Sağ olun, arzularınız hasıl olsun. Rahmanileşler bizim indiki söhbetleşimiz Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliğinin bölüm başlığı, tarih ilimlerinin kandidatı Ağamrat Baltayev. Bayramçılık gününe, şahtlıklı gününe, toy gününe hoş gördük. Paxym Paýhas ummanyň magtymly pragy diýip ýylymyzyň şeýle atlandyrylmagy, medeniyet sungat işgärlerini, döredüçilik işgärlerini. Diýseň degenler ýa buýsandyr ýa Türkmeniň bir uly toy diýilen sözüniň aňyrtynda bir uly many we joşgun we bagtyarlyk bar. Her bir günümüz bir şöhratly, şanly wakalary, uly toýlara geçilýär. Türkmenistanyň döwlet medeniyet merkeziniň mukamlar köşkünde täze ýylyň badalgat berilýär. Diýseň buýsandyr ýa sebäbi geçen ýyl bir ýaşyň hujugy joşgun bilen jemlendi. Ýaşamyz öz gadanyň üstünliklerini görkezdiler. Arkadagy gahrman serdarymyz özüniň eseri bilen ýaşlara gadanyň üstünliklerini aýdyp şu ýaşlyk hujugynyň, ýaşlyk joşgunyň nähili uly güýçligini dünýä ýan etdi. Bilim şu kapsyny açandan bir altyn kapylar magtymly Pragynyň Paýhas ummany bilen geldi. Sonra bir magtymly Pragy diýmek tutuş adamlaryň bir akyllary diýmek. Diňe bir günde gorun däl, şu magtymly dünýä dolly. Magtymlyň Paxym Paýhasy onuň ahlak kämilligi çağırsy şu tutuş insaniýet üçin bir nusxalyk ýörelge. Täze ýylymyň şeýle atlandyrylmagy bizi diýsen buýsandyr ýa, begendir ýa. Gahrman Mehriban arkadagy magtymly Pragynyň ýyly Türkmeniň Paýhasynyň dünýä doljak ýyly bolardy. Geçen ýyl ýaşarmyň üstünlikleriniň aňyrtynda halifalaryň, ustadlaryň ornu aýratyn boldy. Olar öz şägirtlerini ýetişdirip ak ýollary, ak patatyny berdiler. Ine bil şu ýaşar ýylynyň dowamaty bolar. Bir başlangyç bolar. Aslynda ýaşara şeýle bir ak ýollary pata berip bir ak ýollary ugrutmaň öýdi bir dünýä üçin nusxalyk boldy. Türkmenistanyň şeýle başlangyjy. Bütün dünýäde bir ulakan şeýle tarih waka boldy. Bil şoň dowam bolar. Şoň üçin biz şu ýylyň badalgasyna şeýle uly joşun bilen geldik. Sebäbi ýylyň badalgasyna bagly, ýylyň şeýle bir şöhratlanyşy. Biz ona asylda däbi ördüli. Her ýylyň başynda şeýle bir şöhratly at bilen şygar bilen başlap, uzak ýylyň dowamynda da şol şygary depämizde edil baýdak ýaly pasardadyp ulusçylyklara ýetýär. Biziň döwrümizde Türkmeniň bir ösüş döwri, Türkmen döwletiniň ösüşiniň bir täze tapgyry, şoň üçin täze tarihi zaman diýär. Şu tarihi zamany öz goşundan goşmak, şu ösüşlere dahilli bolmak ulakan bagt, şu Türkmenistanyň şu gün bütün dünýäde bir öz boluşy, ösüş ýoluny saýlap almak, özüm nusxalyk ýol bilen barmagy. Oň aňyrtynda da magtymly ýaly akyllaryndan Paxym Paýhasynyň durmagy, gahrman arkadagymyzyň eserleriniň durmagy. Bu diýsen uly buýsun. Şoň üçin şu ýylyň başlangyç dawarasy
ähli yerlerde ulu joşkun bilen geçe, aydın bilen, saz bilen, söhbet bilen, bagtyarlyk bilen geçe. Aydın saatlarda da, çıkışlarda da görýän nähil uly beýik bagtyarlyk bar. Şu zatlaryň hemmetiniň aňyrsyna döwrüň bagtyarlygydyr. Halkyň bir bagtyň gujagynda ýaşaýanlygy, bagtyarlyň goýununda ýaşaýanlygydyr. Dogry diýäňizde akyllar şahyrmady magtymly Praga biziň şu döwrümizde arzuwy dik giden şahyr. Bugun kunna biz magtymly Pragaýynyň arzuwlaryny zamanatyna ýaşaýar. Biziň zamanamyz, biziň watanymyz arzuwlaryň hasyl bolýan mekany, biziň hemmämizem şeýle watanda ýaşaýanlygymyzda şeýle gahrman arkadaýymyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň barlygyna buýsanýat, begenýat. Täze ýyl, täze awray getirsin, täze üstünlükler getirsin. Bu ýylky pähim paýhat ummany magtymly Praga ýylmy diňe näme parahatçylygyň ýyly bolsun, döredijiligiň ýyly bolsun. Magtymly şundan 300 ýyldan arzu edipdir. Bir berkarar döwletimiz bolsa, arka gelýän pähim paýhatlary öz kalplaryna siňdirip türkmeniň bir milliligini dünýä ýaýsa diýip arzu edipdir da. Ine şol arzu şuň gün وصال etdi. Şolarly gahrman arkadaýymyň pähim paýhaty bilen şuň durmuşa geçdi. Biz her bir ädimni türkmeniň şöhratly taryhynyň dawarlanmasyny görýär. Her bir ädimde täze taryhy wakalaryň şaýady bolýar. Şuň özi dogurdunum Türkmenistanyň bir dünýäde özüni bir parahat süýji döwlet, dünýäde bir agdy birligi birleşdiriji, halklaryň arasynda bir jewitleşdiriji ruhu güýji ýaýradyjy döwlet hökmünde şuna ikrar edilen döwlet. Arkadaşlar gahrman serdarymyz dünýäniň beýik ýa-da Birleşen Milletler Guramasynyň uly mejlisinde çykyş edende de magtymly atamyzyň adamzat diýen goşutundan hetirler aýdyp berip, bir Pragaýynyň tutuş adamzady ýüzlenenligini, şol Pragaýynyň paýhaty bilen şuň türkmen halky, türkmen lideri bütün dünýä ýüzlenýänligini dünýä aşkar edip berdi. Şu zatlaryň öýle görýärmi nähili taryhy döwrüň beýik wakalary. Biz şuňa gowanyýar, biz şuňa begenýär. Şol sebäplen sonra biz öz güýjümizi, gaýratymyzy gelecekki ýyllarda gaýgartman rahmet çeker. Rahmet ýeňişleri bilen her ýyly şeýdip toylar, her ýyly jemler, täze ýyllaryň badalgatyna barar. Şeýle bagtyň gujagynda ýaşadýan, bagtyarlyň goýunda ýaşadýan, gahrman, mehriban arkadaýly gahrman serdarymyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny alyp barýan ýylt bähwetli tutuş adamda rahmetli, tutumlu döwletli işlerini hemişe rowatlaryň ýar bolmagyny tüýsüremden arzu edýäris. Sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Magtymly atamyzyň adyny buýsançylyň göterýän ýylymyzda diňe üstünlikler ýaranyňyz bolsun. Sag bolun, saglykda toýlarda görüşelim. Toýlaryny toýulasyn.